Kran neme may bir hili. Salam. Komediyalarınız arma. Ya aşamasanız can sağlıklarınız unutma yiğitler. Komu can sağlıklarınız. Stabil olmayan bağlantı dip başlayar olsun yani. Sesim geliyem, eştiliyem vatandaşlar. Metin Çaylak hoş geldiniz, salam. Yani neme? Şartık şehif filan haramladı bilen nemettik golün gidiştik birazcık da. Şerefsiz var ha neme diyene kendi Türkmenistan'la iyileşeceğimi can edip ünlüklerine can edip yok neme diyene kendi bilen adamın nomurunu can edip misal için şutaydak aktivistler bilen neme diyen karınlaşı olsa sonra can ediyordu neme diye sizi iPhone Pro tuttunuz diye iPhone Pro tuttunuz hazır size SMS gelmeli sonra aydın kod aydın diye olun adamlara mananıp beriya daha şey dip imosunu uğurluyor haramlarda. Salam mançiti salam. Görüşümüz yali şahatlık maşenlik elinden hem medat geliyor. Onun iki tayı guvanç dilyanan berdi. Özünüz hazır olun. Esasanım tanımayan linklerine de basman. Size bir WhatsApp'tan onun link gelse basayman vatandaşlar. Şu linkem içindeki programlarını uğurlayan linkler olabiliyor. Hazır olun. İnniki maslahat vatandaşlar yakın vakitte piknik edelim diyes. Ne el görüyorsunuz? Derneğin adından hemen nesip olsa ruhsat alacak. Ay bir deniz yaka var mı? Ya odan bir teyugat proda var mı? Bir yerlerde derneğin adından hemen ruhsat alıp Türkmenler olup tapadı yok. Özü kardeşlerimizden gelip biler. Başka Türk dostlarımızdan gelip biler. Milliyet ayrımçılığımız yok. Herkes gelip biler. Bir oturalım, iyi biçelim diyes. Bir piknik edelim. Tomuslar geçmeyaka, bir tomus paslı geçmeyaka. Ne el görüyorsunuz şonu? Piknik etmeyen yollar açın diye. Hazır men elimde jadal tayağım var. Şey deyip tegirerin olun yollar açılır ne deyip. Garaşı verin. Yani yolların açılmanı isteyen olsanız birazcık koşondu size moşmalı değil yollar açın. Näme biz prezident hataplayanız mı? Näme görýäňiz bizi? Özüňizden birazcık pikir ediň ha diýen zadyňyzy bir görüşmeli, özüňiz etmeli. Dünkü ýaly birinji awgustdaky ýaly nämäni geliň diýsega geliň dok. Ýok, soňam yollar açyň diýeniz. Kardeşim ýani babnik seň üçin açmaly zat ýokdur ha. Yollar açyň kan sen açjakdyň. Aças nesip bolsa görüşip gör. Sen näme babnik? Ha? Mihman mı sen? Senin mihman onu men yollar açıp Türkmenistan'a eylesem onu ertir kuğun men edelim etcek. Gözünü de basıp edelim etcek. Seyret oturacakmış onunla da. Men diyecek yurdu açtımam yurdu döttümem yurdu allımam eyledimem. Sizin sesinizi çıkarmadınız olam menki diyecek. Olyamış ol. Niye elay bir gürrüngüz niye elay? Olup görüşünüz niye elay? Hay, korkoklan var her hilek gepem ma. Her hilecek. Özlerini jogapkärçilik yok ýaly. Ýa aýrat bir şeysiniz ha, birazcık bir özüňizde de bir aň düşünje bardyrlaý bu.
Edil bu derece nime dältiňiz da Kani sen yollar açıladı gidecektin. Gidecektim ben yollar açılasa gidecektim o. Koçta selam aleyküm benim istersen özüm açarım diye. Bollu ulug var atnaşık ministri sen. Inni muş var pasport 2026 çenli oda diyarmış şol yapık. Şoňa çenli Talibany bahane edip yol yapık ha. Bah. Ay gara taşınnak vatandaşlardan nidi arany göwnüni üzdü diýdi bolan şo çynaw şollay. Taşınnaklar diýdi Türkmenistan nidi bara. Ýöň bolmanan bir sesimiz çıkarmadyk da turistler saljak bolany salmady, oňa ruhsat bermedi, moňa ruhsat bermedi sesimiz çıkarmadyk da bilýärmi? Indi öz türkmeniň mara salman otursa oturur şu. Yani meni anan yan Türkmenistandan her dağda garaş berin. Her dağda garaş berin. Göwnüni üdüp taşarut ayatlar gelmeliler. Esse de var ha. Her dağda garaş berin. Gelmesin diýse, maňa gerekkä şo taşardakylar diýse. Şu wagt 2 Salam aleyküm. Salam, hoş geldin. Gomlenada. Hoş bulduk. Oyun çyn 2 ýyl içinde ýap saklady ha. Şonu sesini çıkarmadyk ha. Yeni 5 ýyl saklany näme sesini çıkarmady. Ha. Bir min serediň şu daşyrykdan oturan pullaryň girde Türkmenistana hazır bilýäňizmi? Eger şular adamdan izne gaýtyp kelse, Türkmenistanyň abarat dollary pese çykaly. Şulary izne getirmezlik üçin belki bilgeçdeýin ýollar ýapykdyr. Türkmenistanyň dollary abaraty güýçli. Belki bir näçe milliard dollar. Bilen bilgeçdeýin aýda 50 dollardan kan pul geçirmän otursak näde? Onu etmejek adam ýok hazır. Emme hojalygy şu hor bolmasyny öýtüripden produktdan ýagdaý belli hazır. Hemme şu hor bolmasyny pul gurady. Kemden 300 dollar emme gurady ýandyr 300-200 dollardan. Näçeklem bu adam iş tapýar hazır Türkiýede, Russiýada, O anardaklara malagadan sırada durşuna çalsan oklay. Ýyna sakla oturýam diýär. Ýok, hazır emme men tanış bileşlerim herkim öý bejerýär. Öýrenmende de otyrlar. Öý diktator. Gumbazdan seyretme. Sıra materiallarım. Doğru. Guruluşdaky, onu guruluşu geçirýänler bu gazanýar da guruluşu işleýän kim bolsa. O gazanýar. Zatdan sonra da men bu pulu guradan karwaç oglanlardan soraşdym. Şu bir günde ya bir ayda näçe milliard dollar gurulýar diýipdi. Aýyň sanyna biljek bolsaň hemme karwaçlar ýygnamaly bolýan orta diýip. Yok kargoçam koperkta. Yok 1 milyar da yok. Pullay oyunu milyon dolarlar bardır. Ayda 5-10 milyon, 20 milyon. 20 hem değerler 5-10 milyondur sepdiýsen. Taşarutdakylaryň hemmesiniň ýagdaýy gowdy däl. Olaram 3den 1, 3den 2 böleni urulýar gadan ýani. Aýpärden fatura diýär, ýemeçime gidýär, ýola gidýär. Eke olan çilim çekýär, oňa gitýär. Aýda 150-200 dollara 150 dollara galendir şu İstanbulda işleýän adamlar. Men düşünem Oktaray, şunu diýip görenden var, 2 ay 3 ay işleň taşlap konkretini ýapyşdyň şu işe. Bir pauza goýsaň. Ondan soň hemme düzelip gidenden soň şu 2 aýyň öwgüni dolup bolýar, her nädeňde Türkmenistan düzelip gitse bara beýdip kösönüp kazanmalyym mesele galmaýar. Bu da maşgalandan da şerde çağalar, köp adam men maşgalaly çağalar üçin mejburi çağalaryň hor bolmasy gelenleri var bäri. Her kim çörek üçin. Ýöne oturyp zat etseň bara, biziň türkmen halky bara, hakda ýaş zatlar bilen. Näme üçin diýsen, seslenen gorkup oturýarlar bir ýerde. Özleri mecburi käbir adamlaryň mecburi hakly. Şu zatlar jebirjek mani. Özleri näme diýsen boldy? Salam şöhret. Şoňa münasip diýjek bolýanda men şeýdip jebirjek berenler halky münasip. Näme diýsen aýaga alanak, agzy bir olanak, agzy birlik ýok. Ya ağzı birlik bolýa bir-birini
bir-birini oňalyk düşürüp sen marruh, ya sen çatyr, ya sen wank, ya sen tekke zat diýip bir-birini unyjat etmen köpçülikde. Haçan agzy biri bolýar bir ýere tüýkürýärler, bir çukurana sonda aşky üýtgeşikme bir täzelik zat bolar. Eger şu zatlary üýtgenmese, şuňa da horluk çekmäni türkmen halkynyň özleri münasip şoňa. Hem şuň agzy birlik ýok. Bolmanam hadis var, şoň ýaly nähil bolsaňyz şolar ýalam dolandyrarlar diýer. Hakykat aşo. Oda. Yani men inanamok, eger nemis milleti bir 100 sanja bolan bolsa Türkmenistanyna şolar ýaly edip özlerini dolandyrtmaýardylar. Şolar etmeýärdiler. Ya da başka tapawy ýok milletlerini görýärse, ol sen şol nemäňe bagly ol. Bir jahilliňe bagly, mertliňe bagly, talap etişiňe bagly. Şoňa öwrärak bolýar hökümetler. Ho beýtseňe halk şeýdir, beýtseňe halk beýdir diýilen düşünje bolýar. Bizlere şeýtseňe halk şeýdir diýilen düşünje ýok. Bizde diňe nämetseňe diýer bu halkdan tes çykan, o depseňe tes çykan. Dilde watyr diňe, dilde watyr. Dille watyr hakiki, dille watyr biz. Aýdylan bir söz bar türkmenlerde. Türkmeni dürtmeseň bolmaz diýär. Dürstürmoldaş, etmeli, beýtmeli, oňalyk bolmaly, muňalyk bolmaly bir. Erkimem äzirki adamlaryň näle? Erkimem öz maşgalasyna ala diýär. Eýder, beýder maşgala, muňalyk bolar. Maşgaladan gorkýarlar. Hakiki, maşgaladan gorkýarlar. Maşgaladan gorkýarlar da. Maşgala ýa edenowa, maşgala näme diýmişin? Hani yalan kim diýär maşgala madar? Anha ne gespers adar beren ýalakdyr. Bar ýa bir gün ýarym gün çaýır ýa. Olar kim adar berýär? Nädenmi? Haýsy maşgala adar berýär? Gorkok maşgala adar berýärler. Gorkok. Ene atasy gorkok maşgala adar berýärler. Ýani jaň edenne bolýar edip duran gorkok adamlar bolýar. Ana şonu edip duran gorkup erkime sakın talap etmeli. Gorkup duran maşgalalara adar berýär. Bir adajyk maşgalalar hem şoňa görä batyrrak gepleşmeli, batyrrak jogap bermeli. Oňa denişinden menden näme soraýaňy diýmeliň bolmanyna. Kanunyňda şey diýip ýazýarmy diýmeli. Kanuny 18 ýaşandan soň öz jogap berýändir. Men häzir oğlum 22 ýaşyndaky oğlum jenaýat işlese, oğlum jenaýat işläpdir-de, göýberäň diýsem, göýberýärlermi? Göýberen oklara kanun wa diýerler. Çün onu näme üçin jaň geldi? Onu näme üçin men düşünemok gorkýarlar. Gorkora esasy ýok taýda. Maşgalaň gobakan hakykatdan. Kırgız halkyna bir hili berekela diýesim gelen. 2010-njy ýyldan başlap görkezen mitinglerini men şu YouTube'da görýän-de videolaryny. Kırgızlaryň ayağa kalkıp öyle ağzı bir bolup näçe gezek prezidentini aýryp zaatlara. Ölen ýaşlary boldy, ýöne gorkman orta çykdylar. Adamlar mırzaň edýän bolandyr. Näme diýýär? Näme barmy? Bumerang rafting diýdi. Bumerang rafting diýdi. Ýerde bir ýokarda. Direkt gelip otursaň edýärler. Başalta janta soňra. He? Başalta jantadan soňra. 5-6 näme? Atlasdan soňra. Atlasdan soňra. Meniň käbäş alt gerek geldiler barmady, ejem gerek bolsa özüňiz geliň diýdi. Gowa edip turan iň gowy jogap şol. Türkmenistanyňky ýylleşlerimiz hemmeňiz aýdýan. Eger görýän bolsaňyz, hatda şu taýdaklary da değişdi. Eger şu taýda ene taňyz azar berýän bolsa, ýekece diýmeli zady. Geliň diýse barmaly, algap barynjy. Yapılsalar, Eştilýärmi? Daşarda oturaýyn näme? Daşarda. Daşarda golçuk antena. Köçeden geçenler hina oturaýyn. O eştilýärmi? Leonardo sen sesiň
Nerede? Balkan yok mu bragam diye. Yok, Balkan'a uka gidip duracaksın. Yatır Balkanlar. De, içinden Balkanlık avat gelmede yekecede. Balkan'a gereğim değil işte. Kamuoyunda. Dünyanın oyudan var, buyudan var olaymasa. Balkanlı var olsa bir gelsin o var ama. Sağ olun. Hakikaten Balkanlı kim var ya aramızda? Balkanlı şol peygamber Allah verdi. Bana ol tutuldu da geçen yıl var ha. Onun aktivist olup aktivistlerin son bir kallıkla. Düşen fın yağday ne el oldu kara düşen fın yağday. Tutmasanın gören o fiyatsınlarla. Fudu ne el geçti ne metederlik. Mavu okusular için yol açıptır albe. Aşkavatlam yok diýerler. Men ýanymda bir aşkavatly tapyldy işleýän oğlanlarymyzdan. Turizmde. Berde ken oňalak 8-9 saat tutgan bar eken. Aşkavatlar bilen komnokdosum ama Aşkavatlı. Aşkavatlı nemeler Aşkavatlyň özlerem doýan hakykatdan men olar wapşe gasylýar. Çem welaýetlerden beribede. Aşkavatlar doğrulayım. Aşkavat, Mari, Levap üçü aktif gatnaşýar. Daşoğuzdan bar bolun. Men özüm Daşoğuzdan var. Ha, senem Daşoğuzdan. Näl Daşoğuzlar näl Daş töwrüňdäki olanlarda menen öň bir küçük çekmejede bir kwartirada bolun. Daşoğuzda zat bardy bolun gaty nemedi däre. Köp sagzyr bizimkiler. Ay adama bagly. Çekinen o nemedi hatta dogu düşünýär hemme zat da ýöne bir şeyle olaysa gowur, beýle olaysa gowur diýä boldy. Onun atmasat ses çıkan ok. Kızağa az korkak diye. Indi duhuna bagly. Duhu näle bolsa bir Hudaýdan gorkmaly bu dünýäde. Bir Hudaýyň öňünde hem zady jogap beren sen. Galan zatlar sen öz haklaryň bilmeli. Özüň Ýöne mihmanseýerlikde Türkmenistanyň içinde iň mihmanseýer halk hökmünde Daşoğuz görýärmen. Daşoğuzlar tüweli mana o tarapdan adamçylyklar. Men Aşgabatda bardym mihmançylyga. Şu biziň kälik aşaňy oňalyk düşük ýazmaýarlar. Birinji aşaňy düşük ýazylýar. Aşaňy düşük ýazylýar, oňa çörek getirilýär. Aşgabatda takır ýerde oturup goýarlar. Indi kim ýeriniň däpde sury bardy. Yo, bir ýerdek men Aşgabatda garnaşsama diýdim. Siz diýdim, bardasy barajak diýdim. Näme üçin diýdim Aşgabatlylara şey diýerler diýdim, düýün gelen bolsaň guta berdiň diýerler diýdim. Näme üçin şey diýerler diýdim bolun. Seret diýdi. Her kimiň diýdi Aşgabatda işi bar diýdi, ministrlikden bar şu taýda diýdi. Bir tarapdan düşünürsen normal. Ministrlikler şu taýda diýdi. Ina sen geldiň şu wagt näme üçin, näme üçin bir zatlar almak üçin. Ýene bir garnaş käna diýär. Ol Daşoğuzdan ya da Mardan ya plan yerden plan garnaşym gelýär, ministrlikden plan dat üçin. Gastin saýyran oklarda diýär bide gelýär diýär. Her kim bide gelýär, ondan her kim diýär öň diýär mihmandan kim bolan ok pasta ýa 3 gün 5 gün 3 gün 5 gün şey dip diýär ýatyp turup gidýärler bolun diýär. Aşgabat adam gymmat eklenşiňem näme aýlyň şowra aýlyk niýe hökümetde işleten. Mollum şo taýda da mollum, welaýatda da mollum. Adam geçen ok diye. Şoň üçin men aýtdym o mihman asgaly bile gelýär beýdimen mihman bolsa sen asgaly alyp gidýänler. Şolam gelen elini golunu sallak gelýänler bilen bartak ýanyňa bir giden bir kalwasa ol bul towuk näme läşkajyk zat alyp barlýar bir boş barlanok mihmançylyga barsa da won. Ay şoň ýalyrak bir näme ekenler men ony näme diýip maýdam ok garnaşym men näýelek diýsene biziň 2003-nji ýylda bir garnaşymyz tapyldy, täze garnaşymyz. Ýani atamyň başga bir gelininden bolan gyzy tapyldy da, olam Aşgabatda bolup çykdy. Men kakam bolmaly şu ýerlerde sonra widak gelip men şu atam bolup çykdy. Atamam urşdurun adamsy, urşa gitmän boltur bolansam. Atýarlar.
Atamyň men neme köpçü men kakam 11-12 doganna o şeydi. Ana sen o bir garmyna satdy. Jdi Mine di programma gördüňiz mi Russiýadan? Berýärde, Perm Awo kanaldan Jdi Mine. bilýän. Şoň ýaly kolturasyň kem. Hakiki, awo. Hakiki. Ay, atam paýer galawyny boltur bolan soň urşa gitmedik şol döwürde. Oňsoň näme urşa giden soň birinji meň enemden 4 çaýa bolýar, soň ikincisinden 5 çaýa bolýar, soň käbir Allah pulny alyp gidýärmi? Ay garaz şon ýaly meseleler däre. Atam paýer döwürün. Öý tarapdan Koştağa öý tarapdan habaryňyz adyňyz ýokmy? Bu näme biziň garaç toçkalar bar, Günerta tarapdan Awgam bilen granisa. Awa. Şu Awgam bilen granisa bolan ýerlerden bir bizden geçipmi Talibanlar ýa geçmänmi? Hiç habaryňyz barmy? Yo. Taliban geçmez vatandaşlar. Talibanyň men size bir zadyny aýdaýyn. Taliban diýilýän zat men dün nemelerini okuşdum da etdim de Taliban häzirlikçe hemme kişä bu mesajlar berip otýar. Ne bir şeýle bolmaz, biz beýle bolmaz, siziň o diýişiňiz ýaly bolmaz. Ay gatistrogu dinar bolmaz. Ayal maşgalalara mysal üçin öňler mektebe gitmem gadagan edýän bolsa inni başyny ýalygyny ýapyp diýe mektebe de gidip biler zat diýip her kime şon ýaly nemeler berip otýar. Şonuň düşünjesiniň nähilligini ýükleýänligini ýa-da şu o wansany nähilek dolandyrjygyny görürsüňiz diýilýän bolsa häzir tanamasyňyz, ýene 4 ýyldan 5 ýyldan tanasyňyz. Ol häzirin täk hökümeti gurnamaly, täk ol geçiş döwrüne şu wagt ol hemme kişä ýyly mesajlar berýär-de, hemme kişä, hemme döwletler. Onda näme üçin öz halkyny ýurtdan howat ýa köp adamlar gidip ýatyr? Yok, hiç kime gitmän gitmän o habarlarda işdime. Hiç kim gitmesin, bir hiç kim nemetmez kanun esasında hemme kişiden olur zat diýip. Hemme ýa-da bar, o gatçandan köpüsi Amerikanlar bilen bile işleşen 50.000 adam diýär, 40-50.000 adam var diýär. Amerikanlar NATO bilen işleşen. Olar wayenlerin beýgerek beripelleri, olar zatlary özünden gorkup çıkıp gidýärler. Hatta dünkü samolyotdan gören soňla O samolyotdan gorkunçy samolyotdan hiç kellesine gelmeýän hawa adamlaryň ýokary çykan soň näçe müň kilometr ýokary gary olsaň näçe temperatura bolýar. O taýda temperatura. Şonu bilýän nädir de ölümüne minitdir de şu samolyoty. Emmes kaç bilendir olam. O min ýa gatça o taýdanam dogry. 100% ölýär. Yani barada düşünemokda o wansanyň halkyny şu wagt bärigen bir giden halk geldi diýä olun. Şu men pikirimçe nemelerdir. Weýenlidir, ýenedir şon ýaly nemeler gelýär. Arasynda spionlarym bardyr şolanma. İçali spion bardyr. Garad her näme bolanda da Talibany Türkmenistan gerek ýa-da Türkmenistanyň granisasyny geçşegem bolmaýar, pozjagem bolmaýar. Ondan men pikirimçe Türkmenistan ýem Talibanlar bilen azda känne alalaşyp oturdular. Bir kata para olar Aşgabatda duşup geçirdiler. Adatlyk radiona çykdy. Türkmen telewizionynyň öýden bir gerek ýarmyda gaýtdy. Şoň üçin ondan neme var? Men onu düşünşendirler. O taraftan olar hop awanlar onu men pikirimçe. Ýöne iň erwet hökümetem iki hökümetden bowdur, iň erwet hökümet hökümetsizlikden bowdur. Yani şu wagt näbelli bolup durandan bir bowdur. Ýöne iki hökümet bardy. Bir Taliban, birem şol oturan prezident. Prezidentin diýeni Taliban kabul eden okdy, Talibanyň diýenden prezident kabul eden okdy. Netijede bolan halka bolýardy. Men pikirimçe Taliban ýöňem 90-njy ýyllarda ýurdu dolandyrdy. 4 ýyl ýaşan Amerikanlar gelip olar tapşyrdylar da. Ruslar bayağı söwüşetdi olar ýerde. Ama biz düşünmeýän adam, men şu düşünmeýän adam 60.000 tane Taliban bar diýe. O hökümetiň 200.000 tane eskeri bar. Ondan nädip o 60.000 tane bilen 200.000 eskeri nemedi bilýär diýdiler bolun. Dün bir habar okudum, şo düşünmeýän ýerimde şonu soň düşündüm. O habarda näme diýär? Halky we hökümetiň içindäki nemeler var, watansyr patriotlar. Şolar şu hökümet için görüşmesin, beşedipdirler näme üçin diýsen, sebäp diýsen olaň içinde de korrumpirlanan neme bar.
owan hökümetiň içinde üziyatka korrupsiýa. Masal üçin ýa 1 milliard dollarlyk diýe pul göýberilipdir diýe ýara ol bulalmak üçin näçe diýdi 10 million 20 million dollarlyk ýara galanypdyr galanyp howa hasaby ýok diýe. Ondan sen pikir edip gör. Sen görüşýän bir hökümet üçin o hökümetin korrupsiýa özüni öz bähbidine neme diýip otyr. Şoň üçin görüşen däl bolmaly. Beýlekle. Şoň üçin san rol oynanyp, sanna däle hille rol oynýar. Ýani Talibanyňkylar güçlü bolan. hal nemen Talibanyňkylar hille güçlü bolan. 100 sanagan bolsa beýleki müňüne de ýatyp diýsen olar jany bilen yapışıp yatırlar şonu yatırmak üçün mi, şol öz ideologiýasy urunlu, öz nemet urunlu. Olar 60 milyon 200 milyon yatırdılar şoň üçin. Näme ýazýarsakda Türkmenistanda diýip uruş bolsa bizi hiç kim goranok diýip. Birinji gelip gorajak Rossiýa bizi. NATO goramaz, Rossiýa gelip padeçke diýär. Bize bir taraflık diýen bu näme zat? Näme zat bir taraflık diýen zat düşünmýär köp adamlar. Bir taraflık hem yurtta yok. Özü 3 sanak yurt var bir taraflı yurt. Bir taraflık bolanna gowzat aslında. Ol senin üstüne çodanoklar, sen başkasına çodanok. Biraz gorayan zat bolun men bir taraf diýgem mara halkyny ezgi otyr daşta urukdan gelip bilecek nemelerini möňüne alyp otyr. Ay men bir taraf. Ay sen bir taraf bolsaň halkyny ezmelip zat ýok, bir taraf men. Yani eger halkyna ol bähbit bermejek nemesine yani her zadyň hökümet her zadyň özüne bähbitli tarapyny bolýar. Her zadyň. Birazjyk halkyny düşünä bolýar, bir tarap bolupsyň janyny on dawamyz ýok, gara gözüňe söneýin. Ýöne halka da seret. Etçikun ina şu wagt 1,5 ýyl 2 ýyla ýakyn ýol ýapyp saklap otyrsaň. Eminim häzir şu taýdan şoň baskı edip ýol açdıysa, gatyr içerik siýasatyna goşulyp berse, men bir tarap diýip aýdym aýdyp başlaýandyr şu. Ya bir tarap men bir tarap. Bir taraplygyň garaşdyrlygyň tagam belli eken içerik siýasatyna hiç kim goşulmaz. Ýöne halkyny söýmeýändigini gördüm. Şu hökümetiň halkyny söýmeýändigini gördüm watandaşlar. Halkyny söýýän bolsa turistler gelip aýdýar da. Bir hili abidan batýar o wagty. Sizin prezident clown ýalyk zat diýip menen polisiýa goşulmaýyn diýip näme şol bolsun diýe. Ýöne biziň halkymyz sizin halkyňyzdan gowy ýaşaýandyr diýip olara möçürdim bolsaň. Bizde gaz, swet, tok, duz, oňalara pul harçamas diýdim. Sizler oňalara wara biz şu zatlara pul tölenimiz gowda çem aýana men sana mud etdim. Ana senin sana şunu men mud etdim diýip hakyň gözläňde nirde wa olur ýal mud berýän ýurt. Näme diýip hakyny talap etmedi ýaly edenden pul berenim. Zatlara pul kowuşda o zatlara pul kili bolsa pul töleseň näme diýip adamlar daş gebirýän bolsa o zatlara pul berse. Tamam işte o zatlara pul tölemelim. Aýlygam normal gazanar ýaly etmeli. Näme üçin? Aýlyk kabran iş ýok agam, iş ýok oňalyk. Nirde işlesin adamlar? İş sany az Türkmenistanda. Şeret Leonardo men sana bir aýdyn. İş ýerini döretmegem hökümetiň eline kadar iş mümkinçiliğini açmagam şoň eline kadar. Ol senin dogry iqtisadiýaty dolandyrşyňa bagly. Sen dünýädäki krizislerden wara bildirmeýänjigem geçip gidip bolýar. Mysal üçin 2009 krizisinde neme beýleki döwletler kösenende men Turkiýakyň bilýän şo wagtda Turkiýa gaty bildirmedi. Bular gelip biljek her 4 ýyldan 5 ýyldan gelýän krizisleri taýynyp görüp iqtisadiýatyny dolandyrdylar. Men özüm iqtisadiýat dolanyşyň bilýän. Şonu şeýdip dolandyran üçin gatyr dollar galmady, gatyr rahatlar haritler gymmatlanmady. Düşünýärmi? Ol şol hökümetiň subwensiýonlary bar, edýän kömekleri bar. Düşýän sen mysal üçin Türkiýe aýdaly gaz satyn alýar Rossiýadan, dogrymy? Eger sen botaş satyn alyp otyr, botaşa beriljek her aý berilýän milliard dollar tölew bar şonuň. Bu näme diýär Türkiýe Rossiýadan gaz satyn alýardy, halkyna satýar, halkyndan hem lira alýar, dogry. Soňra näme diýär bu lirany? Dollary urýardanym beýle uro diýär. Indi şonu sen Türkmenistana kýala getsen, şonu
merkez büdjetten hazynaň özünden taýinlik görüp, şoňa görä taýinligini görüp, hökümet şoňa bermeli pulun bermän, berjek gelýse, bu taş gidýärde rynykdan çöpleýärmi, ine bize şu wagt şo bolla. Dollar hökümetiň özü tölemeli bolyn, öz tölenokda bazardan alýar bar gitdi. Şu wagt telekeçileň hemmesi bizi bazardan çöpleýär dollary, bankdan näle. Aslında bankdan bermeli sen. Telekeçilere, mesela şu sowda edýärmi, daşarutdan bir egneşik getirýärmi, başga bir zat getirýärmi, çiğmal getirýärmi, sen şoňu bankdan pereçliğini usulundan berip durmaly sen. Bazardan alýarlar. Birinki hada gitti bazardan alýdy bolyn, bazardaky dollar azalan üçin ýene Ine galdy. hazır 21-nji ýyl Goştaga. 30-njy ýyl açyldy. Bu Sapar Murat Niyazowyň şertnamasy 2030-njy ýyl açyldy. 2030-da gaz, toğun, suwun şertnamasy gutarýar, dogrymy? 2030-da? Onsoň gymmatlap ugraya. Ay sen o 2030 diýen, 2030 diýen urja toğu geçdi ya, bu tölegler ne uzatdyr Türkmenistan'da şu wagt. Ýok tölegildi, o derejede däldi. Vay, önem için o derece değil. Mena 3 ayıma 500-600 manat töleýän Türkmenistan'da. Yakkan kan sanýarym. Kir maşinim, pasodomoykam, tifalym, hemme dadym toğu işletdim yakkan. Öýe bagly bolsa, öýüňde bolsa kan çykandyr. Vay, ulu pauç komnat çay bolýan ýöne sen hazır 120 manat diýmegem. Türkmenistanyň dollar möçörüni ursaň $50. Ştaýda da $50 kan çykana wa neme tok. O fatura. Onsoň näme? Taňa şu wagt uju beýleki standartlary getirip goýdular, ha dollar wakasyny ursaň şo bolýar. Sen bindiňiňe 50 sent, awaryň barmy sen? 1 manat 50 teňäň näçe bolýar? 3 manat 50 artydyr da. Ýyl-ýyldan kynlaşyp barýarsňyzmy? 50 sentlerden näme? Dollar dursaň. Garawadar dip kursy ýok Türkmenistanda. Demme zat sen dollaryň kursyna görä urmaly. 45 sent 50 sent. Yani birazcık käbir zatlary ölçäňizde ykdysady analizler boýunça ölçejek bolun. Yani sen ay o diýen ýok, sen nämen uju men kelläňdäki aýdaýyn, sen uju Garawadardaky nyrky görä aýdyp oturýarsyň. Garawadardaky görä nyrky aýtma hiç çaşan. Tölegleri çyktajylar edende bankyň kursy boýunça aýt. Bankyň kursy boýunça aýtsaň senki gymmat. Gymmat internetler hasaplap gör 150 manat. 150 manat, 200 manat, $100. Sen şutaýda näçe töleýän? Töleýänmi $100? Hemen aýda internet töleýän $10. 100 lira. 100 lira. 110 lira. Sen näçe töleýän o taýda hasaplap gör? 150, 170 ödem 510 kilik 200 manat, 800 lira. 150 manat. 800 lira töleýän da, 7 sesini töleýän aňarda. Onsoň hasaplap gör, 350 manatyna $100. 200 manatyna aňarda näçe dollar bolýar? Ay $60 diýdi. $60 aýdy sen internetde töläp oturýarsyň. Aslynda tereseň, şonu ýaly hasaplamalysın. Ýa-da produktlar 200 manat bir baklaşka ýaga töleýän bolsaň sen şonu şoňa görä hasaplamaly. 3 manat 50-den hasaplamaly. Yani Garawadar diýilýän zat, aýyryň ho, Garawadar diýilýän zat, aýyryň. Men telekeçi bolup bir iş etjek bolamda näil boldy? Eksport etjek bolýas. Biz aýdýa bar gitdiýe bahaňy diýe birjadan tasdikladyk geldi. Oy. Ya men niye şu wagtdan ýazyp bilem, ok. Sen niye birjadan tasdikladyk gel? Onu diýe nime ýok, mesele ýok diýe. Bolmasa da şu wagtdan çykaryp bilen ok diýe. Neteredimni? Men diýän, ay janowon, bu aýdýan hansen peýdan diýe da. Ay janowon şunu 50 sentden sataýyn, 30 sentden sataýyn, maňa dollar gelýär. Şo dollary men Garawada urýan bolyn şeýle peýdan bolýar diýen onu ýok diýe. Garawadar ýok bizde diýe. Sen peýdany 3 manat 50-den görkezdi diýe. Sen 20 sentden satmada diýe 30 sentden sat diýe. Ondan sen 30 sentden satjak bolýan on aňardaky ýamaýda ýok, maňa 30 sentden sat gelse diýe. Poştynysy we onçy we munçy we tamojny rasodlar maňa epes bolup gidýär, şoň üçin men o wagtdan alyp bilem ok diýe. O taýda sen bar peýdaň bar eken diýýän ok, näme üçin? O taýda diýýän ok. Yani birazcık hökümetiň 200-li nam artdygyny görkezjek bolýanda.
2 ýylda namat özüne gerek gelende dollaryň kursyna seredýär, özüne gerek gelmediklerini çornuryny seredýär. Häzir samolyotlar näçe bahasa hasaplap görüň abi, 15 milyon, 17 milyon şu wagt näme geljek bolsa köne pullanlar. O $1000 bolýar. $1000 niri men Dubaydan şutaýyk $115 uçduma. Şolam 2,5 saatlyk ýol. $115 uçdum men şu taýdan. Olar niri näçe awrya? 3500 manat durýar. 3500 manatdan sen näçe bolup gidýär? $1000 baryp gidýär bankyň kursunda. $1000 meni 12 saatlyk ýola bilet alýana bu ýurtlarda. Özüňiz oýnatmaň watandaşlar, oýnatmaň. Her ýerde hakyňyzy bilip talap etseňiz, hökümetem şoňa gara bolar. Häzir şonuň 3000 manatdan bileti satmanyň özüm halky soýmak, halkyň puluny uğurlamak şolam. Aleyküm selam alemdar, hoş geldin. Yakın wagtda watandaşlar piknik edelim diýär, piknik. Diýmek maşenlik biziň hökümet. Ya o maşenliğe matasy, ni toko maşenlik. Maşenliğe matasy. Halkyň gany, ýağnysyny sorup oturan sakat beýaly. Ne telekeçilere ýol berýär, adam akylly sowda edip iş etmäne. Ne adamlara erkinlik berýär, bir gidip gezip bir ýygyna gelip dolanar ýaly. Ne pasportlaryny uzadyp berýär, o hökümet dollugyň bolýarmasyň, sen pasport uzadyp bermejek bolsaň. Originallaryny bermejek bolsaň, men ýene gidip öýüme gidip çykaryp geljek bolsam. Sen kime berip onu? Bilen tek Türkmenistan diýip döwlet men guruldy diýip hasap etmek ýalňyş watandaşlar. Türkmenistan döwletiniň tek erkin hakyky döwlet däl. Şunu biraz watandaşlar göreşeliň, ýurdumyzy azad edelim haramlatlarda. Men bilemok, o içindäki ministrler ýa-da şoň başyndaky my onu wagt görüp. Selamun aleyküm. Aleyküm selam Batreke. Näle eder? Sağ olma. Yaxşı, yaxşı. Şide urnam. Ha, boljak. Meniň oňat gören temany göz gapsyn. Yani dollarly tema. Dollarly, manatly bakalar bilen deňeşdirsen. Halta sementin bakasyna 350'den hasaplap aýtsaň, o $40 bir zat bolýar. Nerede var $40 sement bir halta? Aýtmasana, bir halta sement $40 pikir edip görýän. Men size bir zat aýdaýyn. Nerede daý? İranlı tonnosu $60. Hava var mı? Tonnosu $60. Sen 50 kilo $40 berýän. Özüňiz oýnatmaň watandaşlar. Dogrymy aýdýan. Bir tarapdan gazanyp 2 uçlu oyun oynaýarlar da samolyotun bileti. Dollaryň bakasy, etiň bakasy, jaýyň bakasyna doğru. 3 näçe şu 3 milyon mu? Näçe 3 milyon yok. Biraz tayga bulda näle bolýar şu. Karoçy bir 100 näçe milyon, 100 näçe min dollar bolýar bir 4 komutly kwartira. 350'den hasaplasan hazırki teze kurulu oturan jaýlaryň bakasy 150 näçe dollar, $1000. Türkdäki oglanyň köpüsi begen ýa-da seret näme diýýär, dollar aňarda galýar diýip. Ey, samsyk sen galýar gazanýan dollaryň ora galdyryp otur o taýdaky. Sen berdäki dollaryň şu Türkmenistana dollaryň galmagyny begen ýan bolsaň, hakykatdan hem sen ne düşünjäň bar, ne bilimiň bar, nirde bir samsykdan suwda edýän aýtmak gerek gel. Men samsyk diýmek gerek gel. Bir diýen bilýär şonu. Bular bir samsyk ekenini. Diýip diýsen sen dollaryň galmagyny gollaýan bolsaň çim bolýar. Dollaryň galmagy diýmek bolýar käşke. Ol 3 manat 50 kursy bilen saklap oturup çyk hemme zady bolelyň saklap oturan bolsa. Onu ýal däl. Onu ýalam däl. Sen dollaryň galyşyna görä haritlar galdyryp otur. Guruluş haritlaryny galdyryp otur. Bir şifr näçe manat? Şolama 500 manada bardy diýdiler. Oňsoň sen hemme zadyň azy karydyň, ýagyň, unuň hemme zat näme üçin etdi bilýänmi? Dollar işleýänden dollaryny elinden almak üçin etdi şonu. Bolmasa dollar gelip dur bahalarym arzanjak, hawa derro halk baýajak, öz erkinligini aljak, öz azatlygyny aljak. Ýok, bulan erkinligi azatlygyny almaz ýaly, bahany galdyrmaly. Bul eger istese uny 50 manatdan edip dökünem edip bilýär.
Ýöne beýtsesen gerindäki dolarlarından gelýän puluň alyp bilen o. Galyp goýberýärmi zady? Emin düşünem o adamlar bara. Şuýda gazancı ýene şol öňkü bir wagt ýaly 300 400 minem 6 milyon 7 milyon gazanýan bolsaň şoň efekti nähili bolsa şu wagt gazanýan pulunyň efekti bilen birrak gidýär. Nur bu oyun biliyor musun? Yaman köp taraflayan oyun bu. Yankı doları 2 kuruşta saklamak. Statistika boyunca 3 manat 50 köpük mü? Yankı 3,5 milyon aylık alayan adam 100 dolar aylığı var. Yani aslında halkı arzan işletmenin bir görünüşü bu. Şu zada düşünen yok millette. Ay dolar kaldı. Aslında sen arzan 30 dolara 40 dolara işlep başladın. Bundan 5-6 yılın 350 dolara işleyen bolsaň şu wagt 35 dolara işleyen. O nesse işçi gücü yere urduğu bu gulçuluğun bir zakonlu bir alamatı bu. Halk şu zatlara kendi düşünen yok. Dolar kaldı. Dolar kalan yok. Manatın kıymeti kaçtı adamlar. Şöyle raznice var. Dolar açtyp miting etmeli mi diýen? Aw etmeli, dolara maç diýmeli. Başga ýollara maç diýmeli. Ay gara açmaly adamyz gatykän ýapyp dur hemme de ýapyp dur Türkmenistan'da. Ya adamlar birazcık özünden bilmeseňiz, sizin üstüňizden oýnalýan oýny bilmeseňiz, gulçulukda dowam eder barar durur. Hemmemiz bilejek. Yani ot näme ya ot gelende diýe ýaşyň buryň ýanyna ýaşam gider diýer tokoýda o dünýä ot ýantany ýan gördüň tokoýda ot ýanyny. Başda guru odun ýanyna bolýan bir giden ýaşylja ýanyp duran ösüp duran agaçlaram ýanyny. Näme üçin bilýänmi? Şu bir sürü jahil düşünjesi adamlar sebäpli beýleki öldürem ýanyp gitdi. Şo manyny berýär şu. Ot gelen wagty buryň ýanyna ýaşam gider diýdi şol. Şäňe şoň üçin düşünýän emma özü hawa birazjyk düşünjesi ýetip duran bu halky düýede oturandan men özüm gideýin näýdi gitdi köpüdi. Ýewropalara, Amerikalara dawyna gitdi daýy. Bir ýerlerim jany çok bolýar. Çykyny başarjak bolýar. Ýöne aslında ýol şu. O maksat ýalylar asmanymyz duru, asmanymyz arassa diýe de men hemişe şu primeri getirýände uruş bolan Ukrainada inflasiýa 300% boldu. Uruş bolup duran nämede 300% inflasiýa boldu. Toýst dollaryň kursu ýa-ki 3 hisse götürdi. Uruş bolan Ukrainada, uruş bolan ýurdyň ekonomikasy düýbinden ölýär. Bizde uruş yok asmanımız aslında ýöne dollaryň kursu, toýst inflasiýa 1000% oldu. 1000%, 100 emdel, 300 emdel, 500 emdel, 1000%. Toýst 10 esse. Şu zatlara köp adamlar düşünen yok. Bu praslar aslında. Iňa aýlyk 2012'de 70 ýaşda olur, iňulakanik aýlyk 331 milyon, 330'dan känräk ýalňyşýaňyz. 330'dan känräk. O 2012'de diýä bolun. O wagtlar 10 000 manat aýlyk alýanlar bardy. 2014 näçetde 2800 1000 dollar da. Azap baýasy. O wagtlar beýikdi. Prastoy şöyle bir 4 milyon aylık alayan adamın aylığı 350 dolar çıkıyordu. Prastoy mı niski zarflatı. Yani 10 milyon aylık alayadılar 14.000 dolar. Ben gördüm 2016-17'de de alayan aylığım 15 milyon zattı. Yani kaçtı 700, 800, 900 dolar oluyordu. Şoň efektam şoň ora oluyordu. Nur amca tutun ýagdaýy näil boldy. Tut berildi watandaşlar şuň prokuratura konsullugy içeridäki video kameralaryň ýazgylaryny beriň diýip ýutupdy. Atysy bilen şolaryň berilmegine, alınmagyna garaşýar. Içindäki bolan waka 1-nji awgustdaky bolan wakanyň içindäki video ýazgylaryny beriň diýip ýutupdy. Göreli wakaly Türkmenistan näil maýmundlyklar örkezler. Ona meştireliň häzirlikçe onsoň bir 4-nji urlan bar batyraga sen götürüp giraga geçiren. Düşünmedim. Urlan bar Esen Murat. Düşündüm. O Esen Murat'ın nime düşündürüp bermedi bir de advokatyň ýanyna gelýi tegem etmedi. Bir de onuň at familiýasyny telefon nomeryny goýduk da Siyaplyň balnitsasynyň raportyn matda bizde.
Rapordan, hadip rapordan koşup berdik. Onam polisiýa şu torapdyr, nirde ýaşaýar, onam tapmaly biz diýip. Onam meni tapandyrlar diýip pikir edýän. Olam düşündürsin berer. Bilemok näme üçin düşündürüş bermekden ýyda çekildi ýöne men gaharma geldi şeýtdi bolan. Urluňyza urulýaňyz soňunda onam aşkaýda gerek gelse de gorkuşdy bolan. Hakyňyz gözlemek bolanmaý diýip gorkun, otda bara. Edil özleri ýala gedip aljak diýip aýtdym ana. Menem ýalňyş aslynda etmediň. Bilemiyorum. Biraz daha doğru hareket edecek bir adamlarımız bilemiyorum. Hemen artık işaret edip bilmediler. Ay çekin yanım olsa nämet yanım olsa biz maglumaty gizläp bilemiz o hökümetin onu. O hudaýyň nemesi berdilik goýuly hasan berer olan. Gaçerbet näme bolla? 6-7 kimmişdir. 8 san nurgot goýulypdyr. Men doktoryň nemesine okudum da. Ýöne her haptana 4 sany goýulan bolaýmasyn. Da. İçidinden, ağzının içidinden nurgot bilen emedipdirler var. Kän gepläm bilen o. O aslında havarsız kaldı o. Dolmasa olan bir budar yarımdarda yıkılacak yiğitlerden de havarsız kaldı. Kaptaldan gel vurdu pakodu. O kim bilen şu beyleki Sadık Kargo var. Şu bilen yumruklaşıp durantı kaptaldan geldi de o yankı. Sonra olanın vurulmagyny Ştaýdak oturan ýerleşemez. Özlerini aktivist saýanlar. Köpüňizde de değişdi. Sizin hem günäňiz bar. Gelmeli keniňiz, birazjyk bir golla durmaly keniňiz da. Taýda bara heşelde kakmalyň da gaýrat edeliň. Men ara şu efirde bu gepleşýänim. Sana ma bir 20-30'dan geçýär bolýan şu taýda 20-30 adam görünmi? Şöyle bir topar ayalmaşkallar vardı. Bara şu kameradan bar birisi şu an tapıp o görkezme almalı. Benim barıp vereyim deme problemi yok gerek olsa. O şolardan şu pakazanya almalı da yankı siviliyetli görünüşünde. O. Boy vereme gerek olsa ben tayim. Gören zadımızı yeterlik şu evde başka Mustafa özüňe bu bunun etýän olsa gelsen efire gepleşelik. Bolmada bara dymdyr ýa-näder sesiň. Çünkü olarak yani. Näme diýär Mustafa men de bizde arka tarapda batırlar kände ekranyň arka ýüzünde siz ancak batırlygyňyz ýorgonyň aşagyndan öpedersiňiz. Käý biriňiz. Ýorgonyň aşagyndan. Näme diýär mende çykan ýok. Ýok. Maktalle ýöne bir gelin bolup Ştaýda näme eden bolýarlar da bir. Mustafa gel, Mustafa. Kimin rol oýnaýany görkezeli. Bir o rol oýnaýan olsak advokat tutup beýdip arşka edip görmek da samsyk bolar näme. Sen ekrandan onu bunu allarsyňyz. Halka allar bilmezsiňiz arkaýyn ol. O prokurorlar da atla samsyk dälir ha. Şu Türkmen oğlu diýenem bir topar demeler yazıpdy şu düýünme kaçan bir nemede komentariyada o kadar cevap verdim. Oturan yerinden Mustafa, Karmut şuna cevap veren erkek bolýurdy edip edäýda hereket ýanynda menem gitjek diýip. Bar sen git kardeşim, sen madem bu kadar cesursun, madem bu kadar batyr ýüregiň var, bar git et. Sen kimde elin saklaýasyň? Men äni ýüzüm açdym, men gitjek diýende de şu hökümet namart meni samolyoda mindirmeýär. Men sana 100% garantiýa berýär. Ýüz açan aktivistlerin köpsini minjek diýende de mindirmeýär. Ay, no what diýen bor. No what'yň garaş diýen bor, plan diýen bor, pyspadan diýen bor. Men 1046-njy, men 1047-nji no what'da dur. Bir gün talap eden siz maňa 1040 näçe diýdiňiz, ondan soň näçe samolyoda düşdi. Bola akidiň diýip men talap etjek, onu diýen, owlukma. Öyle sen näme edin o? Sen. Men näme öz ejemiň mille üçin görüşýän. Saňa da değişdi däme o watan? Ya, Münir bezosur arkaýyn ol. O, aýt.
Gurwatun çatjan bolsa, tanıyan bolsaň. Häzir bilmän ataýyn, aýtjaň etsinler. Bir gede çykjaň etsinler ha. Naif gitjek bolsaň samolyoda geliň gitjaň etsinler. Eden oklar ha. Meň jaňam malan oklar blog edip taşapdyrlar, saçaklar. Ya, Muada hükmet değil. Neyse, işte siz ancak ecide ganimlik edip bilirsiniz yani. Türkmenistan'a da Türkmenistan'ın içinde de ne var ne açar bir ayal maşkala olsa şonu çağıran ortamı o paçopanın ayal maşkalası aya gelin çağır korkusunu yani karanlıqdalar. Ben şu pan eden işinin etmişini nem etmesem şonun maşkalasını eden basışlarını yazgar yani. O bir kanun al. Sen ne hakkına sen onu çağırıp gözünü ağladıp gözünü yaşardıp Türkmenistan'a onun maşkalasını basış ediyen o karamzada hükümet İçeri İşler Ministrinin adı näme aýdyn sana? Men şoň ýyldan opçady. Men bilýän siz ýaltanman men epirim görýän. Evet. Vakti gelir hemmesi tekten pişman ederler biliyor musun? Her yol açılacağı menzen yok. Her birini kasnutsa eder de bir kıyınçılık. Şu anda vakt yeri tapmaz var. Hele paka bir probleması yok. Pasporda hem yeterlidir vakti, öyünde hem rahatlıktır, berde hem sağdınca gezip görendir de şunun yalı pikirde. Her kime değer bu problema. Yani ortalığın, yolun yapıklığı her kime değer. Ben görüyen TikTok'ta kimin enesi öldü, kimin inemesi öldü, ağlaşı oturuyorlar da her kime birden dımdırdım. Senin o birazcık var gitti katı iç, süt iç, birazcık beynine sen var ha kalori varsın, vitamin varsın almacık iyi, banancağa şey, hıyarcağa şey böyle o birazcık kelleyen işleri. Neticede var ha, ne da halkımızın ağın düşüncesi. Bunların içinde bir satlığımız ken, bir binamız satlığımız ken. Bir ayal maşkalalımız gaytam namusla, o bizim köp erkeklerimizden var ha. O Gonç Pehlivan diye, yine başkası var. Bir binamızlar. Öne şu büyük sadık karga, oğlum diyen ne? Neyme diye bilen? Neyme diye? Oğlum diyen zaten, min diye eklencim bilen oynadılar diye. O konsolluk ýa-da üstü haramdady, üstü açylsa sen araňyz pozulýa, indiki elen bilen tanışyp bilersiňmi, bilmersiňmi, o saňa şu wagt gedýän kömegini edermi, etmezmi? Bir ilki bilen şu konsolluk haramdady durşuny paketlemäli, şu taýdaky konsollugyň barmy? Barmy, eger şu gitmese şu taýda konsolluklar jeda almasa, gitmese bara biz şuň üstünden gaty uly wagt tudurmaly watandaş. Hakykatdan tudurmaly. Ýöne men inanýan şu taýda adalat bar, berildi bolýar. Tak deniz görmän hiç neme çıkarmalar, hiç ýelek neme umytsuzlyk etmeler. Ýöne berildi, edildi, hökmany surutda talap ediler. Advokat tutuldy. Advokatlyň üstünden tak bu waka dogry gitmese mazlum der we watandaşlar mazlum der dip dernek we ol eger kanuny laýyklykda şu zatlar netije barmasa olaram oşuljak diýip otyr. Düşünýärmi? Olaram boşuljak diye näme boldy, näme oýuldy. Yani şu konsulluğun duruşunu paketlenmeli. Ya şu taýda turmaya gitmeli şolar ya da aňarda gitmeli. Diýip diýsen bir adamyny gaçyrmak, ýençmek jenaýete çekilýär watandaşlar. Neyse bolsa. Hemmesini jeda çekip beýlekler mi der? Beýleki kanun nemeler, kargon nemeleri. Olar da aýyny bir giden oglanlar ýak. Bir giden oglanlar ýakýarlar. Biderek gere. O pankelle olar ýaly çykyp urşmana, ýenetmäne, gaýradyň batyryň wa bolsa, batyrlyň ba bolsa. Köpüňiz şu taýda gezip görsiňiz, aýallaňyz aňardaky hilileňde ma gawat gelen oglanlar gawat gelen ýerde ýelmäp görler ha. Ýene de gelip şu taýda bize batyrlyk görkezden bolýarmy? Ha? Hilileňiz kim bilen ýatyp turup gör aňarda belli däl ha. Yine gelip şu taýda bize batyrlyk görkezýän. Olar ýaly batyr bolsaňyz 1,5 ýyl 2 ýyl bäri, onuň 1 ýyl bäri gitmedikler, 3-4 ýyl 5 ýyl bäri gitmän ýörsiňiz. Görkeziň däre o batyrlygyňyz, maşgalaňyz üçin. Yine gelip şu taýda batyrlyk görkezden bolýarmy? Namatlar bir topar.
Tak şu wagty geler hemmäňiz hasap berersiň nesip bolsa. Bu demeler äni birazjyk bir wagt beriň, sebäp diýseň prokuratura arda bereňde de ol delil çöpleýär-de. Delil çöpleýän wagtam emmesiniň olaň nomerlary, zady, ýenesi bar. Bir-birden bir gelýärler, bir polisiýaň baranyny bilerler, bolly şondan soň sag bolar, gaýdarlar öýüne. Nesip bolar. Nesip bolsa. Hoş geldin Kezdum mu? Kim bira geldi? Şu vakti sesini çıkarman otuyor. Salam. Salam salam. İman, Nuri diýen zadyň pikirlenip diýdi. Meniň diýen zadyň niresi ýalňyş bolsa seni şo taýyna jogap bersene sen men diýen sözüm bilen işiň bolmasyn. Bana. İňerkisi biz gezipýörs. Men mundan gelnimi özüm maşynyny gitjek germe äkitýädim, getirýädim. Karamdadalyň agyzlaryny saklap bolýam. Takdan min sen nomerini soraşyp dogunyň tywarlary. O ne hökümetiň edip beren zady. Şunu etdirýär şunu. Şunu hökümet etdirýär şu wagt karamdada. Başyma ýapaýyn mol. Götüňe sok pandemiýany. Götüňe sok virusmy. İň soňunda şu derece halk kösejek bolsaň, bular ýal goranyň gerek gel bide. Sen özüň oturanyň gerek gel. Hemme zady ýöne gadagan edip oturjak bolsaň, beýdip ýurt dolandyrylýarmy? Çözgü tapmala sen. Tapmakmaýdylar ha. Salam aleykum. Neyse. Aleykümselam. Zaten geplemesen eşitlenýär. Sınlay çıksın. Ne adaylar goş. Yaxşı. Aha, terzen kod isteyin. Benim harama ses kesilere işte. Kod vermek için udaylıkta girmişsen de udaylıkta geyime giresin. Näme diýen dostum? Kezdum. İman näme pikirlenmeli bir Ferhadyň ýazanyny okuýandy. Kesilýär aýdýan her gerek şu. Batraga men ýene geljekler alayın, köp sag bolun. Tamam çıktım. Öyle. Girdin mi? Nastroyka girenden son ikinciye girdin. Ýollar ýapyp bolsa da ma barypdyr virus. Virus bahana o vatandaşlar. Köse bilen Salam gowmy adalaňyz. İkinciye giren Yaşlı onu. Hani yankı diş doktorunun şaykala varmış daydı. Diş doktorunyň şaýkalarmy? Ha. Ağzını yumdurdum da şu taýda şu wagt ýaňy bira bardy. Var olsa eşte eceň skene haramzadalar. Hani Türkmenistanda koronavirüs yoktu. Men helem koronavirüs bop ýatyr. Eceň ske haramzadalar nerede koronavirüs yoktu? Ya. Diýde spatly da eceň ske haramzadalar. Neyse söwünme boş ver. Yani haramzada olur. Haramzadalygyny haramzada da am. Yok diýär. Koronavirüs yok da benim helem 2 günden beri koronavirüs bop ýatyr öýde. Dem almasy, dem ısma var gerek deminni. Demem alyp bilen ağzı tagam alyp bilen burnu kokam alyp bilen. Düşüp durar gına. Türkmenistan'da koronavirüs yok ama bir barlygyny biz dawno bilýäs. O başlarda diýerdiler, ay berde yok, yaptylar ýoly. Ey samsyk, ol geçmezmi o Hytaýdan bir giden okuwçy getirdiler. Bir sanjak bir ýylyň geçdi. Ýeti o. Da samsyga men helem dem alyp bilmädir öýde. Ya bir tutuş dünýä koronavirüs olarda sen bizde yok diýip şoňanyň pören wara goýunmaz we aramyzda. Gelin ilki şolar düzedeliň aramyzda wara. Sağ ol. Şu öýüňizde zadyňyzda nujel ýeke ýaşaýan näzdiňiz? Doktor ýaşaýansyňyz. Düşünşiň oňa paýlar. Serat Nur doktora aratdyk. Doktora şahara gaýtaryp goýur diýsin. Öýünde de leçinen aldy ya. Bak Serat. Ne derman almaly, ne ilaç almaly desen bilmeýär o. Okey. Hani yok diýär şeyde. Türkmenistanda virüs yok diýär. Bolmaly tywarlar. Bir baştan 2 günden bar ne? Serat 2 günden bar Hudaý bar üstünde var ya.
Näde? Niyede yatıp näme yiyip näme içip bilen bilem o. Şu habar gelenden soň var ya, inanýarmy? Allah şifa versin näme diýen dost. Amin ya. Hani yoktu ya Türkmenistan'da. Ya işte şu saklap oturanın sebäbinin hiç sebäbi ýok. Ýöne bahana bilen saklap oturan. Şoňa da Niye de koronavirüs var ya? Koronavirüs bize ama 4 san prezidenti getirip oturtuyor ama vazayıtı. Onun yanında ne sana adam vardır onun. Bunga ýejeňiz kim koronavirus ýok diýen kimi? Tacikistan, Özbekistan, ýa-ni İran prezidentler gelip oturuyor avazada ya. Olan nereden gelip gidiyor? Olan yanında her sahanın yanında 20 san koruması vardır. İçimizde Türkmenistan opşu var ha. Şu İstanbul'luk koronavirüsümüz var olsa var ha. Konsulluğa varmalı bar yokuştuk kaçmalı olurum basın prezidentin yanına var ya. Ya biz var ya Bitayda doğrusunu ayda hemmamızdan var ya hemmamız özümüzde günahda hemmamız ağzı verip olup var ya şu konsolosluğun yanına varıp oturmalı başka sistem etmeli. Alkıtmasana bir çaresini gör deyip. Hemme pul deyip var ya pizzas olduk bize doğrusunu ayda. Hakiki. Şu bugün kelleme girişi zaten ha. Ay pul başka yapacak may sağlığın olmasa huzur olmasa pulum bolsun arkamda var ya 10 bin dolar 50 bin dolar pulum bolsun paydası yok men heleyim uyda koronavirüs bu dedi. Hiç ilacı yok elinde şu an. Hakiki. Ben de dinle limon yedim başka su iç limon yedim başka hiç sadet bilmezsiniz dedim. Ey şu pul huvasını ne edip ayırmalay bu adamlardan bir aman pul çol olup dursaydı da. Bilmem o kadar. Diyana bir ağlasım geliyor, bir taraftan var gülesim geliyor, bir tarafta kimden alam çıkarasım geliyor. Bilmeyen näme etjämem bilemem, näme iyip näme etjägem bilemem. Niýede ýatyp niýede turup beremem bilemem, şumat var ya. Erkin bir maslahada ber ya ho içinde peýdalysı badyr çeşne o isin niýe iri. O elimden gelen zada itse oterine. Aydan doktorları canım yani. Baran bizde istat yok diye. Ey Muhammed Peygamberimizin bir hadisi var ey. Çesnok giren öýe kesel girmez diýip. Eger şol bolsa bedenen bir öý diýip hasaplasak çesnok isen men pikirimçe peýda degerim ka diýen. Sebäp diýsen şonu bir hadis eşitdim çesnogyň Nur Ştaýda ully eşitdim. Bilen Ştaýda özüm koronavirüs oldum. 17 günde atlattım. Limon, karaborç, ondan sonra bal, kaynak diňe içiverdim izin üzmen. Özüm 17 günde geçirdim. Men bir zada hayran kaldım. Yok diye de bak yok diye. Açıp taşla yolları inaz. Ölen ölsün kalan kalsın Ştaýda. Näme etjek o yolu kapat. Yolu kapatmaly zat ýok, onyal düzgün ýok, onyal kanun ýok. Yani onyal dünýäde düzgün ýok. Yolu yapmaly diýip düzgün ýok. Bu haramzada bara, şolar ýa haramzada olup çykdy da şu dik düşdi. Stomatolog ýybanut bara. Şoň aşağınakylary bolmaly dik düşdi. Ya emme sen özüň pulun niýe alyp gitjek? Aşağıda diktatorun adam var. Meni işitdiň de. Pulun niýe açan alyp gitjek? 7 metr surp alyp giden ýanynda. Hiç wagt esinden çykarma 7 metr surp. Onu zaten görmem öýrensiňiz. Kimin garyndaşy, kimin ejesi, kimin kakasy ölen bolsa görmem öýrendir. Şonu eltip gömenler. Pulun zaten giden ogo senin o. Yani. Kurban kılıngan bugündür erterdir bir gündür 4-nji gün öle sadece 7 metr surp alyp gidýände bir topar halkın gargyşyny alyp gidýär. Ya başka bir ijasyny amana alyp gelýär. Öldürmeýäsem, aldyrmaýasam nesip bolsa bara burnundan getirsin nesip bolsa. Halkın kösen gününü özüne de görkezler nesip bolsa. O dünýä barannaksy o dünýede Hudaý bilen arasynda ol. O taýda da hasaplaşyr. Ýöne şu dünýede de görmer şol adam. Ol ankat ölüp beýip sypmaly ýa. Men bir zada hasap bermeli. Men bir zada hayran galenda. Şu Kurban Gulun şu awur diye, ment diye, prokuratura diye şolardan pul alýanlar erte birin manyşy döwletde başga bir ütkeşik zat bolup gitse Kurban Gulun ýykylyp gitse soň näme diýen? Şoňa düşünmeýän men. Soň nire giden arzyňyzy kim aýdýaňyz? Şu sadyk kargo, ýene bir kargo, ýene kim ýardam edip şeyler orada farkatla orduranlar. Erte birin bulan deport bolup basylyp gitse kim adaýanja ondan sonra? Kim sizin götüňizde durýar? Şoda. Yani. Nur Hudaý bar, Agam Türkmeniň şeýle pulçul bolşuny men düşünem. Bar bileni biten pul kazanmak.
Bileni seni. Kıyamet kopsun, o taýda maşgalasyny zorlasınlar, aýrylşsyn, ikili gitsin. Ha o şonda da şo pul janyňyzy pul aldy bara. İmanyňyzdan pul, bilýäniňizden pul. Ha o ol maşyna alypdyr, menem aljak. Başyňa ýapjak bu maşyny Türkmenistan'ın özünde 120 tane gadagançylyk var maşynyň üstünde. Sanasyň sowa eken bir gideni gadagançylyk var. Başyňa ýapjak bu maşyny. Erkin durmuş yok. Hiç zaten fayda eden yok. Pulunam, senin maşiniňam, senin baýlygyňam hiç zaten fayda eden yok. Meniň bara şumat pulumam, iýen zadamam hiç zat gözüme görünen şumat var ya, näme? Öýümde rahatlyk yok. Hiç zat gözüme görünen şumat. Bizde de yok işte. Men her gün gaýet geçýän olur wara. Her gün gaýet geçýän. O näme haramzadalar bir oňa azar berermi, bir ýene bir zat edermi diýip. Her gün alat edip geçýän. Kesel bolsa näme etmeli? Medisinada maýa otaýdy. Yok de doktora barıptır. Doktor 2 metre aňyrdan gürleşedi. Därimiz yok diýdi. Biz izah edip bilemiz yok diýdi. Özüň tedawi ediber diýipdir. Awa. TikTok hoş geldin. Nuriye salam. Salam, gowmusunuz? Harma. Yaxşı özüňiz ýakşymy harman işlerle. Aýna görüşüňiz ýaly. Kaçan bir dik tutdular, akıllaryna aýlanyp, halkyň bir pydaly, bir bähwidine bir iş eder. Haý, zady görsen, Indi oýanyň olanlar, gyzlar, indi oýanyň indi. Biz beýtirip ýörsek bara bir zara etjek bara. Hiç wagt esiňizden çykarmaň bara, bir zara etjek. Biz pul dip gowlap ýörüs, hemmemiz daşarda. Bizim öňümizdäki çağılamyz beýtip ýörmesin. Erte bir garramyz bolsun, ýanymyzda otursyn. Şo zady esiňizden çykarmaň o. Şo zady hiç wagt ýadyňyzdan çykarmaň. Gelin agzy bir bolalım. Hayır, men bir video paylaştım, gördüňizmi? Germaniýada bir wagt nasist Hitler nädip bu derece nime boldy diýip soraýar da. Sosyalistler üçin geldiler diýe, men sosyalist däldidim de diýe oturdum diýe teredim. Bir gün niye Yevreýler üçin geldi diýe, men Yevreý däldi oturdum diýe. Bir gün işçi sendikasy var. İş ýerler zabastok edip iş taşlaýyş etdiler diýe, men hökümetde işlämem diýe men goşulmadym, oturdum diýe. Hem alyp gitdiler diýe olandy. Bir gün men üçin geldiler diýe. O adam meni halat etjek töwerümde adam ýokdy diýe. Şo bolýaňyz, şuň soňunda şo bolýaňyz. Şu adam Nur Muhammed bolsa däl, çydaýyň şonu eger şo ýalan bolsa. Şuň sen dim oturýan ýerki saňa öyle ne de biz seretmeýäs. O adam biz bolmaýas. Şoň üçin eger watandaşlar özüňiz oýulmasaňyz, sen erteki gün biriniň ýanyna durmasaň, şuň gün biriniň ýanyna durmasaň, erteki gün seň hem ýanyňda durmaýar. O taksistlere köplönç diýen sözüm batda. Ay gaýlar şeýle, gaýlar beýle diýip, öýmes ýöne jalyp çedýär da ho. Ağam diýdim. Sen näme şu jalyp çedýäň diýdim. Etme hol sen diýdim. Hakyň ýok jalyp çetmäne diýdim. Sen şuňa çenne diýdim. Senden başgasyna zulm edip durka, gaýgar tarap durka, baryp kömekleşdiňmi ağam diýdim. Etmediň dogry däme diýdim. Sen käde duranoklar diýdim. Düşdüň? Durmaýan. Bir-biriniň ýanynda durmasa erti bir öňünden çykanyň bar siktirip geçip gitýär ora. Şoda bulan birazcık öz akıl huşu ýenesi diňe egoist, diňe özü. Maňa bähwit bolsa men barjak. Bähwit ýok, hemme zat peýda. Hemme zat pul bilen hasaplaýarlar. Peýdasy bar bolsa barjak, peýda. Men bir gedek aeroportda bolan wakan aýdym nemede, Aşgabatda boldy. Indi men uçak boldum Aşgabatdan Mara tarap, uçup bilmedim. Haramzada bilet satýan şey gelene sattı, maňa satmady. Haramzada üstüniň beýaşmadan bermeýändigim üçin men ömür çeýesini Türkmenistana da watandaşlar men gaty çeýesini bolan. Başardığımdan birinin hakkını yemok. Yani 5 watt namaz okap eplenip durwaýar mok göne Hudaýdan şeýle bir gorkyan hak meselesinde birinji ýerde. Soň näme boldy ýa-ki maňa bilaýtdy gidibilen mok ay doly ol bullydyň gaharmel aeroportdan çykdym, Kön aeroportu Aşgabatdaky.
Bundan çıkıp daşarda durdum bolun. Inni gaharma bir çilim çekesim ya. Olun daşarda bir yaşını çekip dur. Muňa da bir sana PPS gelip otuyor. Dur häzir şunu terdim. Ýa-ni ýakyn, tek şu ýa-ni ýakyn şol gadagançylyklar, zatlar bolanmaly. Oňsoň seredip durýan şuňa diýdim. Ýa-ki geldi däni bir sarap başlady ýa-ki ýaşula. Oňsoň sarap başlady bolun. Menim doğrumasam götümüşip duran uçu bilmeýänime. Näde ýasyň ýa-ki başlady bir sarap. 2005 ýa 6 şo ýyllar. Oňsoň sen diýdim bolanok mu ýaşul diýdim şeýtdimde. Ýoldaş milisiýaner bolanok başdaýda diýdim çim çekmek. Bolanok diýdi. Bolmaýan olsa diýdim näme üçin siziň öz iş ýerleriňiz bärde çim çekkämen gördüm ha diýdim. Ya özüniki görünmeýär-de, özüniki görünmeýär, seniki görünýär. Ýok, bir garry ýaşul bir daýhan fakira sarap durdum şu wagt diýdim. Näme üçin diýdim siziň öz iş ýerleriňiz çekip dur, onu şu biçoklar nirden geldi diýdim da. Biçoklar amma da ýürütip kurulka goýupdylar otay. Köprüň aşagyna bir kurulka bardy ýadyňyza düşýän bolsa. Men aýtdym, näme üçin onu bu näme goýupdylar onu diýdim bolun. Ay bu meň bilen olsaň näme başlady? Bä, sen nerede işleýän? Ay menem işleýän bir ýerde, saňa näme? Şeýt näme başlady mol ýaşula zup aýaly ökçany götürdi. Ay o diýendir. Men periştem bir ýere geldi. Bir opşy keldi. Ýör adela waraly zat diýip bir sarajak bolup durdum. Menem çekem ok. Elimde saklap dur. Maňa da sen çekýän diýip bilen ok. Oňa siz diýdim o. Näme üçin diýdim kanun hemmikşa deň däme diýdim da şeýtdim. Hemmikşa deň bir diýdim. Saňa da bolanok, oňa da bolanok, prezidente de bolanok şol diýdim. Kanun çykda täýär diýdim. Kanun çyksa şu prezidente de değişdi şol diýdim. Siz de değişdim, men de değişdi şol diýdim bolun. Bu çekinli. Nerede işleýän ay men diýdim pasporty täze aldym. Aýagallygyna daşyrdy uçup gelýän diýdim. Aýagallygyna. Pasportymy hep täze dedim. Men şu pasporty ýitirip Türkmenistana barpdym da şo wagt bolun. Ana şondan soň ol hiç adam diýip bilmedi gitdi. Ýöne men şo taýda bir ýaşulynyň halasy bolandy bilýän şo taýda. Bir ýöne seret birin üçin durman başarmaly watandaşlar. Bir üçin durmasaň erteki gün sen üçin hiç kim durmaýar. Şuňaňyzmy? Şonu gaýrat ediň. Bitirin ýerine ýetirin. Bir üçin durmagy birinji ýerde öňüňde borç bilin, borç. Sebäp diýsen şu haksızlyga sen sesini çıkarmayan olsan, etikun sen hak başına gelende de başkalar sesini çıkarmaya. Sen ilki durup görköz, şol adam 10 yerde gurrun verýär. Ey men dün şunyal başymda şunyal at geldi bolun, şunyal bollo diýip 10 yerde gurrun verýär. Biz şonu bilýär. Why then az tolka pul. Pulun bolsa az joran hem köp, senin tanışyň hem köp, hemme zaten köp. Pulun bolmadymy sen nikto. Boş gürleme 2005-2006 saparmak vardı. Men näme gurbanlygy vardı diýdim şu wagt. 2005-2006 ýyly Türkmen waşyň döwründe de çilim gadagan eger bilmeýän bolsaň dik düşdi tente. Öwren birazjyk taryhy öwren. 2005-2006 ýyllarda çilim gadagan ne bilmeýän bolsaň. Edil bu atgaly ýüregi bara düşünýär däli bolun ýöne şo wagt başlady ol 2003-de mi 4-den bir zatda başlady o zat. Ya bir ýerde wagdarla tutdular. Edirgön wagdarla Aşgabatyň wagdaryna belki iň soňky çilim çeken mendir watandaşlar men zaýda. Ondan bardym Türkiýeden eşitdim ýöne şuňal gadagan edipdirler zat diýip. Wagdarla alagadan bir çilim otladym birim çekip duraken Nikolin. Aňardan PPS geleberik diýip. Why diýdim, niýden çykdyň ay diýdim. Hani o plan liýjança bolamaýan ýa-da. Ýör gitdik bardyk. Oňa ýa-ki diýen sözüm ýadyna da düşmedi. Girdik içerik bolun, adelyň içine girsem başlyk içini çekip duram. Başlygy. Ýa-ki nemen maýormy bir zat dymanyady. Ýa-da noru onlarky görünmeýär, seniki görünýär ýa-ne? Oňsoň menem aýtdym, ýaşul diýdim, men diýdim okuwçy, özüm Turkiýeden ýan geldim, ha pasportymda gelen teçadım ma gör, pasportym ýanymda. Ýazdy bir giden goşul isdi. Näçe stipendiýa alýan? Ay, plançy stipendiýa $100, $100 diýip ýazaýja onu. Ay, ýaz sen diýdim, al bilýän bolsaň diýdim. Ştraf çykarjak bolup otyr. Bolly, oňsoň men aýtdym size. Bollymy diýdim. Şunça haýyşdy ýany da nokta. Bollymy diýdim, maňa da bir
goşol list bilen diýdim bir ruç goçuk bersene menem ýazaýyn diýdim. Ýazanyň bolýan bolsa menem ýazjak diýdim de. Şey diýdim bolun. Näme etjek ýazjak diýdim. Häzir diýdim. Beýik saparma türkmen başymyz diýdim. Şu taýy komnata gelse diýdim. Ey berekalla tuwalama bu işleýäňiz diýämi ýa-da diýdim şu ýaşula diýdim berkän çörp bolan etgäli işden kop gidýämi diýdim. Näme bolýan aýdyňyz men şonu ýetirjek diýdim. Menem tölejek jerim ýani şu başlygada şu oturanda tölejek diýdim bolun. Olum başlyga bu aptallar oturup. Başlyga maýtdy. Bare gümçek gitdi mo milisiýa kop goýberdi. Bar git özüm gepleşen diýdi. Ana ondan soň men bilen ay türkmen başymyz biziň janymyzyň saglygyny ala diýje, näme diýje, eýje diýip bar gidiber indi gaýtalama diýip şey goýberdi. Bir köp gömerem. Ýa kuşy diýip töretjek gahar gelip içi gara görükmi, dönükmi pural bilmede içiýän ýa. Sapyk gaýtdym bolýan. Ana ondan soň Wäge diýdim, "Mazda kände diýdim, bular bilen şey sanaşmaly diýdim." Şo wagtlara geldim şu işler watan. 2005, 2006 boldy. Ya, Nuray jana ağzı bir bolmasak şeýtler sensirap ýöre berýäs. Dälemeýin. Ay, biziňkiler wara Ağzı bir boldurma hiç kimem bir-birine hiç zat edibem bilen onuň milisasam, prezidentam, prokuraturasam, kimmisem hiç kim izet bilen o. Ağzı bir boldurma. Ağzı bir bolsak wara. Yüz adam yapsın hiç adam etmedi. Yumurk geçer ağzı bir bolsak. Filial, tekizle geçki diye onun fil olanı görüyorsun da filin näl gücü var. Geçer ağzı bir bolsak. Filial, tekizle geçki diye onun fil olanı görüyorsun da filin näl gücü var. Ayla da. Sonra görüşürüz iyi tatiller diptir. Nira iyi tatiller? Esko. Tamam. Ben de söylesene neme kaynaklı Barış. Ay bir neme 100 adama yetiversen Türkmenistan'ın içi odal ya vatandaşlar. Şu dava efir paylaşın. Sen her kim paylaşsın vatandaşlar 300'ü 500'ü yetirelim mi? Okasını Aziz'den paylaşın. Kim o? Aziz'e paylaşmasın. Tezgah muhaştı. Murat Kurbancan'a tıkırlar işte. Tamam. Evet, tamam. Bolya onu kelläň artma diýip men sana he aýtdym. Kelläň artma şoňa diýdim, menden kelläň ağır ya. Aýtdym men sana şoňa kelläň artma diýip. Siz özüňizde güne diýelmeden oksoňundan bulaşyp bersiňiz bara. Etmän şonu. Boş ver ya. Diýip geçsin. Şatlyk şekif ýaly haramladalar. Men size bir zat aýtjak. Şatlyk şekif ýaly haramladalar wada Türkmenistan içinde. iPhone utdun, näme utdun diýip kod uradyp imon kodunu alıp imondaki ýazyşmalaryny, kontaktlaryny tapyp şey edip ýören bir haramda da wadyr watandaşlar. Görün ýeriňizde götüne birsan depik güdüne de birsan şarpyk ana iň gowustur. Görün ýeriňizde götüne birsan büyük käşir. Gördüm Götüne büyük birsan käşir bolmasa şişe butukka. Yo, on wara, onu hakykatdan Farhat, Nuri Farhatga berdi. Şonu bir Nuri Farhatga berdi telefonda. Neyse. Farhatga berdi. Farhatga. Ha. Salam aleykum. Aleyküm selam. Farhat canım ya nere? Canım ya yengen var koronavirüs mü yaptı dedi. Yok Vallahi canım ya 2 günden beri iyiyiz. Ya tamam yerim bilemok. Näme yiyip içip getemem bilemok. Geçmiş olsun. Nargiz apke neme mi? Koronavirüs mü? Yok menin ayalım. Sizi tanımadım ben. Meni Nuri gaýtsaň tanydy. Men şu günem gaplaşyp etdimez ben. Ha, tamam. Gelin kayındı başa gelenle göz göre değil bilen gelene toyda bayram tutuş dünyaya geldi bu koronavirüs. Türkmenistan'da koronavirüs yok idi ya. Stomatolog aýtdy koronavirüs yok dedi ya. Stomatologun özüne gelmedi. Şoňa bir barıp yukuştur artık adam reşitmeredip koronavirüs olsa barıp bir yukuşturup kaýsa şoňa. Sağ stomatologam bir gün keladi özü ajaly. Şu paýty Yok adamlar onun eceli gelişine kara oturmalı emez. Özümüz ayaklanmalı indi. Yürümeli. Awa Yıkmalı ağzı bir ol. Oyanmalı indi başka zat etmeli de oyanmalı diňe.
Şattık samsyk dalba yok bilet bugün bir saat günü bilen nerim oynadı benim. Tentek. Boş olar ularga. Boş. Ova nesip olsa adamlar ayaklanmalı. TikTok'ta komentariya yazanımız bilen, ova YouTube'a patpisçikolarımız bilen iş bitmedi. Like basanımız bilen iş bitmedi. Dine canlı harekette görkezmeli, hönktek çıkan vakti hemmemiz bir 1000 adam, 2000 adam pasoystuanın önüne barmalı, şu kimin alıp çıksa çıkaysın. Belediyesi hem başkası hem tovu edertek olmalı da. Yok indi Türkmenler. Ha? Stomatolog'un atası kabrısından tırılıp kesem alıp çıkan mı hiç kimde aldıgısın? 10 adam bakandasın. Yani şu stomatologun atasını direltirip gelseler hem son saklabilmediler şondak bir ağzı birliğimizi bir gezek şöyle görkezmeli. Pasoystuğa varıp ya başka yere baranda şu Türkmenlerin birligini bir görse şonda boladı. Gerek olsa bir iki gezek şunu kitek 1000 adam bir yarım 2000 adam bolup çıksak şu pasoystuğa barsak 3. gezek var şu gitmeli samalyo diyem özümüz düzemiz kimin gitmelisin ben aydık koyun sizlere. Şu 2 gezek gözünün odunu alsan 3. gezek rast halk toplanıp paradı samalyoda uçmalığını kim gitmeli ispiskani özümüz yazamız. Sebep pasoystuğanın içinde 3 tane haramzada diplomayam yok çopan dakmen onar oturan orada. Halkın veren dakmendini 3 tane dalbayı onar oturan. 3 de dalbayı onar oturan. Düşününler son. Oturanlarına missada kellesi işlemedi. 3 tepte oynap kutarıp gelenler ula. Lele kakıp gelenler emmesi. Şonun için görkezmeli. Doğru emez mi? TikTok Covid. Ova mesela bir zat açmaya geldim tidemaz. Novat vereniz yoklar. Aydın kanı. Bana Türkmen askeri kime bu la? Ben dinlesiler koldu men. Gülele Güllü kampanyasında. Men ağaynım bardı. Öz radnoy ağaynım. Erkek ağaynım. Konsolosluğa barsan ne uçur var ne zat var. Hiç yüzüne karamediler. Adamını taptık Türkmenistan'dan can ettik adamını taptık. Dolyasını ayttılar. Dolyasını Aksaray'da verdik. Gittik tane. 4000-3000 veren sizde. Onu böyle aytmayın da. Ama şuna yakın. Şuna yakın veren siz. Ben açık aydı bilmen ekemen dinlen. Açık aydı bilmen çünkü ülkem gitti. Erkek ülkem. 12'sindeki reis oldu 12'sinde. Şunday takoy keserler var. Görseniz oturup ağlasınız. Yele tamam doldu ağla bilme ağlanman. Tokamer duraman. Görseniz orada pasolsuanın adam var ha. Yine şunday list yapan pulu berenler var ha. Pulu berenler. Pulu berenlerin listi ayrı. Bilet satadı. Dasatka son. Dasatka gelen sağdınan var sağdın emezen var. Şular bu hem yurda açık bizlerin yurdumuzun uçuru, uruşu, keseli, yaramağın. Ben 12'sinde öyle barıp ben özüm yaman bolup kayttım. Indi ben 13 azadaydı bilmem sebebi orada 21 gün. Apa sizin adınız ne? Ben sözünüzü bölsem. Siz TikTok.com tamam düşündüm. Ben size Liçka'dan nomer yazamam apa. Ben size isteseniz şu konsolosluğun adamın numarini ben size zaman Tokamen'in kem şu ikisinde mi üçünde mi 21 gün garantisi bitsin Türkmen başı diyen yerine düştü. Tamam. Siz korkmayın tamam sizin ülkenizde hem hissatlarımızda çıkıp efirdeyim. Yok efirdeyim çıkıp plan manat alıp devam aydılmadı uzar. Siz bilen prosto Liçka'da. Yok benim korkum ben prosto işlimiz emmemizden börde unça pul bördeyim köp. Prosto kesel adamları alamız idi. Beren gidedi bermeyen kaladı. Dasatka çıkan adamlaram şunday ağlıydı keseleyen var keselemezler gülüp gitti. Bilemen apa emme zattan amkavarımız var. Şunun için bizler can edip. Şunday adamlar pulun olsa yaş sen dediler ha. Ana şunun iki tekke dövür geldi. Tamam apa Nardan gelende ben şunu liçini özüm 3000'e getirtirdim. Börden giden aydım ben. Bilemen nardan hem 3000'e geledin nardan.
Özüm gelendeyem 2008'de geldim, özüm gelendeyem berip geldim. Tamam, berip Zaten gelesiz. Bilemen, siz hazır börde köp yüzüňizi açmapsyz, köp nämet men aýdyp bana liçkada ýazyn, men siz bilen WhatsApp'ta arkaýy gürrüň edemiz. Men örden kime berip geleniňizi puluyan bilemen. Börden kime berip goýwaranyňyzy ýa bilemen. Hemmesini bilemen. Börde bizer özümüz hem konsolum özü liçni özü berenimiz başka bir adam. Konsolun özü bizere jaň ededi. Beren adam deşten. Beren adam deşten. Şu gün samolyot var, ertene tayin ol. Ondayan bolsa korona testde pul ver, ona pul ver, muna pul ver. Gitmek hiç jamansa demez. Beren sen taşlysan ýaşysan. Yani. Apa men sizi takip edemen onda. Takip edin meni. Hiçbirden korkum yok. Men bir ayın 3'ündem 21 gün doladı. Prosta onlarda kıynalmasın Türkmen başı mı diyen yerine satıldı bilet. Şörden çıktım ondan son geplemen çıkıp. Yo sizin geplemeğiniz gereğemez. Siz arkayın. Bolun siz liçkadan bir zatlar yazın. Takip edin'den hemen yazın size. Ben zaten çıktınızlar çıkalım. Ben sizler takipte hemen boldu takipte bolsanız liçkadan bir zatlar yazıp koyun. Elimizde dokumentimiz var. Bizler konsolluğun eşiğinden alan yoklar. Adamın taptık boldu. Berge oho durungan berge Şirkan Aydımçı gelipdir. Şirkan Aydımçı aydyp berjekmi Şirkan Bey? Yakında toyama var bu Seydinin Aydımçısı bu Şirkan Aydımçı. Hoppa. Bu yam Gülala Güllük komandasından elini ağzına tutup. Tüveleme bura tok. Senin özümüzden den oğlu mu ha? Men den oğlu neme? Yo bu Şirkan'ı men 5 parmağım tek tanıyorum. Ben sizi hem tanıtma sesinizden toka kimliğiniz ayda oturmayın. Bro dis yazay da haramda. Yo bu haramda dis yazmıydı bular arkada alkışta aydadılardanı. Malades toka Şirkan Aydımçı börlere gelip koşulan tüveleme yamundan hem pasoystu vazaryo da alıp başladım ya aydımçılardan hem verdi. Nesillere hem volya yok mu verdi toy soğumu azat etmeye. Nemeddi Aziz Beşimov den oğma şeyini bu. Salam aleyküm. Yok dene olup yatan yok. Hazır kargoda basılacaklar. Dene yakın. Bizerem dene öyle bir. Alım ovasından sayramız alımın. Kargoçuların köpüsü dene öyle. Son Pasoystu'da gidi oturanlar dene öyle. Buların dene öyle'nin özülerin grafımın yerden bir yerden bizere değişlemez. Bizere olan üstünü basıp geçemez. Tamam sizi tanıdım apa siz liçkadan burzatlar yazın havarlaşan. Şirkan her hafta konsert var buyurun gelin gitsin. Nezip olsa basım Sadık Kargon iş yerlerinin turmaya gidip baryan günü bizim konsert verer. Şonda gelip aydım aytmaňa doğuş Amin inşallah. Gelen berersin. Toyda zak mümkün tölen berer dem diýen ýok. Bilen medel gary bolunlar da o da. Haramda am täze albom işleýär diýär. O da şükür däne ol bar, näme bolan däne bolar. Ya däne olun içinden ha Ferhat geldi da toy olanlarım var. Däne onun içinde Sadık Kargo ýaly, konsulluğun işleri Merdan Haramzada ýaly. Merdan ýaly adamlarım var. Olar nesip bolsa kanunyň öňünde jogap bererler hemmesi. TikTok cover sizde takip edikli mi orada? Ben takip ettim sizi. Esko'dan hem çıkarsınız, Bör'den hem çıkarsınız. Ben sizi takip ettim. Siz salam deyip yazıp koyun takip eden son hiçka. Maili yazamam size. Ben sizi tanıdım, sizden ben tanıdınız artık. Ben sizi köp takip edemem de sizin hazır öz yayınınız yok. Başkalardan çıkarsınız. Aziz Beşimov senem dänewden mi? Dänewden mi olam? Han gorgan şafyormuş. Urşondan içindäki. Maşinini sürüp şu ýerde toy sow ýa. Artistler gitdi mi? Şol nemäň içindäkilen biri gerek şol. Aziz Beşimov mu öz familiýasy ady? Toçna özü şu. Aziz Beşimov. Wagt ýere aýtmaly Aziz Beşimov seni. Yegenlerden Nur Yeke. Tamam. Sen ne tip bolsa Aziz Beşimov. Senem bir diýen ne tip bolsa. Senem basym şol
Sadık Kargon toyuna goşulýan senem netip bolsa. Oyam kargo olmadı. Ya bu zaten aparaturada aparaturasını alıp barar Şirkan. O köçede bolan urşun video kameralary alınmaly edildi. Taksto şu taýda kimin ýüzi bar bolsa, kim çodan bolsa baryňy taýyn, onuň baryňy paketleýär netip bolsa. Soğukman bir öýüňde polisiýa gelen wagty näme üçin geldik diýmän, siz äkitmek üçin gelendir. Şo wagt ýatdan çykarmaň bolýar. Ondan soň kunlaryňyzy ol 4 sanyk gözönüň içinde, stenaň içinde oturup pikir edersiňiz şo taýda. Biz hiç kimseyi tehdit etmiyoruz arkadaşım. Bunlar cinayeti baş koşan adamlar. Guromoçuluklu cinayeti adam. O minimum 20 yıldan başlıyor. Bu kamera geçinen gitti Azizcan indi maşininden bilinmem. Moyka soyka girip işlemesen. Yayına giren şu yayın Nuriyeke. Şu yayına girenleri basamış, atamış, depemiş, beni basıp atıp depsinler. Benim ölümden korkum yok. Siz etmedi kargocu. Beni basıp atıp depsinler, benim içinden korkum yok. Yok, birin gepleşýän rahatlamız, konstitusiýaň esasında. Sen onun gatarkyn ol. Biz adam öldüremzok, elimiz bıçakly üstüne topulamzok, elimiz taýakly. Yok, maňa girme basatlara kadar tepediler, Türkmenstan varsan kovlasan, beni kovsunlar, kanda edip kovadılar. Yani Şirkan nesip bolsa senem fenomenidir senem. Tarapyň şu wagtdan giç bolmaka belli et senem. Haýsy tarapy bar zaten ardy. Nuriyeke size iyi yayınlar, men çıkayım. Belki bak bekleyen vardır. Bor Ben aşağıdan seyredeceğim sizi. Bor gelecek, çok sağ ol. Hayır, sağ olun. Nesip bolsa vatandaşlar biram ýakyn wagtda neme wadyr? Bir derneň adyndan berden ruhsat aljak. Nesip bolsa bir guromoçulukly ýa-da piknik edeliň. Hem katlet pişireliň. Öz aydymsaz, aydym bilen gitarasyny alsyn gelsin. Tökümü, voleybolmy, ýani şolar ýaly bir nemede nesip bolsa bir agzy birlik bilen oturalım, tanışalım. Yetim temekkeri Şirkan mutlu olsun gel senem. Mutlu olsun. Oo. Mutlu olsun gel. Döner verilecek şu wagt ekmek arasy. Onun kenarda garaşma biz haram pulu bayamadyk tak gato diýen. Haram pul bilen bayamamyzsyň elimizden hemme bolsa şonu berilýär. Ondan kenarda sorama. Salam illeşler. Birbirini düşürmeyin diye. Aleykümselam. Rozgül zaten ildeşleri insanları birbirine düşürdüler. Sadık Kargon kulun üstümüzde çolanlarını birbirinize düşmeyen diyen zokta şu taýda gelip bize akıl berýändir şu var. Gayrat edin. Yani diýenize birazcık üns berin. Biz bu ýagdaýa bizim isläp gelemzok. Bir kere ak koyun, gara koyun edip oturan hökümete diýin. Öz isleyen adamsyny samaryoda mindirip, islemeýän adamsyny düşürende şonu bolýar. Yani halky bir-birine düşürýän kim? İlki şoňa üns berin. Bul oyun düýpden oýnalyp oturýar, şu zatlar görjek bolun. Şirhan gel efir alaýyn. Pullar nirde ugandan aýtdy. Şu Şirhana bir sözüm bar ikazdyr. O efir aldım ben. Assalamu alaykum. Aleyküm selam bratok, sen şu adamlarına birinci bir uwajenýany öwret. Sen yanıma adam çekecek diýen adamların gelip bäde bir sorak verene sıra sikişiň barmy, ejeňamy, oamy, buamy başlaýarlar. O kawut diýersiň. Sen birinci şu adamlaryňa şu uwajen bir adamla doğru düzgün gepleşmeni öwret. Meniň baş sinir bolýan zatym şu zatlar. Siz şu adamlara hiç kimse onu sana şu at. Ejeňamy barmy diýip ýazy şu watan üçin bar ha, seret. Men nitobur zat yazdymmy? Dur bir minut tandır. Şu an yukarıdan seyredip oturuyorsun öyle. Sikişin var mı? Ecenğam var mı? Kaçandan beri mi? Tamam dur bir dakika. Sen adın Şirhan mı? Adın ne mi? Şirhan. Gomi adalar unutma. Hudaya şükür. Bizim şu an... Ben açacak olan zaten şu da sizin kurmak isteyen devletinizde adamları bu şekilde mi davranıyorlar sonra? Şunu sormak isteyen mi? Ya şimdi
Şimdi şeýle bir rak bar. Gurulur şirketin insanları mülteci edip daşar yurda iyi vermek mi? Sen tarafını tutken devletin. Men hiç kimin tarafını tutamok. Men bäde sorak berim. Onu dem sen adamla gip gürleme. Nurin Bäde adamlar yazı yok. oturuyor çünkü yazı oturan zatlar okosana böyle mi? Davranma şeklini olmasın birinci. Kim otayama? Şirhan, sen näme üçin onu bidiň edýän işlemide garşy çykýan? Men näme diýip garşy çykdym? Şonu aýt sen birinci. Men aýtjak. Näme aýtjak diýen oğlun başda. Salam alaykum. Aleyküm selam. Normalim Muratov. Aha. O maksat Türkiýanyň kanalynda Kamiljan ona bilen çykyp, "Bawa, yurdu ýykjak bolatypdylar. Yurdu ýykdyrmalamaz. Bular watan dönükler" dep çykyş eden kimdi? Aha. Men şu ýerde karşı gelenimin sebebi näme? Aha. Men sorak verdim. Men aýtdym, bularyň dedim, eden zadyny ortaga goýuňlar. Näme edip bildiňizler, ortaga goýuňlar, görkeziňler. Birini suçlaýaňyz video ýok eliňizde. Men şunu soraýam. Görkeziňler. Yollar açıldı studentlere 1 aýlyk Türkiýe'ye, Rossiýaga. Häzir nähepde 4 san samolyot goýuljak bolup oturan. Pasaportlar 5 ýyllyk berilýän oldu. 5 ýyllyk indi dönkütek 1 ýyl 6 aý emas, 5 ýyllyk. Edip bola ekeni. Bizler boşuna çıkmadık oraya. Tamam da indi Türkiýanyň eden işi doğrumuş orada. Haklymış o. Pasoystuğa girip meni sonra oturan zatym şul. Sizler bir zat etdik diýäňiz. Eliňizde ne bir evrak var, ne bir video dokazatystyw ýok. Meniň adam var. Dokazatystyw var dostum. Hemmez adam var. Dokazatystyw var. Şirhan Muratov dokazatystyw var. Sen dokazatystywyny bilesin. Paylaşılı oturan sen bizlerin kanallara abone bol da gör o dokazatystywalar. Bu bir ikinciden sen hakykada dokazatystyw. O giredi sana söyledi. O maksat diyen çıkardı sana söyledi. Sen çıkarsan maksada şartlık çıkardı. Sen birbirinizi diňe edip oturýarsyňyz. Men hiç kim tarafy alamok. Yo Şirhan Muratov ben sana bir zat aýdym. Sen özüňe maňa karyndaşsan seýdi. Sen toka meni tanaň ýok, men seni tanyman. Ajiza näme bolady seniň? Kaýsy ajiza? Seýdideki 3-nji mikroýon 28-deki. Ali ekeniň kızı. Ajiza Mamagül. Emmiň näwresi o, Alik mänem ol. Emmiň näwresi bolsa men dewuşkam şu. Meselelere giýe bolotman. Şu günkü şatlygyň eden işi dogrymy? Ajizaga telefon edädany, sana dedi telefon padarka bar dedi, reski maňa kod koy var dedi. Sana kod barady maňa iwer dedi. Munyň nomerini ýazaddan imosuna girip meniň suratymy koýup Farhat Watan dönügi Ajizany aldalap ýürgen 2 sen Watan dönügi dep komitet katnadyp ýürgen. Haýyrdyr, dogrymy şo zat? Al indi söýüşüp koýdy. Bu zatlar maňa karıştırmadan. Prosto meniň yok. Men seni karıştırjağım. Senin karındaşın şo, senin karındaşın. Durindeki senin karındaşın şo, senin tarafını alıp yürüyen adamın. Senin tarafını alıp yürüyen adamın öz karındaşını maskaraya da oturan, doğru mu şo? Şonda hem sesini çıkarın oturup sen yere kadar. Sizlere sorağımı onlara da sorayım. Ben herkese sorayım. Şatlık aydan elinde dakikazasyon var mı? Çıkar ortağa millet görsün. Sellerde var mı? Sellerem çıkar millet görsün. Elinde yani, var mı? Yani sen şatlık onda eke gittin şatlık onda sen şu sorağı versen ne biçim benim karındaşım orada oyuna oturup sen seydinin içinde barıp korkuzup. Onu hem sorayım. Onu hem sorayım. Ne biçim o elinde bar zadını paylaşır. Sizlere paylaşsınlar. Görsün millet. Sizlere mi inansın o zaman? Onu demek istiyorum. Boş boşuna özün çıkıp geplerini hiç kim de kazat edip bilmişsen dostu. Mışmışa insan inanmıydı. Durmut dinle beni. Netiyle Türkmenistan daşar yurtta kılla yarsından köpüsü. Bu zatlar yalan mı onu? Heyvatına çıktı mı yurdu taşlar? Ha böyle indi durun. Abla neçe yıldan beri Taliban Afganistan'ı almak istedi aldı. Düğün videolar görüp başladın mı? İço daşı. İço daşı Türkmenistan toş tak budit. Sen bir zadaydın Şirkan Muratov seydinin içinde una yağa oçura duruptular. Nazırem giyece gittiler bankamada oçura. Barıp bilinmen değil mi? Bilesen 250 min manat verip bankamattan aylıklarınızı oradan çekip alottular. Dakazat istemez mi sana? Dostum video paylaş. Paylaş şunu. Sana şunu haber veren adam sana video atsın. Video neşte gerek sana atıp görkezeyim mi? Sen liçkama yaz ben sana neşte video gerek olsa atıp görkezeyim. Sen bir bana da kaza etme. Paylaş videonu. Saytında paylaş. Tamam dur bir dakika. Ya burada bir düşünüyorum. Şirhan. Yani tamam da dakazatıstı. Misal için yok diyeli. Misal için yok.
Hawa korrupsiya alıp başını gitti Türkmenistan. Endi biz korrupsiya yok diýelim mi Türkmenistan? Türkiye'de de alıp gidiyor. Bular näme isat diýen? Ya tamam, men Türkiýanyň derdin aýdam ok. Sana sen dakazatçyda soraýan-a. Indi sen gaýda ýollu 5 manat beren ýerin kändir. Hawa dakazatçyda çöplek gezdiňmi sen? Yok. Ýöne şol yok diýip bolsaň biz yok diýmelmi? Korrupsiya yok diýmelmi Türkmenistanda? Yo, indi menin açça kolanzanım prosto şun yazar diýen benim anlamak isteyen ýöne dakazatçyda yok ýanar ýaly. Şol sonra o. Dakazatçyda yok. Jany o. Berdeýini bir sürü adam ters düşünýär men haýdan zatlarymı. Men videolarym tamam ya zaten Türkmenistanyň edýän işi bir kanun. Oň dakazatçysy bolmasa bolmanam. Bir kanun edýän işi mysal üçin maşinlary leba nomer, mamar nomer, dız nomer, ak nomer şolar salan ok Aşgabatda. Dakazatçyda yok bolýarmy şol ýyly salan ok bilýärsemmiz. Yok diýmelmi onu? Onu yazat yok diýmelmi? Men bilemok şu zatlar. Näme saýtyňyzda yok şu zatlar. Jany on seni wara şu birinji reýsde mümkinçilik bolsa Türkmenistany uratmaly abnawleny etmeli sen kelläňe. Abnawleny etmeli. Kelläň sen o köne model Android sistemi oturşýaly abnawleny gitmendir. Şoň üçin sen görmedik zadyny yok. Abnawleny gerekkä muňa. Prosta watana girme üçin olara yalla klap biziň adymyz watan dönüme. Şulara goşulmadım diýip etýän oýunlar bular. Sen bulara alma ekrana, öňe Şirkan, eger sen şunçalary görmeýän bolsaň, sen ýa hakykatdan samsyk sen ýa-da ýallaklanyp oňa zady da goşulamak gitme niýetim de ýok. Arkaýyn bolabilirsin o tarapda. Aduda Türkmenistana gitdi. O wagtaýsy git, näçe gitjekkä? Sen näme giden ok? Meni Türkmenistan korrupsiýaly. Olar bilýär, hakykati bilýär, şoň üçin giden ok. Meseňal yok, bulala ulluk, korona da yok, şulom yok, bulom yok, arkadama şöhret diýmek seňaly. Nuri çıkardana Şirkan, sen wara biderek maskara olup oturýarsyň şu taýda 177-180 adamyň arasynda maskara olup oturýarsyň biderek dostum. Yani belli bir derejede öz talantyň we aýdym aýdýanmy. Şol atlyň bol. Dur, şol atlyň bol. Men aýdym aýtmagy başaram. Sen görýärmi? Sen adamlaryň görýärmi? Konuşan zaten ağzını da bu. Nuri'nin adamları yok berde. Biz Nuri'nin adamlar değerli oğlum. Nuri'nin adamlar değerli. O adamlar böyle. Barda adaydı. Şirkan. Aydım aytma başaram ok. Aydıma maydam ok. Düşündün. Senin takışta düşünün ok mu? İn olmanı maskara vur olmadı garada oturdu var. Bak men düşünmedik zaten beni çekmen. Açça golan zaten. Sen hep aydım aytma başaram ok aydım ok diyen. Ben hep sizin bu zada düşünem ok. Benim adım geçmesin berde. Benim şunu düşünmeyen olsan onu gidip bir tankit etme ilk vurun. Durma. Benim düşünmeyen adım o zaman benim adımı geçirmesinler berde. Dur, benim adım geçirme diye. Biz neyemeten yakandan tutup getirdik mi? Berik gelip komentariya yazyan sen, koşulyan sen, zaprosi veren sen. Ben tanıdığıma yazdım. O yerden biri çıktı ya bana yazıp batı ecen ama. Ağzıma bir gep geliyor da prosto. Bolya Şirhan. Yani sen uvajenyan herkese uvajenyan var. Türkmen adı olsa herkese uvajenyan var. Yöne prosto açacak olan zaten konuşmalarını biraz düzeltsinler diyecek olan. Senin adamların. Senin adamların değil ya. Senin adamların diyelim sen tarafındaki adamlar diyecek olan. Düşündün? Seyredin benim adamlarım. Benim adamlarım. Halkın tarafının. Mening adamlarım haçan ýurdu ütkö diýär. Sana aýdyň endi mening adamlarym. Ay bolýar da. Ya biz platly konsert muň etýän dady. Nur çıkar şuraya alakyň alma ekran. Yo. Daýda sen reklam etme, devam et özüňe. Birdat Şirkan. Yo. Şirkan, jüjany güýsa nasar. Wagt gelende şu diýende atlaňa ýetenim jogap berersin. Çık gittin. Yani menin ettiğin adım Şirkan. Men hiç kim maskara edemok. Men dine açık görköz ya. Şu, kara da şu. Halkın öz terede koyuyor. Özü hep gün özünü maskara ediyor. Nurcan, halkın binamız halkın köpüsü. Korkucuna ele vatan dönüklere koşulmadık deyip yani bir şovu oyunlar bir gayret var. Nuri'nin aycan rahatları halkın isleri ve her kimin görýän zatları başardığımdan bardağda goşup yürek olup bizim önümüzde
Nuri'nin kıyali, Ferhat yali, yeni eylek yüzün açan oğlanlar gıydılar yali. Yürek kolu bir Aydınçı Beçe. Aynen. Alım hoş geldin alım. Aydınçı Beçe maskara olup gitti. Binam yeriyordun, binam yeriyordun. Şeyhan gelsene. Yo, çıkıp gitti, onu çıkıp gitti de yönü var, bilerek yani şu 180 adamın arasında maskara olup gitti. Ya aydım aytcan, aydımın bilen bolluyor, rast düşünen ok mu? Yani maskara olup oturman neme? İn olmanla. Yok, men esas can yani da değil, sen adamla dik gürleyen Nuri. Bir bayrak yer çeken. Sen oynamanı tutup da gelpiyorsun biz, oynamana. Değil kulağıyla ulluk yok, bir dakika ben şutayda bir zadaydım da yani Şerhan'ın bizim içimize gelip gürleşip zaten de pembe zat normal tu nem için ütkedi sırası. Türkiye'ne arvası. Ay ben o vatan dönüklerine koşulmadım demek için. Angrik vatana bara ayanna da şu vatan dönüklerine bizi koşulmadık demek için etken. Eğer şöyle diyani işim Türkmenistan'ın dinleyenler var olsa. Eğer şöyle diyani işim yalan olsa ya da töhmet olsa onu men dönük bolayacak. Edyanım yalan olsa yana. Menem. Dönük bolayacak. Eğer şu hükümete karşı gitmek, şulan alıp baryan siyasetine koşulmazlık, dönüklük kasaplanyan olsa men dönük. Elinden gelen olsa asman tekin. Şutunuz, men sizin alıp baryan siyasetine bollamok, şoň üçin men hiç açan boynam olmayan şu alınıp baryan siyasetine, yani bu men kitagam yani Türkçe aydılsa isyandan geldi. Yani artık bir bollun hvaçit deyip çıktım. Bolmasa menin ol prezidentlikte de gözüm yok, vazifede de gözüm yok. Yani bollu hvaçit to bundan öter niye açın çıdamalı biz? Açın çıdamalı. Uştayda Nora bir dakika. Müjde cevap getiriyor Türkmen halkı. Yine de yok böyle. Şerhan'a bir zatlar bir deyin de. Şerhan, braşka bakalı senin bu edişlerin, senin bu butaya çıkıp prostu gürleşlerin de kazadın kana, usun kana, öyle bir şeyler hiçbir zaman aytma. Onu özün uzadı aytmazdın hem özün yaman goğu kellen işle. Sen fikir ediyen, ben Türkmenistan'a var belimi sallap gezdiyen deyip yok, onun yazatı yoktur. O sen fikir ediyen, ben hazır çıkıp, bularda biraz karşı yaplasam, proaktif gitsem, beni akladılar mı kaydedip, yok öyle bir şey yoktur. Hiç onu unutma öyle. Yani var ya, butaya çıkıp o özüne maskara de butaya çıkıp ne de tamam öngeliyetin yazıyatın konuşuyatık okuyatık yazdıklarına cevap veriyatık senen böyle çıkıp gürleyatin indi o sütten çıkan ak kaşık olacak mı sen ne olacaksan yönetmenin kendimi işlemedi istersen sen benim işlemeye ilişkide görüşürüz. Ne yapayım yani bir yerde hiç kaosu yine daha da nimede oturmak gerek gel vatandaşlar hem kişinin dinleme alman ol ön yargılı bolma her kimin ağzında kendi düşüncesi var çıkıp bizlere ya da halka sizin edýäňiz şeyle beýle dip geplerini eşitdiňiz o yani sırada hemmesini bir ramka salmalyň ol ýalňyş bolar vatandaşlar şoň üçin birazjyk ünsli nemedelin ne yapayım mesela nemede birazjyk ya hiç kaosun içinde sağ olsun gollap görünürken nemetmen onu men özüm işine kägirlen tanıyan şoň üçin onu ýaly nemeleri ýalňyş hasaplayan wara ýöne ýankyarlaryň ha gelip şutaýda bir hilek gürleýär soňam gidýädäniň beýlek kanallar maksatdaň ýanynda da başga hilek gürleýär ana olaryň ýan ýüzüne bassyk ilka näme diýdi men haçan garşy gidip durnydy soňundan boýnuny aldy şey ýapdysaň şeýle diýip ya bular dönük aslında sözünde de durulan oklar gepin. Hakiki ana görýärmi Nuri? Şolary adamlar vatanı satar. O Şerhan va maksat diýilýän va Türkiýeň. Sadık kargo va ne halky vatanı satjak adamlar birinjilikden duran adamlar şular. Satdylarym ta. Şerhan oğlandan yumruk gelsa neyi vurdular arada yenstiler eller selasın inşallah. Sadık hiç defetti mi? Ana merde oğlanlar.
Nuri adamlar dik gürlenne Nuriyal yürek olsa eyleklerde de orta çıktılar. Bir gayret. Salam. Salam. İngormana dilim ortakla. Genece yekece muttur da men bura toklan gurlaş falan. Böyle Nur men işim oğlum hani görüşür oğlum Allah kuvvet versin. Ferhat oğluma da selam ayt. Bolya. Aleyküm selam. Boğar önce. Yaşa. Bolya sağ ol oğlum. Sağ ol. Aydı otur Zakrovalka. Hoş geldiniz. Ağam senden burada soracak da men Balkan'ına. Balkan'dan. Balkan'da dostumuzdan var eken. Hoş geldiniz. Adım Murat men. Murat hoş geldin. Hoş bulduk. Yüzüm örküzüm ok yani yanlış düşünmeyin. Yo düşünýän normal nemmede. Seret de bratok men sanadan bir zat ýemok aňrylan men hiç bu zat ilk birinji gezek gelip görşüm sen ýaýdyňa hiç de bilemokdum da. Indi senden bir zat sorajak da sen maksadyň näme agam? Sen öz şu zatlar etýän maksadyň nämiş? Meniň şu zatlar etýän maksadym näme diýsene? Halk agdy birlige jemlemek birinji bilene. Inni şuun kun ne şu kösünüp bören zatlamaz bara şu pandemiýa diýdi ýollaryň ýapyklygy pasport problemalary kimi görsen gaçka ya pasport ýok 9 ýyl 10 ýyl bäri şu taýda gezip görler watansyz ýalak bolup şu zatlar inni besedilmegi tapawdy ýok muny Gurbanuly Berdi Muhammedow etsin ýa-da şoň arkasynaky jadan bilen Hram Fedi bilen oza şolar etsin ýa-da içeri işler edilen oza içeri işler etsin ýa Reşit Meredif edilen oza şol etsin tapawdy ýok birazajyk gowa tarap ütgömegi bolly ölseň öllip taşlanan türkmen şu wagt İstanbuldakylar Türkiýedakylar ölseň öl gawur bolly taşlanan türkmen menem şolaň biri bolup men özüm näme üçin şu ýoly başlaşdym ölseň öldüýlen bolsa men ölýän bolsam ölenme öwre mertlerçi görüşüp öljek diýdim görüşüp öljek ölýänem bolsa ölüp gitjek zato görüşüp öljek diýdim sen pikir etýän şu zatlaryň bolýan ýa sen men başararym diýip pikir edýän. Başarmasam şo ýolda ölüp gitjek. Jan menki dämi, ömür menki dämi, ygtyýar menki dämi? Şo ýolda ölüp gitjek. Men birine hasap bermelerlerine. Näme şuny içinde hökümet bir de halka hasap berdimi? Näme gadançylyk goýuny bir de hasap berip etdimi? Onuň olaň edenini bolýarda näçin men hasap bermeli olur? Sen men ýalňyş düşünme men ýöne sen pikiriň alýan näme şu näme diýär diýip başarmasak başarmaktan başka wyhydymyzam ýok. Düşündiň? Başarmaktan başka ýolumyz çykalgamyzam ýok. Başaraýmaly biz. Näme üçin başarmaly? Başka milletlerde näme tapawdymyz bar? Ermeniler edende bolupdyr, Ukraina edende bolupdyr. Halamyz okmy? Hökümet diýilen zadyň bara konstitusiýany öz keypine göre ütgüdüp 5 ýyl 7 ýyl edip 7 ýyl paşalyga urup oturmalylar bara iş görkezmeli. Başaran okmy? Götüne edip kok goýurmaly biz. Biz şonu başarmaly. Kim gelse şo gelsin. Ýöne halkyň ardyny diňleýän hökümet gelsin. Kim gelse şo gelsin. Tapawdy ýok. Başaran okmy? Şu birinji gelen ony gitjegini bilsin. Şu halkyň şoň götüne dep bilýän görkezsin bir gezejik. Şonu isleýän men. Türkmeniň awraýy gaçdy. Awraýy mertebeli. Näme üçin? Soňa waka internetden çykýan gürüňlerde, zatlarda owany türkmenlerimiz olar bular. Ya Türklerim diýurda, siziň araňyzda erkek ýok diýurda. Seňe namys däme şol, maňa namys şol. Şo söz eşitmek. Maňa namys şol. Namysly edip çykdym men şu ýoly. Ölýän adam öläjek. 40 ýaşadyk, mundan soň ýaşadyk, gene 20 ýyl 30 ýyl ýaşarsa. Ýaşajagam däl, eger Allah ýazmadyk bolsa. Allah ýazan bolsa 80 ýaşar. Owany görýänmi? Owan näme hawa görýän, owany görýän hawa ömrü masudalyk gowa taýda. Yo, menem şonýan ýakyna Türkmenistanam şonkan bolar diýip mukadýan. Näme üçin biz şu zatlar edenimiz üçin şonýal bolar diýjek bolýan. Yok, ine seret menem diýjek bolýan, men sana adam goşuramak başga adam. Ine ara hiç düzgün ýok, kanun ýok. Näme bolar? Soňa bizim hem şo bolar diýjek bolýan. Soňa bar ýa, ýöne şeýle bir zat bar. Eger halk agzy birleşip bilsek, daşar ýurtda içinde agzy birleşip bilsek, onu şoňa eltemiz ok biz. Biz diňe alagadan agzy birlik bilen bir ýerik jemlenişip bollunny hwat etdiysek,
şonu halkyň arasyndaky adamlar çykar. Şoňa çenli şu hökümetin getirjek öz adamsy bir de gowulup getiren ok. Şundan soň mysal üçin köp kişi diýär-de, ay bu iste bundan soňky gow bolarmy? Elbetde gow bolmaz, öz adamsyny getirse. Ýöne halkyň içinden birini getirsek, onu gowa taraplar. Köneler diýär. Adam 7-sinde näse 70-inde adam o diýär. Şo gidermi kadýan? Mena hiç kellem işan ok. 7-sinde näse 70-inde o däl, ýok. Adamyň daşky durmuşyndaky adamlara da tapaw diýär. Biram üstesine ýürüýtü. Türkmenistan höküm käşke şunu 140 adam serede otur. Käşke şunu 14.000 adam seretse de Türkmenistanyň illeşlerini goşulsa da şoňa onda nähil täsir bolardy. Ol ýürüýtü şoň üçin interneti bloklap otyra. Görmesin YouTube'u diye. YouTube'da näme günah bar? Näme üçin YouTube ala oly Türkde işlemeli, goňşumyz Özbegistanyny işlemeli, Gazagystanyny işlemeli. Men gitdim mesine Azerbaýjanyny işlemeli, Kyrgyzda işlemeli. Ýöne Türkmenistanyna gedekde işlemeliler. Näme üçin? Sebäp diýsen maksady, niýeti owdan. Niýetinde halkyň oýanmagy ýok. Niýetinde halkyň aň düşünjesini ösmegini isleýän ok. Niýetinde ýamanlyk bar, şu halka bolan düşmanlyk bar. Men oturoýun niýe? Şu wezipede men ýene dalşy bir 30 ýyl, 50 ýyl, 100 ýyl oturoýun niýe? Oğlum geçsin. Awa netijede halka goýun bolup gözü ýapyk ýa-da ýaşamaga dowam etsin. Menem iýmane ne berem bilen ýaşamaga dowam edeýin diýe. Yani Gurban Uluslan hojalyk jemgyýeti bolsun diýe. Türkmenistan bolsun diýen ok. Düşünýärmi şoňa? Eger prezidentiň günäsi ýok bolsa şu zatlarda. Näme üçin konsullukda bolan waka üçin derrew çäre gören ok? Näme üçin derrew çäre gören ok şoňa? Bolan wakany eşitmedim-ki. Eger şonu eşitdirmeýän bolsa, onu oň bärsindäkiler basyp görkezsin. Näme üçin Daşary işler ministri Reşet Miredov käýinç beren ok bir gedegem? Hiç mi ýalňyşlyk ýok? Şuwdan halk daşyny közenip börenigi şu Daşary işler ministriniň günäsi bilen. Ya köp adam eger Türkmenistandan çykyp bilmedik bolsa, ýene Daşary işler ministrligini getiren düzgünler sebäpli. Migrasiýa gullugy bar, ol bir üstesine aýratyn janaýat işläp otýar. Senin kösenjüňden baýa otýar. Senin gorkundan baýa otýar. Hani düzgün hiç ýyl adamyň problemasy ýok. Migrasiýa näme gelýär, aeroportda gelýär, çykyjak bolup eline biledi we öň deport diýmedik. Daşy köpüde birinji gedek Daşaryda çykyp barýar. Aýalla on sen gidip bilen ok. Bar gitde migrasiýadan hat getirdi ýa. Näme edjek belli motaýdy. Gawat geleni göýürüp, isleýäni göýürmän, sen gözüň üstüne gaşyň wa diýip gawat geleni kösäp oturup. Han bu zatlary bilen oklarmy? Näme üçin tutuş halkyň bilýän zadyny prezident bilen ok? Näme üçin Daşary işler ministrligi bilen ok, ýa-da migrasiýa gullugynyň başçylygy bilen ok? Orta ýolda olara akça jüýjemişin? Hawa. Aşanaky işlerlerim günäkärmişin. Hemme zatdanam habar wa bulan, hemme zatdanam ma. Ýöne halky samsyk ýerine goýdular. Halkam sesini çykarmady. Ine günämiziň ýerde. Tak što eger biziňki ýalňyş bolsa, ýalňyş aýjak. Şuny getirmeli ekenler onu. Onu ýaşar etmeli ekenler. Düşündiňiz? Ýaşar etmeli ekenler şuny çenli. Oho, biz ona pul berdiýem zok, ýatan ýerimizden iýim berdiýem zok. Bize iň bolmanyny volýa bere bankdan konvertatsiýa öňü ýapyk, haýsy zat ellesen ýapyk, konvertatsiýa ýapyk, western ýapyk, viza kart ýapyk. Awa, pasport pul durana ola bir san stanok durýar. Stanok näçe durýar? Stanok alyp goýýan da peçatlaýan da berýän. Kardeşim men köni pasportum getirip berýän. Sen täzesini bermeli. Olar bolun bir-birinden dokument soraşyp, dowluş şahatnaman, 3 arkan, nirde kim nämen işleýär. Bir zat aýdaýyn. Kösemeň diňe uğurlaryny gözleýär bular, kömek etmeň däl. Şunu nädip kösep bolýar? Halky sagyp puluny almak üçin. Puluna halkda pul goýmaýar. Pasport aljak bolsaň diňe pul bermeli. Pul bermeseň ýok. Diňe. Seredin, ine şahatlyk şehif geldi diýär ştaýda. Şahatlyk şehifler haramzadalar barmyz. Türkmenistanyň içinde eden edip bör. Hani prokuratura, hani kadyet, hani bular Milli Howpsuzlyk Komiteti nirde biz bir ýerine eger bir kanun işetsek derrew çäresini görýäňizde, onuň munyň mertebesini ýetip paýş söz aýdyp börünni muňa näme üçin hani deňlik? Näme üçin muňa jazasyny beren ýok? Näme üçin gedip bör şu haramzady? Näme üçin Murat Düşenfiyal hakkını gözleyen adamlar türmäge diye.
şahatlyk şeýhifýal haramzadalar bolyn elin golun sallap ýör. En soň sen şu zatlar görübem ýene dimy oturjakmy? Buň kun sana yetmese, şuň kun bide yetdi şeýhif, ertir kun sana yetdi dostum. Zakyrwalka nirdenem bolsa. Soň Meryem Üzerli aýaly boldy yetdi. Soň ýeni birine yetdi. Bulary çäre görmelidim hökümet. Şunu eýýäm hökümetiň şular ýaly haramzadalygy gollaýanlygyny adalata garşydygyny görkezýär. Eýýäm şu hökümetiň. Onsoň men näme üçin şular ýaly hökümeti arka çykmaly? Näme üçin men bunu tankit etmeliler? Ha, ağam sen aýsy ýurtda? Türkiýede. Ha, men Azerbaýjanda. Azerbaýjanda. Men Azerbaýjanyň gördüm. Ýalňyşmasam $1 kursu 1 manat 70 tenge bolmaly. Dogrymy? Yo. Dogry. Azerbaýjanda iň bolmanyna $1 1 manat 70 tenge, Türkmenistanda $1 35-36 manat. Pikir edip gör, 35-36 manat 1 manat 70 tenge. Bizem 2 manat 80 kak nähli gowy ýaşaýardyk. Inni sen şular ýaly krizise girdin, ykdysady ýagdaýdan girdin. Sen näme üçin ýene gidip Aşgabat syty gurýan onu? Haýsy kelläňe gurýan? Ýene näçe million dolarlyk bolgusyz kongres zallydy, hiç kime gerek gel ýyllar bir ýerde kullanýan zdanýalar şolar. Näme üçin şonu ýazatlary ýene million dolarlar harjaýan? Ýa-da 2 milyard 200 milyon dolar kim sana aeroport gurdydy? Eger sen turist getirmejek bolsaň, ol aeroporty aktiv edip ulanmajak bolsaň, aeroport näme üçin gurulýar watandaşlar? Has ul edip gurulýar, öňküne ýatyrylyp täýip diýsen, gelýän turistler garşylap bilenok, gelýän uçorlar garşylap bilenok, şoň üçin edilýär. Bular näme? Ýöne ýok ýerden alagadan birden kellesine aeroport gurmak geldi. Ha, aeroport gurdular, 2 milyard 200 milyon dolary bir tonu urup taşladylar. Pikir edýäňim şol 2 milyard 200 milyon dolary guruldy diýip. Ýok, 1 milyard dolar çykanda ýa çykan näler şoňa? Galany şahsy bähbidine. Juwa. Sen prezidentim bolsaň, men prezident diýip alagadan Merkez Bankdaky pulu alagadan kisäňe atyp bilen ok, şuňa tenderlaryň üstü bilen mahinatsy edip almasaň. Diktatura dowlatlerde asnawy guruluşy edip gazanylýar. Şular ýaly tenderlaryň üstü bilen oğurluk edilýär. Halkyň hazynasy boşaldylýar. Muňa milli hazina diýilýär. Milli hazina diýmen gözi, şo hazinaň her bir köpüğünde 6 milyon adamyň haky bar diýmek. Eger şo 1 manat oğurlayan bolsa 6 milyon oğurlady diýmek şo. Näçe pullar oğurladylar? Biz aslında bilýän gaty bir baý bir ýurt bilýän. Awo. Awo. Biz wara biziň Nevit Gaz, o Dubai bilýän, Dubai'dan soňra biz näçinji men geçen internetde gördüm. Biz baýlykda 4-nji men paýlaşdym, 4-nji ýerde dur. Dünýä boýunça. 4-nji 5-nji ýerde dur. Ýerasty baýlykda da. Ýerasty baýlykda. Gaz, Nevitde köp datdy. Onun aşary ina Nevitiň özünden bir giden çymal çykyp otyro, karbamid, polipropelen, polietilen, şularyň ödem eksporta gidip dur. Olardan giden pul gelip dur. Men öň export manager bolup işledim. Gaýtmaka. Biz polipropelen gerek meniň işleýän zawoduma. Polipropelen gerek. Gyýandan dökün dolup gatyr. Birje içerik bazara satanok. Haramzadan birjesi. Birje eksporta satat gelýär, dollara satat gelýär. İçerik bazara üstünü ululşuk bolup maňa 100 tonu gerek de maňa 500 tonu gerek. Ol neme var? Neme derya plastik var. Bular neme vardylar da birjan nemesinde, aksiýasyna, gatnaşanlaryna her kim özüne geregini aýdýar. Barın derya plastikler alik gaýtdy. Näme üçin? Derya plastiğin eýesi Reşit Merezowyň aýaly onuň çagasy ýeşdim. Ana deňlik. Sen onsoň sen şu zatlar görüp, sen ýene dymyk gezjekmi? O, ýa-ni içe dolup gatyp çymallan, içerik bazara goýberem o. Soňundan çykyp telewizde biz telekeçileri gollaýas. Telekeçiler gollamak üçin arkadağımız uly işler aladylar. Diýa bolun umudy gaharyň gelýär ýene. Täp diýsen men hökümetiň içini net sistemasyny görüp gelip oturan adam. Muny düşünmeýän adam telekeçileri gollaýandyr diýip pikir etmegi mümkin. Ýöne hakykatda telekeçiler çinlikke alam gollanok, çinlikke alam. Merkezi telekeçiler çymal almaly. Ýužny Koreýadan, Hytaýdan çymal almaly bolyn. Dolar konvertasiýa etmeli. Onu medenok, sen çymal almasaň sen zawodyň näde berýärsin? Ondan sen dolar almak üçin
harit satmaly bolýan, eksport etmeli bolýan. Eksportdan gelen dollaryňa degen ok. Onuň sen perewod edilýän ni eksport edilýän ok. Ýa diýen çymalyň ýok. Inha bir-birine şey dolaşdyryp goýýarlar. Soň bu zatlar düşünmeýän bir sanak mollum aýal minýä maşyna. Menem köplünç şular ýaly gurlaşagan bolam soň. Minen adam bilen gurlaşagan opşy syýasy temalary şo wagtlarym şeýlemen. Türkmenistan içinde de şeýlemen. Gaty inansaňyz kaçan näme derken ýerden çykarka diýen gedýärdim men. Dogry maýsam şu edýän gurrunglym arkaýyn edenim üçin. Mollum minýä mollum maşgala gowkla durmuş gülýärler. Asuda ýurdumyz bar. Uruş ýok, gok ýok diýä onu udy gene janyň ýani. Way bu jahillik diýen mollumlar, jahila biziň diýen. Ana şo wagt diýen mollumlar inni sorasaň häzir diýmez. Jahil täbi. Men aýtdym. Oho, sen başyňa belki problema gelen däldir bolyn beýdimi aýarlagyň. Şu Türkmenistanyň köp bölegi nägile şu wagtky bolan zatlardan. Inni şo mollumyň ödem nägile. Täp diýsen bankdan aýdan alylan. Bir zat sorjakda bu taýda ýazýarlar da okuyanna şehif diýen kim bolýar? Maşenik bolýar, maşenik. Türkmenistanyň içinde hökümet tarapyndan gollanýan hökümetiň arka çykýan haramzadaty. Yani şo hökümeti men hiç kaçan inanmayan eğer şu şartlık şehifi göz edip basıp televizde orkaz halkın arasında şular ýaly iş edýäni üçin maskara edip basmasa men Türkmenistan düzeleni hiç inanmayan. Hiç inanmayan. Şular ýaly haramzadalar göz edip basmaly adam. Onun meselesini etýär, yalan ýalňyş informasiýalar bilen bu maşenlik bu onu suratlarymyzy goýup watan dönügi diýip şey diýip ýöre. Watan dönügi diýilýän zat Jenaýat kodeksiniň 174-nji maddasy ýalňyşmasam belden geçen. Aşta oko näme diýip ýazdyk şo taýda watan dönügi barady. Wezipeli adamlar diňe watan dönügi bolup bilýär. Biz o prostoy raýatlar sen bir adamyň mertebesini peseltmäge näme hukum bar diýip prokuratura şonu çağırmaly hem dagno. Şuraya edilýän gurullar gepleşikler diňläp otýar şolar şu wagt. Milli howpsuzlyk komiteti haramzadalar. Bir topar binamyslar. Näme şu çağırşan basan oklar? Olat diýär, şehif diýär. Oğlavat ejen öý oglu diýär etdi. Tek bu zakırvalka intek polny nimeni giren o ýetne TikTok içine zadyny girip barlak görüň. Men geçen ýyl bäri görüşip gör bu halk. Geçen ýyl bäri. Şoňa ýekejede arar berýän hökümet ýok. Hökümetiň içinde arar berýän erkek ýok. Ejerde ýetýär dogonyg hemme zada ýetýär bolyn. Biziň elimizde. Zakırvalka ken mi diýäňmi? Samsykda ursaň urwer diýär. Samsyk asal samsyga sen men 3 ýyl boldy TikTok açaman. Näme diýäň o haýwan? Ýok, nemesi ýok, bilmese bilýän nälerler watandaşlar. Aýdýany hemme kişinin deň aýakda turman. Bu zatlar ýerlemän diýär. Men şatlygy bilmem men wagtym mama men o işim güýjüm ma şatlykmy? Hay, samsyga beýni ýok bu. Yok sen olara kelle atma. Nimetme yankı o zat şirhana mine. Indi zakırvalka yankı şirhana değişli diýip aýtýanda sen özüňe çekme näme diýär. Şu wagt men gelinimin ýagdaýy bolýar ine gidip bile mok diýär. Kösönüp görsek diýsek biz näde kösýäs biri-birimizi? Biz şeýdik kösýäs. Ina misal üçin meniň durmuşym gowy. Ha men sesim çykaram mok. Indi birin ýan zadyna serdamyň zakırvalka şu wagt ýa şeýhiň özüne men diýär. Ya başka kellen artma. Kellen artma düşünce. Şu wagt biz birek birin ýanyna durmanymyz üçin birek bire kösä otyrys vatandaşlar. Birek bire kösä otyrys. İlki özümizden başlamaly. Şoň üçin diýen, ilki özümizden başlamaly. İlki anam özüňde bolmaly. İlki bilen biz görüşüp başlamaly. Biz töwerümizdekiler bilen, komnatdaşlarymyz bilen gepleşmeli, diskussiýa geçirmeli. Düşünmeýän bolsalar, gelsinler şu taýak, çağırın gepleşelim. Ýöne hakykatdan hem ana ýanky Şirhan geldi de suud etdi ýa-ni. Suud etdi. Ýani seret oňa 1,5 ýyl 2 ýyl bäri ýoluň ýapyklygy sebäpli maşgalalaryň daga oturanyny görnenok. Pandemiýan bahanalap ýollar saklap otyr. Türkmenistanyň içine giden maşgalalar virusdan öldü, zat etdi. Bu zatlar görnenok ýene de suud etdi ýa-ni näme diýjek? Gözlü kör diýilýär şular ýalara. Gözlü kör. Sen Azerbaýjana geldim diýdiň ha? Ha, o Azerbaýjana geldim men.
Yanlış düşünme näme iş bilen geldin ýoksa gezmäge? Ben ilki Gruziýa geçdim. Gruziýa geçdim. Türkiýanyň bilen Gruziýa geçdim. Soňundan hem Gruziýada sowda işlerimden soňam gara ýoly bilen Azerbaýjana geçdim. Azerbaýjandan hem paromyz bilen Krasnodar'a geçdim. Türkmenbaşa. Salamu aleykum agalar. Salam. Salamu aleykum Nur aga. Salam. Gowmedin? Barmanda. Bar bolun. Salamu aleykum. Näme nerüçe gitdiňiz? Nerüçe detdirýärler. Näme şuň şunu dinleýän, efir dinleýän Türkmenistan hökümet işgärler bar bolsa, birinji oçurşolaryň şunu dinlemeni isleýän. Şatyk Şekiýew senden efirime girjek bolup ala dagal oturma 100 ýyl garaşdyňam alamok sen ýa haramzadalary. Sen ýalary men efirim bermeýän. Sen ýalary şu Türkmenistanyň hökümeti basýança görüşür. Biram Pähliwan Ganjykow wa. Ganjykow Pähliwan. O kanun mumuna ýokma suratda hasap bereseňiz, şu bermeseňiz şoňa çendem görüşürsiz. Ýüne bäde bir zat diýdi, Zakrwalka diýär, hiç zatdan habaryň ýok bolsa diýär. Näme üçin ýüzüňiz diýen sen aýalmy erkekme edil biljekkä da şöyle diýäň men istesem görkezem, istesem görkezekkä o maňa garanda. Men näme üçin ýüzüňi görkezem? Away watandaşlar näme ýüzüň görkezlik bilen hiç nämes bolmasmy? Ýok, indi hawarsızlar abişni näme diýjek bole? Hawarsızlar käwat gönümel girýärdi. Dinamikda bollol. Gönümel girdi de wara ödem. Näme diýäray? Kargo bilenmi bir zat bilen zanimatsiýa diýär. Ýok, Türkmenistan içinden girdi bolo. Onuň dostum sen gidip awara göremetler dikonu näme köýürdik bar. Ýer ýazypdyr Azerbaýjanda näme etjäň diýär. Men dükkanym bar aňyrda, şo taýda işleýän, şo taýda paşty. Şo taýda günüm görýän, şo taýda özüm. İşleýän dükkan bar. Kanalda näme? Ol paramlar. Antena sorada antena gurýan çekenmi näme? Antena onuň Digiturk'un nämetini guradyp biljek we ama zatmy diýip bara ol ýöne köp adam oturana kendip giýraýdy ol. Şoň üçin Nuraga nämeler näl boldy? Bu protestiň sonuçlary näl boldy? Protestiň sonuçlary nesip bolsa, şuň prokuratura konsullukdan videolaryň alınmagyny talap edip hat ýazypdyr. Şol 1 awgustda bolan waka anyklamak üçin saat 4-den 8-e çendim ya 10-a çendäki videolaryň zapislaryny beriň diýip konsulluk pozon bolsa uja suutnama, şoň özü suutnama watandaşlar şoň üçin o taýda ýok ýoldakylar osa yeterli biziň ýazanlarymyz dogry bolýar. Sebäp diýsem näme üçin şu wagt işler Nur dedim. Nury. Bir ýazypdyr daşlar şoňa jogap beren ýekejem tamam. Ferhat ya Zakrwalka dosya yanlış düşünme diye sen maksadyň näme diye. Men maksadym ýok bilýärmi? Ferhat 804 şu an Türkmenden gurrun açyldy da men 3 gün boldy. TikTok ýan zat men bilemok. Türkmen diýip du menem girip gördüm bilýärmi? Men maksadym ýok. Men hiç kim tanamok bardy bilýän. Men Nur diýänem tanamok, Nur aganam tanamok, maksat diýenem tanamok, kenem tanamok. Şuňaňmy adam internet etýär bilýärmi? Näme bolýar, kim bilmek istedim. Ýok, Balkanlaryň bir de beýle gaharlandyrma da sen adyňy Zakrwalka goýmuşsun sen. Men özüm Afrika. Yo özüň goýsun da ýöne sana ýazýarlar. Maksadyň näme diýip sorap biler onu watandaşlar hemen sorap bilerler. Sen haýsy sistema karşymyň dogrymy ýöne oňa gaharlanmaga gerek ýok mençe. Ýok men gaharlanamok ýöne onu näme maksadyny soraýan diýe. Näçe watandaşlar ýani men maksadymy bilmeýän emmadyr sorma haky bar. Ýöne Balkanyny iýleşdirmemiz gaty gowşak näme daraşýar şu mesele boýunça Zakrwalka näme üçin şeýle kare Balkanlylar kän şetem çykanok, üýnem çykanok men pikirimçe konsulluk Balkanly bolsa hiç pikirlenmänjik tam bolýardy. Minleri bermeli, arkaýyn gidibersin Türkmenistana tarap. Hiç mesele ýok. Yani siyasata da goşulanoklar Türkmenistan ýumurluk ýatyrmyýene diýämi bir aktiwist pes Balkanlarda. Näme üçin şeýle kare? Balkanlar gorkak. Aynen. Sen niýeden öldün?
Ay onam değil. Men de yaptın. Lewapdan sen Balkana hiç gelen ok, edil bilem ok da. Yok, Balkanlardan men tanışlarım var. Men Balkanda işlerim ettikler. Sizin çıkarılan yok sesine. Doğrudur, menim garşam ok, men näme üçin garşayn? Men bilem ok, iş bilem ok, bir zat bilem ok. Men özüm bilýän. Balkanlardan näşdan tanışma gorkylar. Doğrudur, dostum. Ne? Serdar Hoca nefes. Ben de hepimden korkmayan bazı zana deyip tu barnım yöne sistema yaramaz. Senin korkaylar emedim. Düşünmedim abi. Gürleşen Azerbaycan'da magazin var. Salam aleyküm yaşlı. Yaşlılar men o sen bilen deňdim. Näçenji ýyl sen? Aleyküm salam. Aleyküm. Men 92-nji. Menem 92. Prost tanamadyk, sylamaz ýaş boldy. Ýani sen geçen ýyl bize o nemeden giripdiň ýadyňa düşýärmi? Nämeden? Näme diýerler, Twitterden beýlekisi bar anura. Telegram, Instagram mı? Telegramdan giripdiň sen. Tanadyň meni? Näme diýen o edil çöre ursun bara. Men Yo, çöre urdurup oturma özüňe, neme? Murat, sen çöre urdurup oturma, men sen tanayan, sen Azerbayjanda magaziniň var, işleýän. Magazinde zat satýan, sen özüň Balkanly, Krasnovodly asly. Dogrymy? Owa. Men sen tanayan, sen men bilen tanışypdyň, sen ýöne sen men tanabilen, şomat däli bir güt diýip men girýärdim şoma. Ýadyňa sal, ýöne siýasat nemesinde däl, siýasat gruppasynda däl, muň ýaly siýasy zatlar gürleşilen okdama. Bir biznes gruppasy bar. Oňa da özüňiz anlatma. Dinle, men sen diýen Telegram hiç ulanmadym da men. Telegramda chat var, Telegramdy şoň ady. Men häzir sana toçny ýatlap bilemok. Ýöne men sen bilen gürleşdim, sen adyň Muratlygyny bilýän, edýän biznesiňi bilýän, Krasnovodly sen. Men tanışdym sen bilen. Sen men tanamok. Serdar Hoca Nepes bardy şomat bilýänmi? Serdar Hoca Nepes açypdy şo gruppany. Serdar Hoca Nepes hem aktivist, bizim ýanymyzda şo giren 10 oglanyň içinde şolam. Men bugün hem sen gurrun boldy. Şu gün hem iki kiçek gurrun etdik biz Serdar aga bilen, sen gurrun boldy. Men sen tanap otyrym. Sen näme diýen o? Sen tanama men 20 ýyl soň sonra menden men seni tanıyan. Men 20 ýyl seni görsem ýekejede sen bilen gurleşdim. Men 20 ýyl soň tam aýdyp ejek. Ýa-ni o mat sen men adymy bilmeýädiň. Men ýüzüme maçamokdum amat adymy bilmeýädim. Men adym däli bir gütdi. Men adymy şomat döwlet diýip beripdim sana. Ýa gowja ýadyňa sal. Ýok, men sen bilen gurleşamok. Gurleşýän dostum, Azerbayjandan paromda ýük alyp gelip ýük daratýanlaryň ýanynda da işledim diýdiň sen öň. Sen şola bolan däm şo Murat? Ýöne Azerbayjana gitmeziňden öň. Sen men tamoyym biri bilen gaşdyrýan ötýän. Farhat zorlama şonu, zorlama. Koy. Bor zakrovalka bolýa. Sen işläniň ýan zorlap biler, bilýänmi? Yo, men senden gorkýanmy, men näde? Yo, men seni gorkuzmak üçin ýa bir izdivaç etmek üçin ýa seni zorlap komitetçik ýaly soraga tutmak üçin gelmedim. Prosti men seni tanadym da, sesiň hem şo ses, özüň hem şol. Prosti men diýdim, ha, bu tanış oglan, bir salamlaşaly diýip geldim men sana. Ýok, dostum, sen ýalňyşdyr. Men nä tanadym diýerim, men nä gorkamak, liboy datdym. Gorkma dostum, biz YouTube'a çyksag hem efirlerde görünsek hem gorkma, adam satýan häsiýetimiz ýok, arkaýyn boluber. Satýan adam satýar, o men hiç çekinjem ýok, men ýalňyşak gurlamok. Men seni gaty gowy tanaýan, потому что Balkanyň çöpüni sanaýan men. Balkanda bolanyňyz barmy diýdiň de, men boldum Balkanda. Ay bolup bersen dogrudur. Ferhat geçmiş olsun sana. Näçe ýazdyk da. Taňry ýalkasyn. Şunuň üçin çünki Ona da Allah'a şükür yavaş bolup otyr. Malades. Bolýa Murat, näme diýenem bolsaň gorkma. Sen o geçen ýyl gürleşen wagtyň başga Muratdyň, bu ýyl tüveleme ütkepsiň biraz. Ýöne ütkeme, şo geçen ýylky duruşuňa dur, mert bol, gorkma. Sen geçen ýylky sözleň bardy. Sen geçen ýylky mertlikleň bardy, erkeklikleň bardy diýip duran. Men seni gaty bolup tanadym. Prost indi halkyň içinde men seni düşürip oturmaýyn, azemme ýazyp otyr farkaly aldyratmasak bolak galdy. Ýok, boş ver. Ýöne Murat, menem 92-nji ýyl. Erkek bol. Mert bol. Hiç kaçan yalana dogry diýme, dogryga da yalan diýme.
Şona et boldy, aga akdy, gara di. Halk nire gidýän olsa şo tarafa gitgin. Il bilen gelene toyda bayram diýe bilýärmi? Maňa bilen gelene toyda bayram. Iliň ýykylan ýerine ýykylgyn, çünki iliň güýji siliň güýji diýe ýadyndan çykarma şonu. Sana bir zat berçe, bir soraw berçek de diňde. Aha, berani. Sen ay diýe kängürlükmi diýe sakulap başlady diýe. Men senden näme üçin gorkaýyn bu bir. Ýok, gorkup oturma diýjek bolýan sana. Aha. Diňde men sözüm bitireýin. Men seni tanasam, men sana gön aýdyp bilýän, men seni tanýan o, ey dost, ýadymdamy gürleşdik biz ikimiz. Men seni tanamok, sen özüňe panik tutýan bir zat bolýan bilem. Murat, sana mysal getireýin men. Sen häzir tanasam, gowumy dost diýip aýtýan diýen, men ejem bilen kakam özüniň çagasydygyny boýuna alan okşumat. Sen nerden tanajak meni? Men sana ýene konkretni aýdaýyn-da. Sen nädip tanajak meni? Ay o doğru. Ejem bilen kakam şuma geçip koydu men de motan dönüp diýip. Sen amurja görersin o filmi. Men seni 100% tanıyan Murat. Hiç tanımadıklarım alyan vatandaşlar, Üstayda Karaca Murat dip bir gelýär. Köp efire gatnaşanlaryň öňden tanışdyryp men alyanam bolsak, keseki tanamayanlarymyz alýas ki pikirlerini, düşünjelerini bileliň. Biziň edýän işlemimizde näme kemçilik bar, näme ýalyňyz, ýa etmeler, öýle dagap, her kim şol öňkü gulçuluk, öňkü dulçuluk diýen ýaly ýaşa bereliňmi diýen pikir emele gelýär. Şonuň üçinem täze gelýän illeşleri alsam dogry hasaplayan mukam erdip bir var mesal üçin yanka gelmedi. Yani biziň edýän işlemimizde kemçilik ýokdur, azakly bakan näl baha berýän, özüň näl baha berýän? Ya edil men bir zat diýip biljek, men seni häli hiç bilemok, men sen hiç videoňam göremok, proses türkmen diýip bu şaýda türkmenstan ben öňüme video çykdy. Menem türkmen kadi giýip gördüm, bilen men hiç tartdan habarym ýok. Doğru Ferhat. Men türkmençilik diýip YouTube'da da kanalym bar. Şo taýyp görüp bilersiň, edýän gepleşiklerimiň manysyny, maksadyny şonu bilersiň. Oturda gör ýani. Biziň aýtjak bolýan adymyz inni sosial adalatsızlygyň öňüne geçmek. Yani durmuşda şeýle bir zat bar. Pulu bolan ýaşap ýör, pulsuz garyp görgüli, köşenip ölüp gidende de oň ideýany ýok. Şo bolmaly. Biziň özümiz bir 6 milyon halk. Men şu halky ýaşatjak bolýan esas maksadym Türkmenistandan inni hemmek ýüpün kesen daşary gatça, daşary urda gidýär. Mundan Ýewropa çyk gidýärler. Häzirem Türkdäkiler ýüri Ýewropada. Yalan bolsa yalan diýin. Şu taýdaklaryň içinde häzir Polşa gitjek bolup ýörüni, haýsy Germaniýa, Ýewropa, Amerika gitjek bolup ýatany haýsy şu izme uğurlup beýlendirýär, no ýurtda ýap bar ýa, ýurt gidip bar elimizden diýen oklarda bar bilýäni eklenç. Pul. Ya başga bir zat bilen ýokmu diýesin gelýär. Nuram, Assalamu alaykum. Aleykümselam. Bolýa. Assalamu alaykum ağalar, vatandaşlar. Aleykümselam. Gomy delaňyz. Awdra Nuran. Bu şuň oturdum keleme bir giden zat geldi. Aha. Şu bara indi bundan soň beýtmeli bara. Hemmesem ene 165 adam Hudağa şükür gün-günden hasta yavaş adamlara interesini bolup barýar. Потому что hemmesine beýin gelýärdi. Men aýtjak zadym Nora dinle. Bu da bir предложение да. Şunu diskutiert edelim. Короче, любой bir medianın kanalyň saýty bar. Doğru. Şu saytlarda zat atýan, mesaj atýan, Twitter'ı bar, Instagram'ı bar, hatta Facebook'u hem bar. Любой kanalyň. Hemmesine bir atmalı. Evet. Yani çotko ровно yazmalı, atmalı. Indi eşidin şunu etmeli de чтобы bara bizim именно şu çıkış edilir ya примерно kadın önünde konsolosluğa любой bir yerde şolar освещать etsin. No, şolar bir gelsinler, görsünler. Çünkü потому что ne diysem
uruş janjal gerek gel. Doğru değil mi? Evet, şu bolun vaka Farkadın başından geçen vaka ve konsolosluğun içine ekidilip daşarda bidem aktivist deyip ağırlap maşine mindirip soňam izinden ertibem içeride urulup yencilen şuloğlanın havarını televizyona yetiştirecek bololun. Her kim şu tayda Türkiýede hemmemiz Ferit Turgudodolun Ferit Turgudodol Pahirin erkek doğunun öýünde işleyen Türkmenler tanıyan. Ya arkadaşlar köpüňiz belki käwir deputatlaryň öýünde işleýäňiz, aýal maşgalalarymyz. Ya niye bu kadar duyarsızsınız ya? Duyarsız bolmaň, birazjyk hereket edin, birazjyk yetirin başlyklaryňyza, kömek edin diýin. Ne şular ýaly dat boldy. Gayrat et, kontakt bu taýdak esasy iletişim, yani atnaşenler rol oynaya. Jaň ediňden bir telewiziýa haýyş edip şey edip şu Farkadyň nemesin näme üçin biz Fox TV ya da Kanal D, Show TV, TRT, başka Avrupa'daki, Amerika'daki CNBC dedi, CNN dedi, International. Şulara çıkarıp bilem bu. Şu efir şu Amerika'dan mı görüyorlar, Rusya'dan mı görüyorlar? Şu efiri Ukrayna'dan mı görüyorlar? Benim koyan TikTok videolarım aşağına Amerika, Rusya, Belarus, Türkmenistan, Türkiye esası görüyorlar. Ne için her kim bir yerden edebilen zaten eden o. Edeliğin biz yüz tutacağız. Yani bizim yüz tutmamız eci diyelim. Bir kaptarlan sizden bollu verin. Twitter'da gönü hesapları var Erdoğan'ın içeri işlerinin getirelim. Bolun vakanı adalatsızlık abi. Konsulun edip görün ayvını getirelim hemmemiz her yerden. Kıyınmış o da. Challenge çekerler. Daş ondan bir challenge'e çevirmeli düşünen mi? Bu berde prosto bizim yiğitler var. TikTok çekerler. Bir giden var. Prosto 30 sekundluk challenge hiç kıyın değil. Şunun içinde o kellesine göre lüboy bir zadı çekip bile stop ünsünü bütün medya zada versinler. Türkmenistan'ın konsolosluğuna versin. Что bize dokument ne vadayut veren oklar. O bir. İkinciden ben mantığa düşünemokta adamda akıl var, mantık var, akıl. Akıl böyle hiç kelime sığan ok. Ne öyümüze alıyorlar ne de böyle pradlivat ettiler. Pradlivat etseler hem böyle huyuna pradlivat ettiler. Önüne arasan garankı bile o gapam yapıp bile ne ölmeli Türkmen derler bize. Arada hayt kanallı biz bilen habarlaşsak deyip son habarlaşmadı TRT mi? Kanal 7 bilen Focus. Yoğunluk dedi o yanın fiilalli şu sebepli İçeri İşler Ministrinin haber var vatandaşlar. Yeminle şoňa ödü bilen hem gepleşdi. Ýöne bu zatlaryň dowamlılıgy soňundan ýatdan çykaryp bilýär, ýenedip bilýär. Biz hem ala edýäs. Täzeden ýazýar, täzeden çykýar. Düşünýäňizmi? Köpçülik olup näme talap etseler bu waz proýekde dowam edip otursak bular şer raýat kerekdir. Hani başlaryň aýdan olam. Burada var berde. Seret go bir ideýa da o. Prosto napys pikirleneli. Seret. Emme şunkü günde 21. asırda biz zaten yaşatıyoruz. Vek teknolojide. Ulanmalı da seret biz yanlış ulanıyız. Doğru Hudaýa şükür. O hazır izleyicimiz köpeloti munam devam etýäs. Ýöne onun yanından öz güýjümiz bilenem. O vatandaşlaram o duyarsız kalmaz bu zada. Öz güýjümiz bilenem. Yaz. Imенно şu miting etjek günümüz bizim ulu şitimiz sama abaronamız zadımız olya. Türk televizyonesi. Yadından çıkarma bunu. Bizde Türk kanallardan başka kanallar görülen ok. Ve Rossiyski kanallar. Şunu şunyalı etmeli ki yazmalı, pozmalı şu günü şunyalı gitmeli problema değil. Kanalların haysi nerede yerleşe men bilýän nerede. Nady bu? Mezen yanına barýan aýtýan nerede nämene haysi kanal nerede durýar. Primoy barmalı kendel 5 adam barıp akuratny biri gürleýe akuratny düşündirmeli situasiýany. Owa situasiýany düşündirmeli. Şoňa göre
Eğer de gelmeseniz, eğer de bizden biri ölüp ya şun yalı yine o kimal kaşıkçı gibi bir zatla bolsa ya bir Farhad'ın sluçu yalı yana bir zat olsa prosto naprosto bizler size hakkımız helal etmiyoruz. İşte derdimizi gelip ayttık. Geri kalanı sizden. Naliçi barıp gepleşik aytmalısınız adı. Naliçi diyende yüz yüze. Barmaly aytmaly doğru aýdýaňyz. Her kim işte görüşmeli. Aga biz advokat, men geçen hepden 5 gün ýyl advokata gatnadyk. Ifade berdik watandaşlar. 5-nji günüm dokument hazırladık. 2 tanatynam şu düýün pazartesi tawşyrly. Yani bu zatlar inni elimiz boşaşyp başlady. Ýöne gynansa hamana şu zatlar şu diňe bir sanaýmaly adama gerek ýaly. Görüşýänler bar aktivistlerimiz aramyzdaky nemeler görüşýär ýöne halk köpçüligi goşulanok. Ya bir kere bizi köçede görenlerine gorkuşup ya da görmedik sürep ya da bir hilek ya arkadaşlar biz öcü değil biz adam yiyen yam değil biz. Biz kanundan çıkman diyen adamlar gaytam. Biz adalet gözleyen öz hakkımız hukukumuz gözleyen adamlar. Ya bir yolda geçip barakanız bir salamlaşmayı bile çok görüyorsanız kösönmeye devam edin arkadaşlar. Ya bu kadar mı korkak olur insan ya? Bu kadar mı korkak olur insan? Yani birazcık paddeşke her yerde. Ya etkiyanın doğru ya da yanlış diýilen ok. Ya bir şu oturup şu videolar görübilen oklar. YouTube açmana korkýarlar. Like basmana korkýarlar. Ya arkadaş bir gelip yok oradan Allah Taala eli vurup el bilen şey düzsün mü? Ne edip düzsün? Siz görüşmeseniz nerede var onun cemiyet ödönden düzelen cemiyet nerede var? Nerede var? Hiç yerde de yok. Cemiyetin ödönden düzelen hiç yerinde de yok. Bir yekajetin orkadan tarihte ödönden düzelip gitti diýem. Kırgızstan değil, Kırgızstan. Görüştüler, hemme halkam görüştü. Kırgızstan ne etti? Ayırdı koydu. Şu bizler o ito biz olar bizden az ama o halkı ettiler o. Prosto korkmamalı. O bir ikinciden hem seret şuna aytmasam bolanok çesini aytsam başta menem dinleyedim. Göreyedim. O katnaşamoktum. Soň durdum. Aýok, muň ýaly etsek bilet, 4-3 adam bolanok. Men etsem, şu emmesi karoçi şu görmekten başlaýar. Şunňaňmy? Az dinlesinler adamlar. Bizim işlerimiz öňüne gitse, işlerimiz öňüne gitse, men saňa aýdan şu taýda bar 160 del. O günden ýene bir hepde içinde, inşallah Allah'ın büyük, Allah'ın izniyle mine yetemiz. Mesela garantir bu yöne şu aydışmayalı edeli hemmesi işte ötüverdi. Doğru değil mi? Hemme işte. Yazdılar oğlanlar yol bul ağam diye men doydum diye savrım bu tordaydı diye. Benim nire nemetmel olsa yakın wagtda nesip bolsa piknik ederiz. Nesip bolsa derine adından tanışalyň, oturalım, yiyelim, içelim birazcık bir birek tanalım. Bir cevsleşelim, ağır birleşelim. Kim neyle ya şu taýda da oturup öz aramızda maslahat edelim, näme edip bilýäs, näme edip bolanok, birazcık aktivist görkezin. Bu zatlar var ya yurt dağap var ya, cemiyet dağap var ya, cemiyet öz doğandan geçti. Öz ayarlagyny işe salan üçin 500 dolar almany hiç satça bilen ok. Kakası oğlundan, oğlu kakasından arşy kaýda edip ber. Ya bu dereceye geldik biz. Ya pul nedir ya arkadaşlar? Para arkadaşlar. Birazcık pulu gara oyunda inni doğan garnaşdyga öz bir ganymyzyň birdigine milletdigimizde bir ünsür elin hemmemiz. Bar maksadymız ýöne pul bolmasyndy. Bizin ha görüşýär, eklenji taşladım. Maňa ara şolary eklenji gerek. Gel, kime gerek bolsa edi bersin. Ölýänem bolsa mülk gidi berjek. Yani yok aşykdan ölen yok. Arsaly Hudaý berýär. Ýöne men şey dip kazanacak pul diýem ok men watandaşlar. Men maşkalam o taýda goýup 1 ýyllap, 2 ýyllap şey dip kazanýan pul diýem ok men. Pulçuluk diýen men şo kazanýan pulu. Kazanýan bersin, dowam etsin. Ýöne kazanjak puluňyzdan siz dollar galyp dur, inflasiýa hatagyna ýene siz şonun ütgeşik zat kazanaňyz ok men size aýdaýyn. Bir halta çemendi 50 000 alýan bolsaňyz inni 500 000 aldyňyz. Dollaryň kursunyň tapadam 10 esse diýmek, şo taýda da ýitiren adyňyz şol. Ya birazcık Bratok, yaşlı. Düşünmeseňiz yaşlı seni görnötüň, ekranyň işlöti. Ekranyň işlöti. Eşdeňmi bratan?
Yok. Alo. Olur yerize diýen dämi? O ne oluyor? O şoňa aýdotyn. Ekranyň öçür bratan. Eşdeňmi? Dost. Ya neme dip bilýän ekrany zapros berende iň sag tarapdakysyny saýlasaň ekran görünen nokta diňe sesiň çykyp gat. Çykaraýyn men täzeden şey edip gelay. Dostum. Şimdi aytjak zadym bu. Nura dinle. Ha. Eşdeňmi? Haydi ver. Hayır. Pожалуйста. Menem biraz dinle. Menem canlı zada aytýan потому что. Assalamu alaykum. Salam. Aleyküm salam. Seret kanalda var. Bahçeli zatta. Bu karşıda karoçu bu tarafta o bağcıların üstünde. Kanallar berde emmesi düşündün. ATV'm berde. Prosto gelmeli. Ova girmeli. Randevu almalı. Düşündün şu zat öğrenmeli nereden alınıyor? İnternette hem zat var. Google'a giren çıkıyor emmesi. Düşündün. Şoňa şu zatın uğruna düşmeli. Dostum ben burada açacaktım. Haydi. Buyur. Hoş geldiniz. Bizlerden ne için ağız bozukçuluk biliyorsan mı demeden? Ha. Nemeden? Dinimizi unuttuk. Ara içip, pive içip, nas çekip, çilim çekip, her kim birbirini öldürüp, soğuyup, şu dinimizi bilemiz yok. Allah'ı tanımız yok. Ana şundan bizim ağız bozukçuluğumuz gitti. Önden sonra emmesi ağzı bir bolup gördün ya o önkü dövürler. Yo. Bu zada bara. Re bratok. Bratok mu? Dostum sen. Kara совсем уважаем sana şunu aydaman. Bizler cool. Sıkıntı yok. Hemmemiz cool. Hemme adamzat cool. Toko kimin kulu bilesen mi? Allah Taala'nın kulu. Berdi Muhammed. Aferin. Başkasının emez. Benim şunu açacak olaman bize Allah'ımızı unuttuk. Bizlerden 5 vakit namazımızı unuttuk. Anatamızın kadrını ene köpsü var. Şimdi yaşlar var anatasını ayak tekiçe görmediler hazırki var. Men şu tema dinli temasında şeyler karayan biz şeyle düşünceye eýe bolduk. Yani biz eğer işten misal üçün hökümetde işleyen olsak işten çıksam ağaç ölörün. İşten çıksam ağaç ölörün diyen pikirde gezdik. Hudaýy unuttuk şeydi. Hudaýy bizler bara ene mesela prostoy misal nime edemem kara prostoy misal kara şunça talipler barası Afganistan'ı basıp aldılar. Şolar bilesenmi neçe yıldan beri dinine uyup indi. Ana neçe yıldan öten soň ana basıp aldılar. Bilesenmi? Ya tamam olur bir maksady uğruna algany üçin ol tapady ýok. Şolar ýalyk maksady okkunly her kim algasa her kim ýetýär. Olur bir maksady etrafynda demlendiler. Yani şeyde bir zat var. Birazcık yine men şunu käneşdim-de öňnalokda onu işleýänler bar da olun ya hökümetde zatdy işleýänler bar. Aýdýa bir bunu işten çykdym onu ýa çıkardılar olun ýa gaterwet diye nime düştüm diye stres näme derkem näme bolurka diýip diye men niye şu Amerikada geçiyor ne oldu diye şu dereceden Amerika gittim diye ya da naturçada bir biznes açtım gülýarak bolup gittim diye ya da Ýewropada hiç haçan şu elimdäki işten çıksam men ağaç ölörün diýip pikir etmeler. Ağaç ölörün diýip pikir etmeler. Kalkana şondan dini ağaç ölür otyrlaryň haşy. Nimişe çağını bilmeyi beçe bakı bilememme, ana hatınımı sakla bilememme, anatamı bakı bilememme, kellesinde ne şoka pikirle. Bu sınav dövür bu. Bunu seni Allah Teala'm herkes hatta sınıydı. Sen ölük bol, dirik bol, tap oldu yok. Her zatın özünün bir nimesi var böyle. Bizler düşüncemiz nime? Ana bir gaysınki düşüner, gaysınki düşünmedeydi ben kandı sana düşündürsün. Düşüncemiz prosto zat hani barzadı nime edecek olup onu edecek olup onu edecek. Beram yallakılık var Türkmenle yallakılık. Adamın ağzı birligi. Birbirini sıla birbirine uvajan edip zat edip geleverse hemmez adam normal. Avuyam nimenin üstü bilen boladı. Tak indi bu ben seni görenden ucu tanabilim bana doğru mu? Sen bana düzük tanamıysan. Ana dinimiz ağzımız bir olsa ana ujana şondan gidede. Senin ruhun şu benim ruhum bilen tanışadı. Ana şondan gidede eken. Ben şonu düşündüm. Ya beram özümizde nime var? Özümüzdeki günahın şu taýda görýän aýdaly bir toy edýäs. Toyumuzda bir
ýokary wezipeli biri gelýär bolun. Şonu ýere oturçymyz bilem zok. Aýratyn ýerde, aýratyn mihman edip, oňa aýratyn hyzmat edýäs. Ya arkadaş, kimse kim ya? Men misal üçin vilayet hakim bolan bir toýa baraýyn, öyle karşılanmam istem. O herkes ýaly herkesiň arasyna oturup nahar ýyp bilmelmi? Onu aýratyn ýere oturdup, ya mollu da bolsa geçip töre getirip aşany körpenje alyp mollulara maýnatdyk. O mollularymyz nerede biziň şu wagt dinar sırap gören, dinar smok mollularymyz nerede? Kardeşim çıkın da birazcık deyin ya, Allah'tan korkun deyin. Öz hakkaly ýaşurlarymyz mecliste kabul edip gör nemeleri. Ya dinin hakikattan hem ýaşanoklar. Ne mollasy, ne halky. O taraftan dostum, o mollalar pulun mollasılar dostum. Unakan ak yürekten molla, ak yürekli mollalar var. Senin her bir zadyňy dinlediler, her bir zadyňa kömek ededi, her bir zadyňa dua ededi, duasy hem kabul bolady o adamlaryň. Unakan adam bizlerde az. Hazır göresene Türkmenistan'da toka pul, maşenik pul, oğurluk, köp sazı oğurluğa başladılar indi, pulsuzluk. O düşündürmek, oladığını düşünmediler köpsü. Neyse arkadaşlar, teyze gelenlerimi alayın. Ruhsat verseniz, toprak geliyor. Davatı, Nura. Hoş. Men toprağa, men çıkaman. Tokakara, şuna hem aydın, şu aydın azadım var ya, Nura. Bunu testten geçirmeli şu aydan zadım. Hayiş Nura. Men bilen yerini, men sen bilen havarlaşar ertir. Ova. Любой митинг, любой bir zat naliçi var yaz. Liçni men özüm bolan yanında var yaz. Ova kanala, ova yaz. Ova bir aylananda 3 kanala aylanıp gatyaz. Yazma zadımız yazıp ova randevusunu alıp ona reşozadı. Men bir zat bilýän. Bolýarmy Nura? Bolýa. Bor ýaşy, sag bolun. Aha. Tamam. Bir zat bilýän. Men näki şu hereket etdirýän zat meniň imanım. Azda känne Hudaýa bolan inancym. Yani şu men näki bolan iman bak bir kişi bu. Yani bir adam şey edip şular ýaly gowukturyp bilýän bolsa, o taýda yüzlerçe, müňlerçe imanly bar bolsa, kardeşim, her ne olursa olsun yapacaksın. Yolunu tapıp. Yapacaksın. Men Türkmenistan içinde de görüşüp gelýärdim diýip aýdýan, men häzir birden delilemem bar, elimde arşikaýetlemem bar. Ötedäki karanda adalardan hem gorkamokdum diýişýärdim. Men prokuraturada gatnak gördüm, kadiýetde gatnak gördüm, salgyt gulunyda gatnak gördüm. Seni basarsam dik gördüler, şey dersem dik gördüler. Korkmalylar. Yok, uların etmeli işi, ular neme mesela düşüntürüp atsam. Pula satılan adamlar da, ularda yürek, insan, başdan yok, içkili zat yok ularda. Toku pul kellesinde, senin edişintene kazanç olsun, pul olsun, bakayın, anama ettim ya başta. Anamı betçeme şu problema. O kellesini işletme de o problemi jizn parçasını gitsem, ertesi bir gün özünün başına geleceğini düşünmediler. O halk köfeli oturana, yaşından köfeli oturana, sen son karradın, sen kime gereksin? Yani ya yaşından öttün, sen kime gereksin? Hiç kime gerekmez. Onu düşünmediler. Ya son devletimiz ona getirdi onu. Asıl insanları, Moğolların hepsini bu İslam'ı yok etmek için çapalayırlar, çapa gösterirler. İslam'ı bir yere toplarsalar, yaman kanun toplanacak. Misal için men Mitçi'de varsam men hükmen milisi alıyor. Yani iki kere aldı ben, 2 kere ara açırdı bana. Görüyor musun? Mitçi'de gelin deyip. Mitçi'de barmana korkaysa basa aytma, Mitçi'de barulemiz yok, zamanımızda. Menin bir tanışımı Vahabistetçek kollar olun var, ağzı beklika kanyağı içirip barladılar. Görüyorsunuz değil mi? Mecbur. Hakbeyler olmasa. Veya da Vahabist olup gidiyor şu. Yani birazcık halkın içinde de an düşünce birin yanına durmak değilin düşünce bolmasa bizi yeke tutup köseyerler. Ben sana tutmana ağzı birlik toku Allah'ın yoluna düşesen, mesela dostum erkekçe görün dereme, şu yanına bara 100 desen 100 1000 desen 1000 adam koşulu gidedi. Hakkıda ben özümün praktikamda barladım, ben şu dinim yoktu, yani ara içip keyif edip bezimçilik edip bilgen adamdım. Deşimde bir halkaşma ya ana o kadar
senin yanında 5 manat pulun var, mana şonday bir adamla sataşıp yürüýärdi. Ana Allah can var indi Allah'ımı tanap şu Türkiye'ye gelip öňden afutan etim dany ünis vermedim dinime. Yani mundy kellemi sokmedim dinime yani. Aslında bizler şimdi dine uymalarken ak yürek bilen de indi şunu düşündüm özüme. Şonda izah etsen bir hareketlerin yolların açılacak eken mene. Özün kellendeki pikirlerin ütküdeki. Yani şunu birinci uçuraydın da kellendeki mısılların ütküde uru. Yok bardaki. Ravşan yani dinine de uymalı. Yani dinim uyuyan ne Türkiye'de görüyorsa kâvır din narsaran ol. Hakkını yok olar bar. Hükümetin pulunu uğurlama olsa ya da sen hakkını bir bermeli olsa misal üçün birini tanıyan bir Türkmen oğlanı veya şunu işletti eline 250 lira verip koyverdi. Veya şunu işledi. Yani ödem hacı hoca yani cuma namazına gidip görün. Edil hemmesini umumlaştırmalılar. Yani olor din naram olmalılar. Olor din narlık gerek gel bize. Ahlakı olmalı. Ahlakı. Ana ma tutma şonda bir adam. Dinler olsun. Yani ahlakı olmalı. Şurada bir daha sorayım da şu vatandaşlara hemmesine. Şol jama bark gören, misal üçün Türkmenistandagı meçhidi bark gören adam barmy? Mesela men 2 kere gittim. Bark gördüm. Yok. Ben Türkmenistandagı men bir daha aýtjak bolýan meçhidine bardım. Deredin, bir daha aýtjak bolýan. Meni meçhidi bar etdim. Aşgabatdan näse sapar bardy. Men öz yerimde 2 ýerde gördüm. 2 de men polis aldy. Aşgabatda men kan bardym o ýere. Aşgabat onun aldy däl. Ýöne bilen ýanlamaly. Berbat yani bu metin yakınlaştın mı polis tepende çıktık da. Indi soyerde bir iş anla mollama da böyrdeki bilen bu hoca detler. Baram dara hiç yılın yadak yoktu mardak dara. Bilemok cuma namazında. Levabı gör levabı. Kelle giydiler levabı ponne. Bilmem zaman varsan vakit. Son kudu yanderler. Ova. Indi soyerde men levabın kıyının hocasını dinlek gördüm. Bu asfaltın hocalarını dinlep gördüm. Näme derler? Kur'an açarlar, ýosab bolsunlar. Kur'an okurlar Arapça. Yalanmyzy aýdyňa, bir da türkmençe geplep mana şol dogonlar, mana şol şunýana edelin. Şunýadan dip aýdan ýok. Näme de? Mana pul jemläliň, palanyň ýerine palan edelin derler. Onu aýdylar birinji oçur. Bizden yurtta şu pula birinji oçur pula. Birinji oçur mana palan sadaka berjek boles. Mana palan yerde palan olup durdu. Soňa da sadaka berjek pul jemläliňe diýerler. Ýöne başga bolýanlar da görem ýok men. Dinimizden öňe sürüp gelin bir ýere toplanalyň. Din çamanýam şeýle. Kara endi men onu hem sebäbini düşündirin. Dinli temanym üçin girdi. Kara bize hazır ağız bozukçuluk. Hazır primerine sen 5 temiz toplansak 5 temiz başka yere gideriz. 5 temiz bir yana gideriz. Azı Türklere karakan Türklerden köpüsü bulmasa dinine uyup yürüyen. Yani şular bir ağız biraz nasıl toplanadılar? Nimeden toplanadılar? Bunlar da ruhudur. Yani şundan dini bir yani içkili ara içsem çilim çeksem bir yere baradılar. O Türkler de burada adı var yani. Ara içsendir yenetyendir dinle sövdürün okları yana. Valla. Şeyde bir yeçik gelir de ingolmanla. Dinkiler var hacı hocalamılın köpüsü birazcık şolar met durmalılar. Men 50 yaşadım, 60 yaşadım. Bundan soň bir aýagym gördü. Dip görüşäýmeli boldy. Sonra dostum aýdaýyn bir bakany. Sözüň bolsa bir da ýadyna çykarmaýyn. Aýdy. Biz aýdy bu ýaşaşymyzda nime kazanýarmyz? Bizler nimeni bilmeli aslında, nimeye döreldik, nimeye geldik, bizler Allah'ı bilmeli. Yani Allah'ın Kur'an kitabı yazıklı, şunu dinleyip şunu uzak. Özümüzün problemamızı ucu din Allah'ımızdan dua edip sorap, yani son ucu özümüzün ayağını zat edip gitmeli. Doğru emezmiş onda. Olmasa yaxşı bulardı yani. Bize dörenemiz için Allah'a şükür etmeli. Bir rızkı için hep şükür etmeli. Yani şunda yürüyüp varsak, moş bizlerin yurdumuza mavat olar, parahat olar. Bugünlerimizden ya şükür etmeli de teret dini birazcık yanlış düşündürmeliler halkada. Yani yok. Yani kuvvetine başa gelip koronavirüsten ölüp yatır bolun. Biz ona şükür edeceğiz. Şeyde oturmalı. Yani şükür ediyor. Ay Allah'tan gelenler. Ya kardeşim tamam Allah'tan geldi de bunun aşağını sen soramalı değil mi? İyi demeli değil mi?
Munun aýdya nemeni urya, vaksinany urya 3 günden soňra ýok bolýar. Ya arkadaş sen munun nämesine ura urdun? Munun dawlenesi barmy? Ya bagyrynda bir kesel barmy? Bu zatlar analiz etmelilermi? Ya Bize, ben sana bir zat aytayım. Bize yurdaktan hiç kili sormalı bilmesen. Ular ölük, ular dirgemez, ular ölük adam diye hasaplı ve ular hazır ta meyni açılanca ona bir neçe yıllar gerek. Yani bize hazır mesela ediyorsun bana Allah can senin kelleni açtı, meynini açtı. Sen başka adam bulup çıkasan şu adamlardan saylanasın. O saylanı bilimi yürüyen ala ana şonda tupoyluğuna ötediler ular. Köp kişinde de şu var biram. Ay diye Allah'dan tapsın, Hudaýyndan tapsın, ölmän geçti, ölen. Ya sen beddua edip otursun bolýar da, ol ýöne dua bilen etmeli, birazjyk görüşmeli, bazada ýetkemeň isleýän bolsaň, bir zatlara görüşmeli, ondan 50 götürmüni iş bilen, 50 götürmüni belki dua bilen eder. 50 götürmem iş etmän, oturan ýerinden onu yok o zat ben sana aytdım bana Allah sana yol bermese sen min darış min çargış senin bir yoluna mızada etmedi. Allah sana yol verse mesela izah edem yok prosto düşünce o. Allah'ım dünyada bir tek Allah var. Her bir zatın çöz oturan zatı. Tamam dostum dine vurdunuz din temanı yapalım la teman. Bir kere onun goşulan mok mente. O pikirine goşulan mok. Näme üçin diýsen, sen ilk etmeli işiň et, ondan soň Hudaýdan garaş. Sen etmez, beýtmez, görlemelerle ilki hereketini görkezsen, ondan soň garaş. Yok, kara indi, kara mesela burada. Şunu için hasan ha? Yani şu hereketi ilki adamlar oturan yerinden dine dua dilek edip Allah'a can yurdumu düzelsin diye otursan iýjem düzelen okşar. Şonu maýdaýyn. Yok o başka tema. O mesela aytdy bana prosto dinini diklep bana özüň agzy bir edip barasa soň şu hareketini edip ber. Allah sana her tarapyny eşigini açar dotma. Men oňa karşymyk. Mesela prosto din edip sen dua etsen Allah hocalarymyza iman berse din özü keljek. Hocalarymyzda iman ýok. Tamam. İslam ýapalysan şol dini gurruna. Ha, Ravşan ruhsatlar şartlık şekil falanla näme diýjek böyle. Tamam. Tamam dinini hayır. Ona yaxşı gaplamaz. Var Ravşan. Yaxşı da var. Mysal üçin men öňdüň sizle izletim. Soň gelip sizler tanaýyn diýdim. Soň ýanlaňyza bardym. Soň baýa tanadym. Ravşanyň nämäň dininden, şehifiň dininden soralyň. Forty möjek. Dimamanda. Bam kaya gittim ka. Wagta gözügen ýokdy. O şu wagta görülen. Gözükmez näde? Nerýiň oýar bir giden. Tat düşündirem bilip bolanýarmy? Malýalat. Gidip derken sürle. Gidip derken bolýar. Yani Forty möjek gel Forty ýanyna bilýän şolar ýaly bir dine bar. Öz bolsun. Ateist midir, näme midir? Kakasy näberli maşyny. Ateist degen o dine hakaret etdiňmi bolar. Yani. Oňa bir etek giydirsek, aýda katyna hakaret etdiňmi bolar dere. Yani hakik şo. Kepeseniň hidat ýok adam bilen. Urama neriň gaýaly. Dini diýen Saparodan soraň aýberden soraman diýe. Cemal Saparownka pul. Näme diýe prezident? Cemal Saparow oňam geçmiş ba. O Cemal Saparow oň delosyn açatak bara. Ol İran gyrny seltip satan gyýlaryna. Bu Türkiýeге getirip goýup giden gyýlaryna. Doğru. Oňam de tamlasak ýaman kanzat ba. Watan üçin barmy sen? Bar näle brat goýmaýardy. Goýmaýardy da. Unutma. Walla dawlenim göterdi ýa artistan bäri. Näme diýeklerimi de unutdum bar ýa. Yani artista bak ya o denowly mı seydili mi göt veren bilmem nereden o hayvan. O neme mi? Şu efirine girip bak yine hemen şu gününü görüp yaş oturan adam vardır. Ya çorti bani senden güçlü çarron
artistlar, men degen toylar soğup, worlaryň toylaryny soğup yüregenler gelip Türkiýede işläpdir. Senin hem geleceğin şo Besibay'ında dinle oturan bolsaň eşitmeni. Ödemen Türk'ten bilenim. Evet, Türk'te boktan TikTok'ta bilen boku yok. Aydım aydan bolady da çort İbay. Neyse söyleme vatan için bir yerde de şimdi ayal maşkalalar var, şeyler var. Baharım geliyor da. Bes bir geleceğin oylan. Erti bir yıl karı sen. Korkak adamı laçama. Hey gül. Kaharım geliyor. Yollar açılsa benim fikrimçe var ha. DJ Bega da gayca. Sultan Kurdu da gayca. Yağış bilen Murat Moğlu da gayca. Hepsi gayca eybir. Yollar açılsa. Barınızdan oluyor. Binleyenler şolar olaymadı. 4 tane 100 tane takipçisi vardır da bolsa özünü bile o Michael Jackson zannedemiler bile girip yapıp beni aralaştırman tam todrugo. Çort İban sen 2 dakikadan всю жизнь gerekemez oğlum. Tamam vatan şu sen var ya sinirlendin biraz sakinleş. Baharman alayın ben ruhsatlarından birin. Dur şu deniz ayda ötüydün de ayadıma düşen vakti. Şimdi bu benim pozitsiyam. Toprak alıyorum seni. Öbürünü demedeyim başkasından. Al. Benim pozitsiyam da bu Kur'an kitaptayım bizim politik yine hazır ki neme var ya yani ki ağzı birliğe zada çekilen yolu vardı orada mı yani aktivistler bilmem zakon zatlar var ya yani herkes öz hukukunsa Kur'an'da da toşun şona kadatları var şu yolları var bir de güçlü ondan bizimkiden de o yüzden bizi yasaklıyorlar bir de yani ki dostum da oraydı çerrum meçitlerin bariyeri komitetin kameraları asık içleri daşları her yeri doğrudur bir ötüp gitsem alı giderler hasırdadım özümüz bir Türkmen musulman diyorsa bizi de yaşamana da ruhsat veren oklar o haramda adalar özlerim var şu komitet diýilen haramda da var ne etjegini özüm bilen o dini uyanlara dini uyan dip azar berip otur o içip bal dedip nemedip görün kafe diskotekalardakiler olur köşede tutanyan olur taraf gör bir karar verin ya ne yapmaya çalışıyorsunuz yani işte bilen goşup karar verin yani. Ben kendi velayatımdan gururum üzerinde. Yani Marı da öyle deyip fikir edemem. Yani doğru aydıp geçtiğimizde yalaka deyip. Yani çerrüm bizim halk distriktiğini çok yani normalden aşırı yalaka yani. Anladın? Ya benim fikrimçe şeyle bir derecede dolandırmalı. İçen içtin abi. Gitsin kafesinde. Günah işlemesi de onun özgür iradesi olsun. Mescide gidip namaz kılmasam özgür iradesi olsun, ihtiyarı olsun. Yani içen eğer bir adama azar vermeyen olsa, kanunu bozmayan olsa, olam geçsin. Olam iyiliğin arasında yaşasın. Beyle ki svobodni yaşayan, şonu yalı oluşayalı, dinini yaşamak isteyene de sen dinini yaşayan deyip azar vermeliler. Yani köçöde de dinara beyle kart aramalılar, eyleken beyle kart aramalılar. Eğer çok mu istiyorsun çok dindar bir hayatı kardeşim kimsenin elini tutuyor. Aha Saudi Arabistan, aha Dubai göç git kardeşim madem o kadarsın ya da göç git has dindar ülkeye ama ben şeriat gel dolandırılmanı istemem çünkü şeriatsa adam dinini yaşap bolya. Şolar ya sistemi kurnak bolya. Yani Türkiye'de şeriat var mı? Namazını okuya. Orasını tutmak isteyen tut ya. Şolar ya da edibim yaşap bolya. Yani her hayatını özgürce yaşamak isteyenin özgürlüğü bolmaly. Yani kanun bilen dolandırılmaly, kanun ikisine de denk etmeli onu. Eyle kada artykmaşyk vermeliler, beyle kada vermeliler. Bitti. Ya bunun bir çarşırımlı tarafı yok. Yaşamak isteyen din yaşasın. Yani kalkıp köşede de sen ne için beylege inyan deyip sakkallı yaşula arsa aramasın. Beyleke sakkallı yaşulan beyleke sen ne için beylege inyan deymesin. Bırak halkın özü yazgaracak bolsa. Halkın özü içinde yazgar yara bizim Türkmenlerimizde Türkmençilik diýen bir zat bar. Biz artık maç aşa nemege inýänler halkın özü yazgar ýata. Eger şoňa da utanmayan bolsa geysin. Namusy özüne gerek, abra özüne gerek. TikTok'a çıkıp eden edip bören gyzlar ama
kim onu neme diýär ki göwegini açyp herhilek tans edýär. Kim onu neme diýär ki hayat oňa gerek, awra oňa gerek. Bize ne? Hayat onkoy. Ertirkün özü özüne edýär herkim. Menine şu wagt şol edýän işimden utanamok. Çinlik ýalam utanamok. Sebäp diýsen, iň bolmanda hakykata aýdyp ölüp gitdi diýsinler. Ölüp gitse de şu hakykata aýdyp ölüp gitdi diýsinler. Nuruşka Paheriýaly iki tane erkek var, biri eden ne diýär, birim diýendi diýär. Ola eden ne diýär, benim diýenim diýän diýär. Elbetde Türkmenistanyň içinde edil häzir diýbilem zok. Ýöne şoňa da nesip bolsa barsak diýeriz. O taýda da diýjek wagt bolyn bular ýaly dowamlyk edip bolanok. Ana Murat Düşenfň başyna gelenler gördüňiz da. Biz şonu bilmän otyrsmy bilýäs. Şo urguly inson sesleri ma şonu men mümkün olsa bir ses tapyş edip TikTok'a da goýjak. Biz o bir taýda haçan ýynarlar kadip gorkup ýaşap ýörseýänini bilýän şo pakir. Şu adamın bilem zok näme karar çykdy. Eger bilýän bolsa ýazsyn, näme şo taýdan näme çykdy. Birinji gün täýdüň suwdy wa diýip eşitdim men. Başkalan bar gözer Türkmenistanyna marda häzirem. Çağalar gelin Hudaýa şükür. Ýöne men şolary Türkmenistanyň diktaturasyndan halat etmen haladasynda. Ya men iki maksadım var. Birinçisi Türkmenistanyň düzelmegi. Men ansadan watanymdan ýüze gelen ok, görüşýän soň üçin. Ýöne görüşime görä halka da katygorykly däl ýaly, gaýtaman ha şirkan ýalylar ýa ýene gorlar gelýärdiň. Bizim edýän işimizden aýyp tapjak bolýarlar. Edýäniň dogry diýip iň merkezi şu prostoja zat şol. Düşünýän hakykatdan hem gelen günümizde günnäl. Allah kuwat bersin. Belki Hudaý başarar. Yani koşulmasaňam şonu bir diýä. Biz isleýäs ki gönüllüs isleýär ki gel ýanymyzda dur, bile dur. Yani ona bir diýen iň bolmanda öňümizde töňe taşlamaň nämetin özüň bir halkyň içindäki adam bir ütköşük käde gazanjyňam ýok men bilýän şol adamlaryň hiç sem ütköşük gazanjyň ýok. Hemme seni gördi, meni gör. Bir 300 gazan ýa bir 700-800 ýokarsy. Bolly. Şol aralykda pul gazanýar hemme. Şirkan var karar veren ok. Çünkü sonki 2 videosu var. Sonki 2 videosum ya şu 10 günde çıkaran 2 videosu rolü var. Şonu tam biz taraf oldu. Anırdan onu kıstılar ödeyen. Şonun için berk yine tam tersine önkü kılığına geçti. Çünkü şu 2 tane rolünü gördünüz mü? Edil Cahan Sayadovayalı yankı ben gördüm. Gördün mü şonu? O rolü o hökümeti tanqytlaýar. Men biznes açacaktım, ay şunça pul berek, ay no içi wort nahuy bolluçul Türkiýe giderim diýip tipi şoňýaly edip hakyky şonu tanqytlady. Ikinji rolüge de ay TikTok'da watan dönüp däle şirkan näle bakarman sen garştyr ýa o şirkan näle ol. Ol ezik müzik beýle kowlanol. Beýle kowlanol. Men garştyrdım ya şirkan müzik. Garştyrdım şu wagt ol şirkan o däl. Ezigem var. Ezik ol Ädirem şol watan dönükleri kim bilýänmi? O şolar açylsyn diýip hereket etsen watan dönü bolýan ekeniň. Ezik de malades, ezik we bir Yok. Bu dostumun ayda oturan o bir huy pilot var. Ben sana söyledim Goşut. Başta bizim Bülent'e komentaryalar ben efirine girip yazıyordum. Padirja dedi duran adam bak. Ya Şirkan'ım şey dedi mi? Yok, Şirkan Türkiye'nin kampanyasında. Şirkan şonu yazdı mı sen şu Şirkan'a diýäňmi? Bakarım watan üçin. Yok. Men şu ezik müzik men şu ezik Yok, ezik müzik. Zat. Ezik müzik başta. Yok, ezigem değil, başkası da bir tane daha bir hayvan var. Başta bizim Bülent'i bizi Padirja tutan. Sonlardan raz götüne soktular mı? İndi özçe sürüyoruz durup näme galasın geldi mi götün olsa o yurda var toduru goy. Hep bir huy var. Aktivistlik vardı gurrun etcek da şu aktivistine şu wagt ses çıkarýas da oradan böyle aktivist как будто hiç kim dinlemeýän ýaly. Ay biraz başkarak hareket etsen endi men tam bir detalini aýtmaýyn. Separatist ya ekstremist ya ýene ondan aňyryk ýene bir zat diýerler. Şu wagtda mesela terörist ya vahabist sразу kellesine şo bolady. Mesela şu Talibanlar ilk çıkan zamanı şolar
teröristim ya adam ösýadlarym. Yok, olar öz hukugyny edil bizinki ýadylar olar. Çünki biraz doğru hak hukugyny gözler. Olar dini tarapdan ýene din tema gelemok ýöne olar öz ýanky şeriat tarapyndan ýöne ýurdu öz elimize alaly boldy o 20 ýyldan bäri uruş, indem gelip grajdanski uruş, öz şuňa alyp ýaýnyp gitdiler olar. Vatan üçün. Tüm başka Vatan üçün gerçekten şurada bir muçuk keseyin roz gülürem diye da yönü küfür ediyorsunuz diyor. Ben hak görüyorum ya, vatan için biraz dikkat edelim lütfen. Yani çünkü gerçekten bizi her Tamam. herkesten izleyenler yani bunun için çünkü bazen şartlar da yani ki dostumun aydı işte abi tutacan duygu emosyonal hareket etsek bolanok. Ya men şeyle nemelere dişim kıstımda häzirim kısıp oturuyorum. O çıkaryan haramlardan çıkaryan seslerini göre ha diyen zatlarını göre men maşgalan mağarada gelinim mağarada men şu at edil yanımda diýse de şoň iç kinemesini daş kinemesini uryanla hamın olun prosto şoňa da sabr edip oturuyorum men. Näme üçin diýsen bu ýollu birazjyk tamakel bolmasaň herkesim var bunda, herkesim var. Beýleki kesimem var, tankide edip oturanam var, kellesini arýanda berip oturanam var. Bulan hemmesine yani birazjyk tamakin bolmasak biz sebäp netije biziň hemmesini gujoklajak bolýar. Hemmesini bir ýerde tutjak bolýar, dämi? Diýmek bulan içinde alsagam bolar, körem bolar, topalam bolar, hemmesini hoş görülen sebäpler bolýarsa. İşte goşu bu kaharım gelip söylememin sebebi olur da abi. Ben onu anlatmaya çalışıyorum o artiste. Senden güçlü artistler yani muzikantlar toya çıkıyor İstanbul'da hepsi. Çünkü Ankara'da bir şey kalmadı. Senin hem geleceğin şu o. Hava şu atlar gör yani o şu atlara okuwçylar var da. Efirde 100 tane adamın bilen şalkıldap bilen aydım yok bilen aydım ýa şu maralım mı bilmem bir Türkçe. Prostoy premier. Sen okuwçydaýda özüň mysal üçin 4-nji kurs. Şöyle okuň diýen mysal üçin. Sen pikir edýän Türkmenistana gitseme diýen özüň mollum mysal üçin okuwruň mollum. Seredýän birden mollumlar şutaýda u borçsa ol bul çağa seredip şey dip işläp ýör. Vay. Soraýan näme üçin gaýtdyň? Mysal üçin 2 ýyl berem giden ok diýer. Ay aňar gaty näme boldy? Ayna paýta diýip pul çöpleýärler. Ayna plan diýip pul çöpleýärler. Ýöne aýlygy oňa paýlap bermeli. Sözüne aýlygy mal bilen ok. Biz sözüne de ýöne çäre diýip düşündirýär bolun. He diýe onu beýdi işläp bolan oken diýe. Sebäp diýsen netijede hem kariyera wa hem gazanç maşgala eklemek wa. Her kim maşgala urasy gelýär, täze jaýa göçesi gelýär. Her kim aýratyn gaýnany bilen gaýnaty bilen ýaşaman aýratyn ýaşasy gelýär. Senem ýaş okuwçy, gyýdy bolup bilersiň, oglan bolup bilersiň. Bu zatlara beýdip edip bolan ok diýe. Onsoň insanyny görýär, o taýdan bir aşlar gelip dur, doktorlar gelip dur, mollumlar gelip dur. Oho bulan hemmesi ýokary bilimler diýe. İş tapman gaýtmandyr, işi taşlak gaýdypdyr diýe. Şu derejä gelen ýagdaýda indi sen pikir edip gör, bärdäki beýinlemez bar. Ýa-ki ýitideki bolup biler ýa-ki çağalar. Bular beýlek gidermi? Gitmez. Bular beýlek gitmese seniň çağalaryň gowy bilim alarmy? Almaz. Gowy bilim almasa çağalar gelecekde şolardan sen ütköşük dağda garaşjaňmy? Garaşma. Ondan bilim ýurdu ösdürýär. Dünýäni ösdürýän bilim, ýurdu ösdürýän bilim. Bilim ne ýaşlara? Nirde nemerek işlerde arkası bolman üçin nirde samzyk topoy kellet işlemeýänler organny onny öňüme aşylyp haksızlyk, adalatsızlyk üstüne adalatsızlyk edip gör. Sen şo ýurda barp ýaşarsyňmy? Ýaşamarsyň. Ine iňer westady beýin göçü bar. Beýin göçü diýil ýaşaňok. Beýinler içinden daşaryk tarap gidip barýar. Bärdäkiler hem barmaň niýetine därle Ýewropa ýa-da Lijb galma üçin bolsa öýlenmegiň aladasynda. Indi sen şular ýalak illeşler bolup durka. Türkmenistan ösöredik garaşýan. Ösmeýär. 10 ýyl soňun pikir ediň. Şuň kun mundan 10 milyon kögöý berilen ýalňyşlygyň netijesi. 15 milyon kögöý berilen ýalňyşlygyň netijesi şuň kun. Şuň kunyň ýalňyşlygam ýene 10-15 ýyldan görüp oturýan ol men kellämez bolok nämeler bolup biljegini. Intak menem tarih çakym alyp bilem ok nämeler boljagyny.
Şoň üçin men size aýdýan. Ýurdu düýtmeli. Toň Türkmenistan ipdat galanok. O haramdadylar iň soňunda bir samolyota miner. Ha owansan kam etmedi. Alýadanym Täjikistanyň ýene uruyda çykyp gidýär, başga saga düşdi. Ýok ordakylar bolýar. Biz ýene galýas. Biz sen men näş oturan ýyldaşdymyz galýas şu ýurtda ýene. Ýene bize galýar şo bulamok. Şoň üçin biz şu wagtdan aladysyn etmeli ýani bolyn. Organ işlerler ikellep yapışmaly şu işe. O haramda şyky fiýallar şo taýda tutup bara kösemeli wapşy. Eden oklar, edibilen oklar. Birazcık bir ağzı birleşin diýip şoň üçin iň bolmanda daşyndakylar internet we media we YouTube we görüň öwreniň diýip gaýtam şu zatlar görmänem gorkuş otyrlar. Men onsoň men umyt göremok. Ertir gün birazdan üç göjüne umyt göremok. Menem umyt görmesem menem taşlayan bir gün. Menem sabrym çäksiz däl, çäkli. Menem sabrym çäkli. Farhatyn kam çäkli, başga dostum kam çäkli. Anhadur Sultan işe girdi, umydum ýok diýdi. Her kiminki çäkli. Her kiminki. Şu konuda bir şey aýdyp geçeyim de goşuda. 1,5-2 sene bolup gele oturan. Ben sana söyleyeyim mi? Menin tanıdıklar başlı 1000'den köprek adam güvünü kaldı halktan kıraya çıkıp seyredip dur şimdi. Çünkü gördüler bu halktan peyda yok yani götüne sikse de turmaz diye de bağışlan yine biraz şey. Yine başladın. Yine başladı. Naktörü güvünü kaldı da adam. adam. Ay canım YouTube'da koyuluyor bu videolar. Bekmay ho. Ha, pardon şu resmi kes ya. Yok. Tamam. Kaptanın alyanın kendir. Yok doğru da. Yani prosto yine senin aydanına geliyor yani ki de prosto göğününü öldürmen de bu turun boldu artık yeter. Kaçanaçı yürüyecek bundan. Şu Özbekistan'dan geçen Türkmenlerin studentlerden mi olduk ha geçebilmedik? Geçebilmedi yok. Geçebilmedi. Havar da yok. Havar var idin oturlar öyle täzen idine hökümet alik gaýtdy geçirmen soň. Öde möňüne afçer, bayan afçer düşüp şonu garanisa etdi. Çolary. Nerede? Şu Abratna'da Özbekistan'da oturlar mı? Benim Abratna Taşkent'de geldiler o. Ha yine ýöne misalda ol. Şu var siyasata da giren oklar şolar. Ýöne degi ay burwango aldı söwün oklar yani vatan üçin ýaldy söwün o motoron oklar mysal üçin ay sen ýöne bir ekrana goýda o ýaşly bize oturduk. Bizim bir işlemeye ya da bilem o garson ofisant olmaya motorçu olmaya ýagdaýymyz ýok, pulumuz da ýok. Haýyş mysal üçin de bu ses bermeler haýyş. Ýolu açaýda men öýme barja howzat diýip ýönejik bir rolik koýsa da ýetikse ho. Hökümet. Onu diýse ýem hökümete garşy gidýäs biz diýip pikir edýärler. Vatan dönük hemen. Yo indi hemen vatan dönük bolýar onu hakkını sorar. Yo indi şon o derece olarak koysan hatta biz bilýäris da anyk bir zat bolýar da bize de bir tutoruk ýazat ýok. O tyrlar her kim öz problemasy bilen ha o näme etjek? Onda olara maslahat bardan bir ýerde fırında işle öwren. Ya o Türkmenistanyň raýatlary, terede düşünmedikleri we Türkmenistanyň raýatlary okuwçylarymyz bolmanam Özbekistanyň raýatynyň aladyny etmer daha sonra berýäňiz şutaýdy. Türkmenistanyň raýat okuwçylarymyz Özbekistanyny okuwuny dünýä iýun aýyna öýüne etjek bolýar bolyn Türkmenistan granisa serhetge ka ýani neutral kaçanny getirýärler şonu Özbekistan bolyn aňara alan ok bolyn ýygyny alyp gaýdýarlar. Yine başkalarım şey diye. Ertya olun alan ok serketler, bayanlar, afçerler alan ok. Bir de ýokardan buyruk geldi bir adamım Almanly, 50 ya on Alman otyur. Edir şu ýagdaý Eýranyň Dubaýyň üstünden gelen 3 tane 4 tane oglan vardy. Geçen ýyl şu Tomus aýlaryny etdiler, olaram almady. Türkmenistan. Olaram almady. Oňa kim günäkär bilýäňizmi? Gurban ul günäkär däl. Boştan günäkär, men günäkär. Aştaha o ýollary açjak diýdiňä diýär häli beri. Ya Özbekistan bara ýanky o andan uruşdan gaçyp gelen eskerleri, samolyotda uçup gelenleri, yenekileri bara nälen bolsa 5-nji hökmünde şonu öz özbegim diýip hatda bu köp ýanky marşal dostum aldy.
Olar ha uruşup geldi. Olar Afgan grajdanini bu Türk yo kellerine sığmayacak zat şuna diyen ak zat ak ola gara zat gara ola Türkmen pasportlu student okuunu gutordu. Yani mantıklı logически zat bu poçka. Okuunu gutordu. Indi öyüne gelecek ola. Onda koyarın oklar. Yo nire bile ne mi diyeceğim bile onda o tirlerin ay bolyalı düz onda da oturanırlar şu vaqt Taşkent'te ay düzelerler bu düzeler deyip oturanırım şu vaqt ana bir sana kom tapandırlar ya ikisini bilem ok ay näme işlersin ya var kellesinde pikir yazıp bilen tursa aşmalı işler şu tayda boldu başka pikir yoktur uzolarda ya ay kösön ya akılsız başın cezasını ayaklar çeker deyipdirler. Yani bizim ayaklarımız çekken olsa köpürek cezanı demek bizim akılımız ulanmayanımız için käbir aklımızın ulanıp edebilecek zatlarımız bar kaşon etmeyenimiz için. Demek kösönmäge intak biz borçlu. İntak biz kösönmäge borçlu vatandaşlar. Ödem köpçülük ulanmanlığı için asanlı pikir edýänler olaram şolara goşulyp kösönmäge dowam edýär. Ene şu wagt analiz şo da köpçülük ya biz 100 miňlerçe 500 miň 600 miň adam türkmen bardy aýdylýar Türkiýede. Ya ol bir gaty uly zat ol. Bulan 600 miň diýäniň köpüsi bar, yani çağa çuwasyny aýyrsaň belki şu 500 miň arasynda bardyr biz. Köpüsi 800 1 milionam diýär. Ya 500 miň adam ya realny işçi gücü adam. Realny işçi gücü şolaryň hemmesinde eli zat tutýan aýagy ýerine işläp bilen adamlar. Nerede kardeşim şu 500 miň 10%, 50 miň ya 1%'ı nirde lan 1%. Şunu ýoňam aýtdym. Şunu 1%'ı nirde. 5 miň adam bolup çyksam köp zat ýetkä. Demek ki şu 1%'dan täkazak gider şu tema. Ya da 1% halk niye üns vermez ya? Yani her ülkede bir 2%, 3% halk bir zatlar talep eder bolun. Biz 1%'dem däle näçe bolýas bir müňe demäýetem zok biz. Goştgan seret şu meselede var mende bak başka kelip pikiri var. Çünkü hemmesi bir ýandan 10 ýaly o derejedeki yankı belkem ya bir kelip gödegrak bolsa da akıla sahip tamam. değildir. Var olsa ben çıkayım abi sıkıntı. Bilgen ayda değildir. Şu bizim hazır bir utuşumuz var. Yankı bizim yankı kökümüzde halkta yankı svoboda bir sıfır. Şoň üçin onu emelle getirmek üçün Türkmenistan hökümet hizaýdan biz etmeli. Yani yankı doğru aýdym. Assalamu alaykum. Aleyküm salam. Arman teknikdi. Urbanguly haramzada diýmeňler sizin ýekeci näme kömek edip bilerin diýip kelläňize gelse şu ýagdaýda şuna näme kömek haýsizlerden studentlerine Rusça kitaplar var. Çeper eserler var. Hel gaýtalyk gelen şu yankı bilimsizlikten bilimle şoň ýazatları perewod edip YouTube'da oýunlar, TikTok'da oýunlar şoda ulwakan iş, hökman siyasata girmeňler. Mysal deyin, ene garynjanyň önüp ösüşü. Mysal diýende ya da bir professoryň bir statýasyny terjime edip lawazlayıp okap şonuň içinde kitabyň içinde hemme zat var. Şu adamın beynisini kapıt edýär. O meniň zatda goýan zadym bar. Ne ýene şu aýda geçende bir min soň Harvard Üniversitetiniň professorlarynyň leksiýasyna seret. Näme diýär? Meselem demir ýoldan diýär tormuzy işlemeýän lokomotiv geçip barýar diýär, gelýär diýär. Soň diýär ýoluň üstünde de 5 sansy işläp dur diýär. Şu 5 sansy tormuzy işlenokda öldürmeli diýär. Yolum soğulya, demir yolda soğulya da sağ tarafta olsa diye bir adam işläp. Indi yankı leksiyada da bir müňler diýär otur. Sizlere soraw dedi. Haýsy öleni gowy? 5 adammy, bir adammy? 90% elini götürýär, bir adam öleni gowy diýär. Görýän adam bir şoň ýaly mysal diýen şoň ýaly leksiýalary okuýaňyz, bilýäňiz, şu wagt okuýan zatlaryňyzy şu terjime edip YouTube'a zat goýsaňyz türkmen dili şuma türkmen dilindäki kontentler gaty häzir sprosy bar. Dinleýärler, görýärler. Çünki türkmen dilinde kontent ýok diýenýärler. Ýok, bir prikol diýsen, ýa-ni aýdymsaz diýmesen,
Soň näme bar? Kinolar diýmesen ya tans prikollar diýmesen başga zat. Almy kontentler, almy nemeler gözleýän ýok. Mene mysal üçin bir zatlarda analiz gözlesem türkçe ýa-da orçça ýa ingilisçe gözleýän. Hakykatdan türkmen kontentler. Şol studentlaryň elinden geläjek zat. Bolýar siz ina bu efirlere hem gelme aktivist syýasadan garşma. Ýanky zat edip i plus YouTube'dan şo zada prosmotrumuz üçin wara mümden gelsen pulum töleýärler o size wara şo kokman go content etsen. Yo. Bakarman. Ersar hoş geldin. Awa boldum başda. Yo ziyan yok. Dinläp oturdum. Näçe günden bäri girip bilen okmay elim değmedi. Wa doýmaýyn iş alada bilen biraz. Yaman hayal edýärsiň. Ersar. Näçe günden bäri ýani girip bilen okdum ýani efirlerinde täzekler köpelikden şu gün bir girdim. Ýanky Özbekistanda studentler barda etçe golundy. Bizim granisamyza ýakyn owalarda ýaşy ullar wagtyny urýarlar. Awa. Şonuň wagtyna urulanlar, bir ay, bir ýarym ay bolanlary köpsi ýogul urapdyr. Şo sebäpden ýollary ýapdy. Etrap şäher arasy şu günden. Şo sebäpden alan däldir diýjek boldum da şonu aýtjak boldum. Yo ol men diýänim mundan bir aýoňa, mundan bir aýoň bolunmaka ol men täze eşitdim ýöne. Bir aýoň bu iýunny okuwny torýarlar. Bular iýulda zatda bolunmaka. Bir pakalene geldi o taýdan. Buharadaklar, enet Daşkentdaklar bilmedim. Soň günde 10-12 adam ýogalýar diýdi şondan. Şonu diýjek boldum. Be. Internet boýunda onu. Mena şoň üçin urduram. Ýani gelinime de aýtdym, şu gelseler diýdim, urdurtma diýdim. Men hem şo gurrun aýtdym. Bol saglyk maňa gerek. Özüm bilýänni urdurmaň diýdim ýani. Koronawirusyň test nemesi ýokmy? Bolup şo günüň çekin. Ya anam ýok olar. Näme? Ýakyn garnaşymyz ýok boldy da şoň. Haýsy vaksinany urýar? Bunu birinciden ara bu vaksinany öndüren firmalar özleri garantiýa beren oga. Owa şonu diýär. Öndürücü garantiýa beren ok. Biziň ýem hökümetimiz oňa laýyklyk sertifikaty berip oýlap berer. Dik düşdi. Owa şonu diýär, şo aňardaklaram garantiýa beren ok diýär. Şo kesele garşy diýip diýär içilip. Ýakyn bir garnaşymyz ýok boldy da ýaş ulyrak ýöne gezip böp gulýaly. Şonu alan soň dawleniýe galan gyzdyrma başlap ýok bolan da ikincisini almalyken de ýene bir küçük günlerden. Bir ay bolan eken alanlar. Ya. Şonu diýjek boldum da hani galandam geljekler wazy galet bersin şu wady iş sagatynda bolan soň dinläp durun sizi. Hemmeňiz. Tağam mara şu vaksinalar da atlar men pikirimçe ujo arada Angliýada protest geçirdiler. Urdurjak gelip şonu urdurmasaň samolyoda mindirjek gel nämetjek gel ýaly nemeler çıkardılar da. Garaşya bir de Allah'jan görünür görünmez belalardan beterlerden gorusun. Hakikatdan hem ya bizim şeyle var cahili nememiz var da cemiyetimiz var üstüne de cahil hükümet işyerlemez var. Cahil köpüsü. Ya tak što na liniju statistika diýilýän zat her wagt dogry däldir. Statistika diýilýän zat her wagt dogry däldir. Statistika tuğulama seyredip biz şuna geldik. Mihmançılığı paka yapacak. Vatandaşlar häzirem efirin soňuna geljek. Köp sag bolun hemmäňize gatnaşanyňyza. Ýakyn wagtda çöl, piknik, bir zatlar nemeder, deňiziň arasy barmy, dag barmy? Muny jemgyýetçilik guramaň adyndan netip bolsa resmileşdirip bir oturalım. Ya hiç olmasa piknik yapalım. Birazcık siýasatdan daşlaşalyň, danym tanışalyň, gülüşeliň, degişeliň. O näme de bolsa biz türkmen, bu lokal maşgala şu zatları ýatdan çykarmalyň. Hemmeňize köp sag bolun, onu häzirlikçe sag oturun. Minnetdar. Aýtjak zatlarym şolardan ibaret çoğunlukça. Boronno sag bolun. Sputnik V ulanyň barlardan geçenniýe yalan dostum yalan. Sputnik V däme şu Türkmenistanyň urýanam. Öldürýänam şo bolaýmasyn. Neyse, görüşürüz. Sen Sputnik V maňa özelden çyksana. WhatsApp'tan. Sen bilen gowy jedele deýin men şu temada. Sag bolun onu hemmeňiz. Sag oturun.